6 dolarlık çikolata için mahkemeye çıkan lider. İsveç Sosyal Demokrat Parti lideri Mona Sahlin bir gün market alışverişini tamamlayıp evine gitmek üzere yola koyuldu. Ancak çok sevdiği Toblerone çikolatasından almadığını fark edince yolun üzerinde ki başka bir marketten 6 dolar karşılığında bu çikolatayı satın aldı. Olayın ardından yalnızca bir hafta geçmişti ki maliye müfettişleri Mona Sahlin'in kapısını çaldı. Çünkü bu çikolata devletin tahsis ettiği kredi kartıyla satın alınmıştı. Küçük bir hata tahsis ettiği kredi kartıyla satın alınmıştı. Küçük bir hata büyük bir krize dönüşmüştü. Sahlin dört kez yargı önüne çıktı. Her duruşmada devlet kartını kişisel kartıyla karıştırdığını, bu durumun bir anlık dalgınlıktan kaynaklandığını ve hiçbir zaman devleti zarara uğratmak gibi bir niyeti olmadığını defalarca dile getirdi. Ancak savcı bu olayı ciddiye aldı. 3 ay boyunca çalışarak sayfalarca süren bir iddianame hazırladı. Sadece bu alışveriş değil, Sahli'nin tüm mali geçmişi mercek altına alındı. Tüm harcamaları ve mal varlığı Maliye Bakanlığı tarafından titizlikle incelendi. Aylar süren soruşturmanın ardından Mona Sahlin aklandı ve böylece sadece bir çikolata ile başlayan süreç Toblerone davası olarak tarihe geçti. Şwesiýada bolan waka görşüňiz ýaly Mona Sahlin diýip bir nemäniň nir deputat diýdimi? 6 dolarlık çikolata için mahkemeye çıkan lider. İsveç Sosyal Demokrat Parti lideri Mona Sahlin Şwesiýanyň Sosial Demokrat partiýasynyň lideri Mona Sahlin 6 dollarlyk şokolady döwletiň beren kreditni kartoçkasyndan satyn alany üçin dört gezek suda çykýar we şo sudda özüniň ýalňyşyp şo karty ulanandygyny, döwleti zyýana ugratmak ýaly bir dertiniň ýokdugyny düşündirmek üçin dört gezek suda çykyp, kreditni kartoçkasyndan bütin harçlan näme sowan bolsa, maliýe müfettişleri, ýagny meniň okan ugrum maliýe ministrligiň işgärleri barlap, iň soňunda-da aklanýar. Görşüňiz ýaly, biz ýaly Türkmenistan ýaly döwletlerde welin, gynansagam, Gurbanguly bilen Serdaryň aýagyna serdiler hemme zady. Türkmenistanyň hazynasyny, Türkmenistanyň milli baýlyklaryny, Türkmenistanyň bütin girdejilerini serdiler. Hawa, muň hasabyny sorabilýänem ýok, sorajak bolýanam ýok. Asla soramalymy diýlen düşünje-de ýok. Men ýaňky nemäni TikTokdan gabat geldi. Size-de düşündireýin diýdim. Bu arada Abdylla bilen Bu arada Abdylla öňküliginde dur. Nesip bolsa iň ýakyn wagtda çykarlar, maşgalalaryna gowşarlar diýip tama edýäs. Tamamyz şu. Elbetde Türkiýe ýaly döwletde her zada-da garaşyp bolýandygynam ýöne ýatdan çykarmaň. Bu Türkiýe çünki. Başga başga näme? Käbir ýene-de käbir nemelerden hem kömek soradyk. O zatlary soň aýdarys. Häzir çünki zyýan berip bilerler. Çünki parahor, korrupsioner Türkmenistanyň hökümeti öňüne geleni satyn alyp barýar bu wagt. Çünki Türkmenistanyň gaz we nebit baýlygyny diňe öz şahsy bähbidine ulanany üçin pulam şon ýaly edip ulanýar. Gelen girdejini. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Indiýa gaz proýektiňizem suwa düşdi ýene. Gynansagam, şularyň öňdengörüjilikleri ynha, o öňdengörüji milli lideriniň nemesi. Hä, bu barada men ýene aýdýan, şu wagt, şu gün täze gelen bir maglumat. Türkmenistanyň içindäki kiçiräk-kiçiräk TikTok, blog çekýänler bar-a, şolary Içeri işler ministrligine çagyryp, şolary ýörite basyş edip bize garşy wideo çekdirip etdiler diýipdim. Esasanam maňa garşy. Şolaryň köpüsini wideo çekdirtdiler. Hatda Türkiýedäkilerine çenli ulandylar. Bularyň hemmesi manipulýasiýa watandaşlar. Bularyň hiç biri asly ýok. Ýürekden çykyp aýdylanok. Türkmenistanda ýaşajakmy sen? Hawa. Arkaýyn gelip gitjekmi? Onda dawaý wideo çek. Şeýdip barýarlar şu wagt. Şulaň içinde Türkmenistanda ýaşajakmy sen? Hawa. Arkaýyn gelip gitjekmi? Onda dawaý wideo çek. Şeýdip barýarlar şu wagt. Şulaň içinde Kerim Halla çenli şon ýaly edilen watandaşlar men size aýdaýyn. Kerim Halla çenli. Munuň munuň şeýledigini geljekde şu režim ýykylandan soň öz agyzlary bilen eşidersiňiz. Maňa şeýdip sögýänler, maňa şeýdip ýazýanlar puşman bolarsyňyz, hatda ötünç sorarsyňyz şu günki gün eden zatlaryňyz üçin. Ýöne men bilýän, biz has ýüregimiz merhemetli, siz bilen Be, ýok, hasaplaşarys diýip dur, dur, durjak adamlar bolmaz, däl bolamyzsoň, o günem biz sizi elbetde bagyşlarsam, gujaklarsam. Indem şo bir hereketi watandaşlar talyp illeşimize, Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi talyp illeşimize etjek bolýarlar, prezidentiň suratyny çünki basan adamlar, basany üçin ýekeje adam wideo çekmedi-ä. Ýekeje adam wideo çekmedi şoň üçin. Indi Şuň ýany bilenem Talyba-da etjek bolýarlar şo bir zady watandaşlar. Hany kim geldi şu wagt Talyp geldimi? Hah geldiňmi Talypjan? Hoş geldiň. Bulaň hemmesi manipulýasiýa watandaşlar. Hoş geldiň Talyp. Gördük. Gowmy ýagşymy ýagdaýlar? Ýagşy şükür Hudaýa. Özüň gowmy? Salowmaleýkum mähriban adamlar. Janyňyz sagmy? Açkini çykaraý näler? Näme zdaniýada açki geýýäň diýerler bular. Indi Tüweleme. Bandamaň bet ekenini Nur akga. O nemem Mandatkanam dakdyk kelläme. Bu gün uruşmak isleýänler bilen uruşmana-da, gidişmäne-de taýyn. Häzir ýörite biraz Ýaşuly wagt barmy? Nemeleý agam? Aýtdyň-a dogrudanam sen ýaňy şol wideo çekdirip saňa garşy maňa garşy wideo çekdirip. Aý çekibersinler eger-de çekesi gelýän bolsa ýöne posyl bolsun. Posyl diýmek many ýagny adresat. Biz wideo çekemize biziň wideomyzyň manysy bar bir belli bir ýere sözümiziň barmagyny isleýär. Şonuň üçin şu eşder ýaly. Ýöne meselem watan dönügi diýýär. Watan dönügi diýip maňa aýdyp bilersiňmi sen watan dönügi? Hiç hili aýdyp bilmersiň. Watan dönügi kim bolýar? Watan dönügi Watanyň topraklaryny satýan, Watanyň syrlaryny berýän adam bolýar, dogry dälmi? Eger-de syrlara syrlary bilýän bolsa we şol kasam beren bolsa syr ber paýlaşak ýaly şol Watan dönügi bolýar. Ýöne Harby syrlary eger-de bilýän bolam. Hawa, men syrlary seret, meselem, biz Türkmenistanda edilen bikanunçylyklary, jenaýatlary aýdyp gelýäs bir ýarym ýyldan bäri. Birnäçe sany watandaşymyzyň sesini eşitdirdik ýurt ýolbaşçysyna, beýleki adamlara. Ýagny diýmek ki, biziň Watan dönügi däl-de, Watan gahrymany diýip at goýmaly bize. Hawa. Häzir tagam men bar şu efiriň soňuragynda ýörite Şu baýdak meselesinde ýüzüni açyp wideo çekenlerden bar bolsa şolaryň efire gelmegini isleýän. Çünki galanlary haýperler, haýp haýp üçin aşakdan ýazyp adamlarda ýigrenç oýandyrjak bolýarlar. Şuny şu biziň hereketimizi dudurjak bolýarlar özleriçe şeýdip. Duduramzok bu hereketi siz pikirem etmäň oň üçin. Meniň berjek soraglaryma jogap berip bilseňiz Meniň berjek soraglarymyň aşagyndan mertlerçe çykyp bilseňiz, men ana ol adamlaryň liçny özünden ötünç soraýan. A tak, soraglaryma normalny, adekwatny jogap berip bilmeseňiz, ýa-da meniň getiren argumentlerime sizem bir argument getirip bilmeseňiz, onda özüňiziň hakykatdanam milli howpsuzlyk tarapyndan, polisiýa tarapyndan zor bilen etdirilýändigiňizi boýun alýaňyz. Onda boýun alýaňyz. Çünki argumentiňiz ýok. Ýagny bir zat getirmeli aşagyna. Ýöne aşagy boş bolmaly däl, düşünýäňmi? Ynha meniň eşigimde-de bar göl. Men eger e, gölümi sylamaýan bolsam, men ynha eşigimde-de bar, geýibem ýör watandaşlar. Şu göller hersi bir welaýat. We şu welaýatlaryň gymmaty galmady. Men welaýatly hökmünde menem muny diýmäge hakym bar, bolýan zatlara-da protest etmäge-de hakym bar. Protest etdim menem şo gün. Siziň edýän alyp barýan ýoluňyzyň ýalňyşdygyny, men razylaşmaýandygymy iň gowy şeýdip düşündirse bol düşündirip bolýan eken, şoňa-da göz ýetirdim. Hawa. Şoň üçinem. Şu welaýatlaryň gölleri haçan sylag-hormat tapar, ana, şonda siz hakly çykarsyňyz. Eger şu welaýatlar henizem kemsidilip, ikinji sort, ikinji klas watandaş edip goýulsa, onda, onda watandaşlar siziň sözüňiziň manysy ýok bolýar. Çünki o ýöne Ýöne gury mata bolup galýar ol. Hawa. Şu göller adatda-da Ýa ýöne ýaşulyň ýaşulyň özi görýär TikTogy biderek zatlary paýlaşyp oturmaň diýip içeri işler ministrligiň işgärleri blogerleri çagyryp şeýdip aýdýarlar. Serdar Berdimuhamedowyň belki şu wagtam biziň TikTok live streamimizi görüp oturmagy ahmal. Nury Annaýew, Muň bilen aýtjak zadym, eger-de gaýratyňyz bar bolsa, özüňize göwnüňiz ýetýän bolsa, hakykat bilen başa çykyp bilerin diýseňiz, sizi hemmäňizi janly ýaýyna çagyrýaryn. Ýöne eger-de soraglara jogap berip bilmeseňiz, onda gaýrat ediň-de, diliňizi bir ýeriňize sokuň. Aý sagja bola. Men saňa iki sany polisiýanyň nemesini ugradypdym. Atlary, familiýalary. Şony telegramdan ugradyp beräýdä kyn bolmasaň. Men şony taýdanam häzir okajak çünki häzir bir zat görkezjek. Ýa-da bu telefonumdan özüm bir minut ugradaýyn. Häzir meň telefonym maşynda galdy. Men özüm birazjyk daşyna çykdym. Edil şu wagt oklap bilmeýän. Bir birazjyk wagtdan oklap bilerin. Görýäňiz dämi? Okladym. Serediň indi watandaşlar size şu bir zat görkezjek. Bir uly jenaýaty görkezjek şu gün. Bir uly jenaýat elimde sudnamalar bar, elimde wideo bar watandaşlar. Uly jenaýat boldy. Serediň biz şu güne çenli adamlara hormat goýmalydygyny, adamlaryň beýikdigini aýdyp geldik. Dogry dälmi? Ýagny bir ýurtda iň beýik Tagam konstitusiýanyň birinji maddasam şony diýýär. Ýurdumyz üçin iň gymmatly zat adamdyr diýýär. Ýurdumyz üçin iň gymmatly zat, döwletimiz üçin iň gymmatly zat adamdyr diýýär. Dogrumy? Ýagny baýdagam diýmändir, prezidentem diýmändir, adam diýipdir. Bizem şoňa üns çekdik. Ýagny adam hemme zatdan ýokarda, adam hemme zatdan ýokarda durmaly diýýär. Alla-da adamy ýaradypdyr. Adama hyzmat etdirip ýör hemme zady, dünýäni, haýwanlary, otlary, ösümlikleri, tokaýlary, daglary hemmesi adama hyzmat edýär. Deňizler, balyklar, hemme janly-jandarlar. Ýalňyşmasam 200 müňden gowrak janly-jandar bar. 200 müňden gowrak görnüş janly-jandar bar. Şonuň hemmesi adama hyzmat edýär. Süýdi bilen, eti bilen garaz. Indi bizem adama üns çekdik. Indi ýene bir adam Kaka etrabynda bolan zat watandaşlar. Kaka etrabynda bolýar. Serediň. Muny Tärizem goýupdyr öz kanalynda welin doly işlemändir. Şonuň üçin meniň size doly işläp getirmegim mejbur boldy-da. Serediň watandaşlar. Şul adam, ine şul adam Serediň şuna. Iki sany polisiýa alyp gidip barýar şu wagt öýünden. Ine, ine ýazyp görkezjek men size diýýän adam Şu wagt şu bu dünýede däl watandaşlar. Şo ýaňky gepleýän, ine ine men size ýazyp görkezjek diýen adam bu dünýede däl watandaşlar, inhada suraty, inha. Inhada şul adam. Şul adam öldürildi watandaşlar. Ýaňky maşyna mindirilenden soň bukwalno iki iki kilometr geçmäkä maşynyň içinde urýarlar ýaňky äkiden iki sany polisiýa. Iki sany polisiýanyň atlary Iki sany polisiýanyň atlary Ataýew Abdurahman Toýlyýewiç, Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç. Şu ikisi ýaňky ine men size ýazyp görkezjek diýende iki gapdalyndan sagyndan çepinden tutup alyp giden adamlar. Maşynyň içine salyp urýarlar danym öldürýärler intäk polisiýa otdele ýetmäkä ölýär maşynda ölýär watandaşlar ýaňky adam. Ýaňky wideoň yz ýany ölýär şo. Serediň. Ynha men size ýene bir zat görkezeýin. Ynha. Ine. Serediň. Men al-da bak. Al deým görsün gyzy görsün deým arkamda durýanlary görsün. Näme edip ýörenini. Içiňe sen saýma. Ana maşyna münüp barýar. Äkidip barýanlaram şo ýaňky iki sany sanan atlarym şol. Boluşyny görýäňä, üç sagatdan bäri gelmediňmi? Üç sagat däl. Özüň bar, arza berjek Indi waka näme watandaşlar? Üç sagatdan bäri gelmesin diýýär ýaňky aýal maşgala. Ýagny aýaly öz ýoldaşyna üç sagatdan bäri gelmesin diýýär. Ýagny Öýüň içinde kiçiräk bir sene-mene bolýar. Düşünişmezlik bolýar. Köşeşsin, şuny bir otdele äkeliň-de, äkidiň-de birazajyk düşündiriň, köşeşdiriň dänim, soňam üç sagatdan soň goýberiň diýen manyda aýdýar. Şuny bolup durşuny görýäňmi diýýär-de. Bular welin muny öldürýärler. Indi aýaly, onsoň ogly, bular indi polisiýanyň üstünden arz edip ýörler. Eý, biz size öldüriň diýip bermedik-ä ony diýip. Äkidiň bir köşeşdiriň, soňam goýberiň diýdik-ä diýýär. Indi bular öňünde ýatyp-turup aglap ýörler. Arz edip ýörler hemme ýerleri. We hiç kim arzasyny diňlänok. Waka on ýedinji martda bolýar watandaşlar. Şu wagt haýsy aýda gezip ýörüs? Maý aýynyň ýedisinde gezip ýörüs watandaşlar. Martyň on ýedisindäki öldüren polisiýanyň işgärleri, ýaňky Ataýew Abdyrahman Toýlyýewiç bilen Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç henizem Kaka etrap şo polisiýasynda narýadynda durlar, işläp ýörler. Ynha meniň baýdaga basmakdaky sebäbim adama gymmat ýok, adamyň gadyry ýok, adamyň hukugy ýok, adamlar öldürilýär, arz etýärlerem welin çäre ýok. Ynha meniň üns çekmek islän zadym. Şuňa meňzeş Alişer bilen Abdylla-da adam. Olar Türkmenistana äkidilseler 20 ýyl belki 25 ýyl türmä basjaklar. Boldan soň şu režim barka şolary çykarmajaklar. Ynha meniň bildiren protestim. Görşüňiz ýaly şu taýdaky şul adamyny öldürip goýbermelimi şular? Urupdyrlar, öldüripdirler. Ynha-da suraty watandaşlar, ynha-da suraty, ynha. Ana, gan bolup ýatyr, otdelde ýatyr. Polisiýanyň otdelinde ýatyr. Öli ýatyr şu wagt şu. Bize garşy wideo bize garşy wideo çeken adamlar, çekýän adamlar, çekjek bolýan adamlar. Eger-de biraz Hawa, şuňa-da çekip bilýäňizmi gaýratyňyz bar bolsa? Ýa diňe berlen buýruklary ýerine ýetirýäňizmi? Peşka darow. Talyp. Aýagyň goý çekibersinler agam. Soň bular hemmesiniň biz bara hemmesini şulary garşy almalam bolsa alyp biljekdi agam. Şularyň hemmesi bara hemmesi garşyma geçseler hem şolaryň razy men şolaryň hemmesine garşy. Mesele däl ýöne. Seret. Tapawudy ýok. Indi seret, indi biri ýazyp gaýda, baýdak ölüp öldürip durmy ýa-da polisiýa öldürip durmy diýýär. Polisiýa kimiň buýrugy bilen hereket edýär? Prezidentiň Gurbangulyň buýrugy bilen hereket edýär. Dogry dälmi? Serdaryň buýrugy bilen hereket edýär. Içeri işler ministri Hydyrow Hydyrowyň buýrugy bilen hereket edýär. Dogrumy? Onda Ýagny şu wagt wideo çekdirýänler, bize garşy çekdirýänler hem ministrler etdirip otyra. Milli howpsuzlyk ministrleri bilen içeri işler etdirip otyra. Bize garşy Murat, wideo çekdirip otyra. alsana şol aýaly, Olaram gelnejäni, alsana şo dogany, aşakda eje diýip girdi. Alsana Aha şony geldimi? efire. Aha. Ynha-da şu ýaşulynyň gyzy. Görsün gyzy, görsün diýýä. O taýda birazajyk, ýagny birazajyk şu zatlary görsün gyzam diýmek bilen köşeşdireris-dä Inim soňam getireris diýýärler. Indi şu wagt gyzy nägile, ogly nägile, aýalam nägile. Hemme kişi. Şu Salam. wagt şu Eje hanymyň ejesi, oglan jigisi Türkmenistanda arza baryny ýazypdyrlar. Bir ýarym aý, Salam iki aý bolup gelýär. Salam, hoş geldiňiz. Salam salam Talyp gowmy jigim gowmy ýagdaýlaryňyz. Waleýkim salam gowy Alla şükür siz gowmy Allah rahmet etsin kakaňyza Allah sabyr bersin sizede Allah sizden İnşallah adalat ir ýa-da güýç göresiňiz. İnşallah Allah Tagala kömek etsin adalat ir ýa-da güýç ýerini tapar bizem şonuň üçin öz elimizden geleni ederis. Inşallah hemişeki ýaly halkymyzyň arkasyndadyrys. Halkymyzyň arkadagydyrys. Sag bol jigim. Menä şu bar hany men hany bärde hany özümi hiç kimseye tana neme edip bilmedim aýdyp arzymy aýdyp bilmedim hany Hiç bir ýerde sözümem diňledip bilmedim. Türkmenistanda her ýere, Ahal welaýatyna hem, polisiýanyň Kaka etrabyna hem ýazyp gördüm. Arzamy hiç bir ýerde diňledip gör, eşitdirip bilmedim hany. Dädem pahyry hany alyp gidenlerinde o ýerde hem görýänsiňiz kelp ters kelepçe bilen alyp gitýele. Pahyrjygym gorkýa hany polisiýalardan gorkany üçin goňşula goňşula diýip gygyrýa dän içeriye giripde gapyny gulplaýa. Aýnany döwüp aýnadan girýäler polisiýalar soňradan gapyny alyp ker ters kelepçe ile baglap alyp çykýalar dänini maşyna mündürenden soňra-da iki kilometre soňra maşynyň içinde ölýär dädem pahyr. Indi men size sorag berýän maşynda ölen adamyny polisiýama äkidiler ýa-da oporny opornamy äkidiler ýa-da bolnisamy äkidilener? Elbetde bolnisa äkitmeli. Amma meniň dädemi opornyýa äkidip opornyda depýäler ýedi sanyk milisiýa bolup. We men şonuň kamerasyny isleýän welin, şo Awdy diýilýäniň kakasy näme diýýä? Eger-de diýýä, meniň oglum diýýä, basylyp gidäýse diýýä, naçalnik milisiýa-da gider diýýä, zamnaçalnik-de gider diýýä, prokuroram gider diýýä, hemmesi gider diýip aýtýa. Awdy Diýmek ki, diýilýäniň kakasy diýýär. To ýest, ýa meň hawa, şonuň oglumam, kakasy. meň oglumam alyp galarsyňyz ýa-da hemmäňizem günäkär diýýär. Bilýär ki, hemmesi günäkär. Çünki Aýrylarsyňyz diýýär. Hawa, özünden, hemmäňiz. özünden giden adamyny oýandyrjak bolup depýärlermi? Öli, öli ýatan adamyny näme üçin ýene depýärler bular? Hawa, hawa dädem hany öli ýatan ýerinde depip hany şoňalak etýärler hany. Ölini direltjek bolýalam bilemok. Hemme ýerde hany mesela o dükanlarda zatda kameralar bar. O ýerdäki kameralarda görülýär, amma opornynyň kamerasy ýok bolýar ortada. Prezidente ýazdyk. Hany, prezidente ýazan arzamyzy näme etdiler bilýäňmi? Sülçi çagyrdy dän yzyna aldyrdyp kamera çekdirdip yzyna aldyrtdy bize. Ine watandaşlar ine. Ine serediň. Ýagny Hany men bärde baýdagymyzdaky prezidenti göller Ýa-da onuň reňki, hiç zadyň manysy galanok, eger bir adama hormat goýulmasa. Baýdagyň içini boşadan prezident gynanýan, baýdagyň içini boşatdy, adama bolan gymmat goýmady we men şoňa bolan nägileligimi şeýdip görkezdim welin, siz wideo çekdiňiz, indi geliň şoňa-da wideo çekeliň. Men şu Maňa wagt garşy wideo çekenler meniň hemmäňiziň suratlaryňyz bar. Boluň indi bir watandaşymyzyň Kakasyny polisiýanyň işgärleri öldürýär we baran ýerinde seret Ahal Ahal welaýat polisiýa müdirligine arz etdik diýýär, Kaka etrabyňka arz etdik diýýär. Başga nirlerik arz etdiňiz? Welaýata-da arz etdik, Änewde arz etdik, hemme ýerde bar. Hala bile düýn meselä gardaşym eline palta alyp gidipdir, iki sany palta alyp menem öldüriň diýipdir. Hany indi menem öldüriň diýip gygyrýamyş. Hawa. Görýäňizmi watandaşlar, sebäbi Bilenok diýýämiş. Menem öldüriň diýip özüni kesýämiş gidip hany. Amma hiç kimse diňlänok diýýä. O polisiýalar hala bile işläp otyr. Şu wagt entägem polisiýada işläp otyr. Işden bile aýrylmady. Düýn düýn özem görüldi şol dämi? Düýnem dagy şol narýadynda dur şol öldüren ýaňky Abdy bilen Parahat diýilýän işläp otyrlar şeýle dämi? Hawa, hawa işläp otyrlar. Ine serediň, Altaýew Abdyrahman Toýlyýewiç, biram Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç ikisi ýaňky polisiýa işgärler gelip öýe gelip alyp gidenler kamerada görünýänler şolar we urýalar şolar bilemok bijaý ýerine uranmydyrlar A bular Hawa, aýdýar. wideoda hem bar, wideoda hem bar. Ha, biram sülçi näme diýýär? Urgy bar, ýöne öldüriji şekilde urgy ýok. Men diýen hany bu polisiýa näme üçin basylanok diýýär. Näme üçin işden aýrylanok diýsem, onda diýýär urgy bar diýýär, ýöne öldüriji şekilde urgy ýok diýýär. Ýa, ölüpdir-ä, ölüpdir-ä. Ynha görýäňizmi berýän jogaplary. Ölen. Urgy bar ýöne urgy ýok. Tapawudy näme? Sähel şeýdeňde öldi-dä, öldi-dä. Peýdasy näme? Öldi dämi şol, öldi. Ajaly, ajaly gelendir diýýär, ölendir diýýär. Dädäň diýýär, ajaly gelendir diýýär, ölendir diýýär. Ha bu arada maňa diýýär, wideolaryny zadyny diýýär, paýlaşaýmagynyň TikTokda diýýär. Menem bor diýdim, paýlaşmaryn diýdim. Hany men Görýäňizmi? göwnügi zady däl indi men Türkmenistana men 20 ýyldyr Türkiýedeýim men Türkiýe watandaşyýym men Türkmenistanyň watandaşlygyndan çykdym dädemi öldürenleri üçin. Ine görýäňizmi watandaşlar? Allajan Baýdagyň hany meň durumyma hiç kimse topragyň düşmesin manysy galanok, inşallah. kanun adalat bolmasa, adama hormat bolmasa. Hawa. Biziň üns çeken Gowy zadymyzam şu. gowy ýazypdyr seret aşak aşakdan biri ýazypdyr indi şu gyzam diýä şu doganymyzam watan dönigmi diýä. Size jogap ine şu sorag soraýas. Ine şul aýal doganymyzyň hem. Özi watan dönügi bolýan bolýamy ýa näme bolýa indi bir aýdyň bir gaýrat ediňdä. Prosta bularyň IQ-sy nähili görýäňmi? Propaganda darow. Watan halky bilen watandyr diýip aýtmadyňmy Gurbanguly? Hany seniň halkyňa näme üçin biwepa garaýaň? Näme üçin seniň organyň halkyňa erbet seredip otyr? Bikanunçylyklar edýärler. Sebäbi ýurdumyzyň oturan başyndakylar bikanunçylyk edýärler. Özleri wolýa berip otyrlar muny etmegine bikanunçylyga. Şu şul adamynyň iň soňky diýen zady näme diýýär şu taýda ýaz ýazyşyma seret diýýän şu taýda seret şuny. Menem Ine. Ýa gorkajak men size. Ýa gorkajak. Ine. Ýa gorkajak meni. Şol nomerler barmy? Telefon nomerleri Nur aga. Ýaňky haramzadalar. Maňa ugradaýda, jaň edeli şolara. Adam nädip öldürip bolýarka? Soraly haramzadalardan. Telegrammadan ugratýan saňa. Daway ugrat hany. Ugratdym. Watandaşlar, ýazyp görkezjek men size diýýä, ine şu iň soňky sözleri şu ýaşulynyň. Şondan soň şu ýaşulyny diri gören ýok. Şo maşyna mindirilenden soňam iki kilometr geçmäkä maşynyň içinde urýarlar intäk, intäk otdele ýetmäkä urýarlar. Bular aslynda, bular aslynda arza edende bir iki-üç sagat saklap köşeşensoň getiräý diýipdirler, goýberäý diýipdirler, bir iki-üç sagat bir köşeşsin birazajyk. Mesele-de şu watandaşlar, ýene jaý meselesi. Mesele-de şu, ýagny gelnejemiz ýaňky pahyr ölen Hommat aganyň gelni jaý satyp Arkadag şäherinden jaý aljak bolýar. Ýaşulam ýok men göçjek däl maňa şu taý gowy diýýär. Dogry. Şoň üstünde oňuşmazlyk bolýar öz aralarynda öýüň içinde. Biri Arkadag şäherinden Nury, jaý aljak bolýar, bir munç birem garaş. ýok satjak däl diýýär meň diýýär enem atamdan gelen. Bir munç garaş. Hommat agadyr. Muhammetdir o Hommat aga. Garaş garaş. Zakaz edip bolýarmy diýjek bir ýaşuly bar. Öýünden alyp gitmeli şony. Şeýdip urup bolýarmy polisiýaň işine bir şeýdip bir soraýyp göreýin-de. Hoş zakaz kabul edýändir bar bu işgärler. Açmaýar uje biziň efirimizi görüp otyr içeri işler ministrligi. Milli howpsuzlyk uje jaň etdi olar häzir jaň ederler size diýip. Uje jaň etdiler bular. Açmaýar. Bular Bular watandanam beter bizi yzarlaýarlar. Watan habarlaryny görýän ýok beýdip watandaşlar. Men size aýdaýyn. Türkmenistanyň iň uly abraýly telewideniýesini beýdip görýän ýok biziň efirlerimizi görüşleri ýaly. Watandaşy, dosty, duşmany görýär biziň efiri. Beýleki Parahada-da jaň et, Abda-da jaň et. Abdyň kakasy ugražat edipdir, meň oglum gidäýse sizem gidersiňiz diýipdir. Hawa, baýa güýçli eken o kakasy. Güýçli eken. Güýçli. Jenaýaty ýapdylar, iki düýnem işläp ýör watandaşlar, narýadynda dur şu ikisem. Indi siz maňa aýdyň, indi siz maňa aýdyň. Şular ýaly ýolbaşçylar aşagyndakylaryny kontrol edip bilmeýän, eden-etdilikleri edip, sülçüsi, prokurory, kazysy öz aralarynda düşünişip, wakany ýapyp, bolan boldy edip oturan ýurtda baýdagyň gymmaty galýarmy, aýdyň indi maňa? Aýdyň, gymmaty galýarmy? Indi bol, boluň şuňa-da wideo çekiň ine. Boluň, hamana men adam öldüren ýaly etdiňiz-ow. Hamana men adam öldüren ýaly. Dagam öwün öňki ol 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 olam şol gadaýdar-ow polisiýaň işgäri kakaly может aýdandyrlar bulara eý talyp jaň etdi zat diýip. Şäherde sebäbi hemme polisiýaň işgäri bilýär-ow uje meň jaň etýänimi eline zadyny. Aý ene indi almaýa hiç kim. Haramzada bular-ow. Bigaýratlar. Ynha-da pahyryň polisiýada ýatyrka serediň köýnegindäki ganlara serediň ine. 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 Urulan watandaşlar, urulan. Bular uruň diýip bermedi, bular köşeşdiriň, birazajyk düşündiriň diýip berdi. Urulan polisiýada-da depýärler bul ýolda bir özünden gitýär bu. Şu aslynda janyny amanadyny pahyr Hommat aga ýatan ýeriň ýagty bolsun Muhammet aga eken özem şeýle bir güler ýüzli adam eken her kim bilen güli gülüşip degişip ýören bir alçak bir adam eken özi. Allah belanysy bersin şerefsizler ya. Şul adamyny öldürip goýberýärler-ä, öldürenden soňam otdele äkidibem, bu ölen kişi bolup ýatyr diýip, polisiýa muny beter depýärler-ä o taýda-da. Ýedi bolup depýärler diýýär ana. Ýedi bolup depýärler diýýär, oýandyrjak bolup. Ölen adam oýanmaz-a, eý, haramzadalar. Ölen adam oýanmaz-a. Anha, maňa şoň su nemesinem ugradaý-da, eje, mazarlykdaky bir suraty bardy, Biram kän surat çekilenýä. O wagt bara bütin Kaka etrap opornyň öňüne gelýäler. Ondan her kimiň elinden sur nemelerini telefonlaryny alyp şo ýerde telefonlardan suratlaryny hany nemeden öçürýäler hany. Her kimi içeriye alyp telefonlaryny ellerinden alyp suratlary wideolary öçürýäler. O ýerde kän suratla wideola çekilende. Ýöne suratlary, wideolary öçürtýele hany milisele. Ina men tapdym şu wagt ina ina pahyryň ýatan ýeri ina Kakajan Jaýdaryň ogly Muhammetnur 18 nol üç 2025 ina aşagyna serediň 18 nol üç 2025 watandaşlar ina pahyryň ýatan ýeri ýaňky ýaňky wideodaky ýaşuly Äkidilen bi ýaşuly şu. Ynha, 18 nol üç 2025 jaýyň jennet bolsun diýip ýazdyk. Mart aýynyň on sekizinde öldürdiler. Bu wagt maýyň ýedisinde gezip ýörüs. We şuny öldüren polisiýa işgärleri işläp ýör henizem watandaşlar. Indi, indi şuny bir biz bilýäsmi? Belkem şuny başga-da bilýänleriňiz bardyr, ýöne şuňa wideo çekäýmänsiňiz-ä. Bigaýratlar! Ýurduň içindäkili ýaşap ýörenler, Kaka etrapda ýaşap ýörenler. Kakada näme tiktoker ýokmy, fenomen ýokmy? Ýa-da Aşgabatda ýokmy? Şu waka hökmany suratda eşdilendir Aşgabadyň çünki her kimiň garyndaşy bar, obadaşy bar, ol oňa aýdandyr, bul muňa aýdandyr. We iki sany polisiýa işgäri urup öldürenden soň Şundan soňam şo polisiýalar işläp ýöreý, haýran galaýmaly-eý! diýip, biriňiz wideo çekip bildiňizmi? Häzir siziň milli howpsuzlyk bilen polisiýaň zor bilen, hawa, şulaň edip ýören işine nähili garaýaň? Aý, agam, o baýdak bas, onda wideo çek-dä diýip, şeýdip wideo çekdirýäňiz. Bu manipulýasiýaňyza hiç kim gidenok siziň. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi, Türkmenistanyň prokuraturasy, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrligi sizler manipulýasiýa edip adamlary hamana adamlaň özi çekýän ýalak edip goýýar. Ony ak welosiped etdiňiz. Aşyňyzy aňa rakda oýnaň düşdüňizmi aşyňyzy. Onda bul adam näme üçin öldi? Muň nä baýdagy ýokdumy bu ýaşulyň? Hä? Näme üçin bu ýaşulyny öldüren polisiýa işgärlerine çäre görmediňiz? Indiden soň görersiňiz bilýän, indiden soň görersiňiz, ýöne peýdasy ýok. Indiden soň. Çünki siz Özem şu güne çenli biz sesimizi çykarmadyk bolsak, Mura, sizem şol hany polisiýany basjagam däl ekeniňiz. Basjagam däl ekeniňiz. Aýyň hany-da, şu dädem pahyryň bar-a bir sany hany bir adama, ýekeje adama bir zyýan degen bolsa, Ýekeje adama bir zyýany degen bolsa geliň men şu saçlamy uzyn saçlamy keserin ana. Ýekeje adama bir zyýany degenok. Öwnäň ine şu ölmezinden bir aý önje bir daşoguzly bir gyz aýal ýogalýar kakada. Ondan puly ýok eken nemesine äkitmäne jesedi äkitmäne daşoguza. Ondan şony äkitýä daşoguza äkitýä welin ejejan diýýä maňa Şeýle bir doga aldym diýýär, şeýle bir doga okudyla maňa diýýär. Prewiýasy bardy-da pahyrjygymyň. Begenip maňa şony gürrüň berýär. Şoňňalak adamdy pahyrjygym. Doga alsa zat etse begenýärdi. Ýaşulla diýýär, şeýle bir doga etdi-de maňa diýýär, men direkt jennetlik sen diýdile diýýär maňa. Şeý diýýär. Hawa. Allajan Allajan ine şular ýaly zulumlaryň öňüne geçmek nesip etsin türkmen halkyna. Dogrymy aýtsam gaty erbet duýgulanýan-da şular ýalak hiç kime zyýan bermeýän bir zyýansyz adamlaryň birden tötänleýin şeýdip şular ýaly pajygaly ýagdaýda wepat etmegi we muň esasynda-da adalatyň tapylmagy. Ine, düşündiňizmi indi Güljemal jigim, jigimiziň haklydygyna düşündiňizmi? Bir, bir, bir sürü haramzadalar şoň, şo gyzjagazymyza-da, aý oň özi gowy gyz däl eken, oň, oň özi şeýdip ýören gyz eken diýdiňiz şo wagtam, haramzadalar. Şoňa-da töhmet atdyňyz şo gyza, öli öliň arkasyndan töhmet atdyňyz. Näme indi gürläbilenok-da, çünki girdi indi mazara, hawa aýdyp bilenok. Deliller pozuldy, garardyldy, deliller görkezilmedi. Hawa, näme diýseňiz indi diýip otyrsyňyz. Ejesi öz gyzyny tanap aýtda gelip, meň meň gyzym hijem onýa zat etýän gyz däl diýip. Şonam öldürdiler diýip. Ynha ine sudnama gördüňizmi? Ynha, wideo bar munda daýynow, munda wideo bar, şundaýyn dilden gürrüň bersek biriňem ynanmaýadyňyzow bize. Biriňem ynanmaýadyňyzow dilden gürrüň bersek. Muňa näme diýjek ine şu şu seret pahyryň ine iň soňky sapar gidip barýany. Ine. Ana köýnegine serediň. Ýaňky ýaňky öli surat görkezdim-ä. Şo köýnek-dä. Şo köýnek şol eşikde gidip barýarka şol eşikde-de öldü öldürýärler. 2 kilometr şo maşyna münenden soňra 2 kilometre soňra-da ölýär. 2 kilometre. 2 kilometre hem däl. 1 kilometre. Serediň ynha. Ynha. Bir minut. Serediň-ä muňa. Ine. Gapdalynda-da elinde telefonda durandyr bir adam. Poli polisiýanyň içi-dä sebäbi, otdeliň içi-dä. Eli telefonda duran. Eli şeýle telefonda duranam polisiýa işgäri. Eý, bize gara, bize duşman gerek däl-ow, bize bize Gurbangulyň galtamanlary barka bize duşman gerek däl-ow. Käbirleriňiz ýurdumyz, ýurdumyz diýýäňiz-de, ýurdumyzy bara galtamanlar ele geçirdi, habaryňyz ýok. Galtamanlar Bize duşman gerek däl-ow, bize o Eýranyň ýa Owganyň çozmagy gerek däl-ow, biziň öz içimizdäkiler ýetik eken-ä. Polisiýa işgäri bir raýaty äkidip polisiýada depip, intäk-ow, intäk polisiýa ýetmäkä ýolda öldürýärler o bolşuna-da. Eý, haramzadalar! Eý, ol adam ýaşuly adam, ozalam saglygy gowy däl bolup biler, bagry gowy işlemän bolup biler, böwregi gowy işlemän bolup biler, ýüregi kemterräk işleýän bolup biler. Eý, özüňiz ýaşajyk diýip, ganym gyzyp dur diýip, eý, bar güýjüňiz bilen urup siz. Bolmanam bir ýumrukda ölüp biler. Ýagny onuň seniň täk nähilek içinde keselleri bar bilemzog-a, onkologiçki näme keselleri bar bilemzog-a. Bir ýumrukda ölüp biler. Hawa ölüp biler ýany. Gullukda-da kän gördük bir ýumrukda ölen adamlary. Pahyrjygym özem gorkujygyna baratany gulplaýa. Soňam gapynam gulplaýa. Goňşula kömek ediň diýe milisele gelýä welin, aýnany döwüp aýnadan girýeleýä milisele. Soňam onda ke ters kelepçe dakýala. Polisiýa işgärleri. Hi bir 65 ýaşyndaky adama nädip ters kelepçe dakarsyňyz? Muňa wideo çekmezlermikaraý indi bu watandaşlarymyz? Indi şu şu ýaşulymyz bir baýdakça gadyry bolmazmykaraý? Hü? Bir baýdakça bir gadyry ýokmy bolmazmaý bir jan-da sebäbi bir jan göterýä-da. We şuň şuňa degişli polisiýa işgärleri ýaňky adyna familiýasyna oçestwosyna çenli aýdyp otyrys. Abdy bilen Parhat diýilýäniň men ýene bir sapar aýdaýyn ady familiýasy oçestwosy bilen gaýrat ediň çekäýiň-dä şoňa-da wideo. Arkadagymyz, Bolýa Nuryň edenä şeýle bolyn, seň seňem işgärleň şeýle edip ýör. Bulam bolanoklaý. Ýani bu adamyňam birazajyk gymmady bardyra ýa ýokmy, kanun bardyra bu ýurtda diýip çekiň-ä bol. Götüňi Inşallah diýenok seret. Azat DM-niň-de dädesi inşallah şoňalyk bolup öldürilse hany. Meniň o daňyp gelen ýalygymy şoýam alnyndan daňsa diýen hany. Ana. Inşallah. Gargyşlar İnşallah. ýerde ýatmaz ejanym. Bu gargyşlar ýerde ýatmaz. Enşallah sen hakly bolansoň, hakly bolansoň Çünki ujy men hany deger. Hökman deger. Ataýew Abdurahman Toýlyýewiç bilen Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç diýilýän polisiýa işgärleri henizem işläp otyrlar, henizem Kaka etrap polisiýasynda. Düýnjügem görüpdir dänim şuň ogly, ýaňky ýaşulyň ogly Palta bilen barypdyr-da, Boluň, menem öldüriň diýipdir. Menem öldüriň-ä, boluň diýipdir, ýaşasym gelenok diýipdir. Paltasyny alyp Eý, galypdyrlar. Alyp galypdyrlarmy paltasyny? Alyp galypdyrlar paltasyny. Özüni bilemok ýöne nirede. Ine adama, ine adama goýulýan hormat şu. Görşüňiz ýaly, ine biz şu gün Düýnden bäri şol Geldi Kärizow goýandan soňam aýyraýardylarmyka diýip, ýok aýyrmandyrlar henizem postunda diýýär watandaşlar. Hawa, bir polisiýa jaň etdim düýn, görüntüli jaň etdim. Menem diýýän-de, dädem nälik adamdy diýip soraýan indi. Aý, gaty gowy adamdy diýýär. Menem diýýän-de, näme üçin ony diýen ters kelepçe diýen, hany zorluk edip, hany şoňa düşündirsele bolýa ahyryn diýsem, aý, bilemok diýýär. Ýöne diýýär, şo polisiýa işgärlerem diýýär, gyz ýalakdy diýýär, sen gürleşjek. Menem näme tüweleý gürleşeýin, dädemi öldürdileýä diýýän-de. Aý diýýär, bir gürleş diýýär, düşünişersiň diýýär. Ine näme diýeýin hany. Eý bulara gezek gelse bizä düşünişmeli. Biz bir zat etsegem bizi bize düşünişmek ýok. Bize haýsy haýsy puluňyz puluňyzy alman puluňyzy alman düşünişen organ işgäri göreniňiz barmy? Puluňyzy alman siz bilen düşünişen organ işgäri tanaýaňyzmy? Köçeden ýöne zebradan geçmeseňiz siz bilen düşünişdiler miň bäri. Hä? Onuň bu özleri edýär, özleri adam öldürýärem bolýan düşünşeliň-laý. Eý, bu adam öldürdiň-ä, eý, bu köçeden, köçeden geçen ýaly zat däl-ä bul-eý. Adam öldürdiňiz-ä, o. We muňa, eý, şu Kak etrabyň prokurory we Kak etrap häkimine çenli basmaly-ow bulaň. Kak etrap häkimine çenli basmaly. Çünki şu zatlary häkimem bilmeli, häkim. Kak etrabyň häkimine çenli bilmeli, orunbasarlaryna çenli bilmeli. Sülçüsi, prokuraturasy, milli howpsuzlyk müdirine çenli basylmaly. Bu zatlar ne может быть watandaşlar bir adamyny öldürer polisiýa işgäri dänim. Milli howpsuzlyk bilmezmi-ow? Eý meniň Gollandiýada basan baýdagymdan habaryňyz bar-ow siz-ow? Siz näme üçin bunýa zatdan habaryňyz ýok? Kak etrapda özem burnuň düýbünde-laý Kak etraby bir ullakan ýerem däl-ä dogry dämi? Ullakan ýerem däl-ä. Dogry. Bütün Kak Ýagny etrap Her Ýa kim Kak etrabyň näçe naseleniýesi bar obşi näçe halky bar şoň? Näçe müň? Bilmedim hany. Eý, watandaşlar, Kaka etrabyň häkimi, Kaka etrabyň milli howpsuzlyk müdiri, Kaka etrabyň prokurory şu zatlardan habarsyzmyşyn. Ýapýarlar temany nanym, gezişip ýörler. Aý, zato baýdagymyz bar. Hawa, zato baýdagymyz bar. Bolýa-la ýow, adam ölse ölüp geçsin-la ýow. Hawa. Hiç-la ýow, adam näme ýow? 20 ýyl, 30 ýyl garaşsaň dogulup, köpelip dur-a, hä? 20 ýyl, 30 ýyljykla kän zatam däl-le 20 ýyl, 30 ýyl-a. Ýöne siz bular ýaly zada wideo çekdirmersiňiz milli howpsuzlyk pidarazlary. Gidersiňiz dänim, bol baýdagymyz basgylady, bol wideo çekiň diýip blogerlere indem talyp etjek bolýaňyz gerek. Ony aýtdykda sebäbi watandaşlar. Ony aýtdykda neme diýdik? Eý diýdim baýdaga hemme kişi ýatlapdyr welin diýdik bir zada üns berdiňizmi? Şo gün diýdik Gurbangulyňam portreti basyldy welin diýdik. Portreti basyldy welin şoňa hiç kim wideo çekmändir ona hiç kim halanok eken o Gurbangulyna diýdim. Şo taýda ylalaşýas diýdik welin indi Gurbangulyňam halas etjek bolýarlar. Onam biz aýtdyk-how bulara. Muň özleriniň ýadyna-da düşenok Gurbangulyň basylany. Çünki Gurbanguly hiç kime gerek däl. Gurbanguly hiç kime gerek däl. Bolmasa milli lider bolup ine Fransiýa gelip gitdi. Milli lider bolup. Milli lider bolup sypatynda. Şu wagt meň arkadaşlam ýazýar-da, eje seň kakaňmy diýýär, çyk diýýärler ýaýyndan zat diýýärler. Hawa şo öldürilen meniň öz kakam hany. Meň öz dädemi öldürdiler, öz kakamy öldürdiler. Hany bu men hany bärde watan dönügi zady däl, hany men prezidente garşy zat däl, men dädemi öldürileni üçin men şu ýerde, hany şo iki polisiýa işgärini näme sebäbine basylmadygy barada men şu ýerde. Ine. Özem on sekizinji martda ýogalýar, hä? Näçe gün soň size gelip Getirip gidýärler-aý şony şo günmi ýa ertesimi? Ýok, ýok, men şo güni 18-nji mart güni uje men Türkmenistana gitdim. Şo güni hany. Şo güni. Şo güni öldürýärler, şo güni e, yzyna berýärler. Onam onam başga başga bir awuryň üsti bilen ugratýarlar. Men şuny alyp gitsene şolara diýip. Hawa, ekspertden geçirip berýärler hany. Ekspertden geçirip Hawa, sülçi diýýärdi, öz tanadygym ekspertiza ýolladym diýýär, şu ýaşulyň diýýär dawaly boljagyny bilip diýýär. Polisiýada kakasy nägilek polisiýa çagyrylýar. Öýüň içinde kiçiräk bir düşünişmezlik bolýar. Bu hemme hojalykda-da bolýan zat. Ýagny sähel-mähel goh-dawa eje bilen ogluň arasynda, Eje bilen är-aýalyň arasynda, kakasynyň arasynda bolup bilýär. Ballyz bilen bolup bilýär, gelin bilen. O ýa-da garaz iki doganam bolup bilýär. Bularam indi bir-ä şo ejesi-ä şo jaýy satyp Arkadagdan Arkadagda şu wagt boş jaý kän-dä, hemme kişem bilýär muny. Her kim Arkadagdan jaý aljak bolup arada-da bir gelin 300 million bilen 1 milliard aralyk pula sokuldylar ýadyňyza düşýän bolsa. Başa bela boldy o Arkadag şäherem. Indi Ula satalla diýýär, şo taýdan jaý alaly diýýär. Muň ýoldaşy ýaňky ýogalan pahyram ýok, men şu taýda ýaşajak, maňa şu taý gowy diýýär. Şoň üstünde oňuşmazlyk, düşünişmezlik bolýaram welin, polisiýa jaň edýärler, polisiýa geliň alyp gidiň ine şuny ýaly goh edýär öýüň içinde zat diýip jaň edýärler welin, bir üç sagatdan soň Üç sagatdan bäri goýbermäň diýýär. Hany, biraz köşeşsin isleýär bular. Köşeşdirmek isleýärler. Ine, şu taýda-da aýdýandyr, diňläň. Görsün gyzy görsün degim arkamda durýanlary görsün näme Gyzy hem şo gyzy ýa. Görýäňmi, üç sagatdan bäri gelmesin. Üç sagat ýa. Bu ýerde diýýär-de, üç sagatdan bäri gelmesin diýýär. Üç sagatlyk şu wagt jenazesi gelende hem diýýär, men diýýär, üç sagatlyk berip goýberdim-ä size, näme üçin diýýär, öldürip berdiňiz maňa diýýär. Meni diýýär, bir gezek urmadyň-a diýýär, bir gezek sögmediň-ä söýgülim diýip aglaýar. Meniň dädem birje gezek urup ýa birje gezek sögüp çagalaryna bile el gaýtaryp gören adam däl haýatynda. Çoňňalak adamdy hany çagalary bilen dost ýalakdy. Arkadaşdyk hany meň bilen dädemiň gürleýşini zadyny bir görseň hany bir dost arkadaş ýalakdyk. Bir gezegem aýalyna elini galdyrmadyk adam özem-ä. Hiç urup zat edip görmedik hiç hany hany aýalyna sögüp urup zat edip görmedik şul adam. Aýaly erkekdi öýüň içinde oýam aýaldy hany öýüň içinde. Şoňňalyk bir adamdy. Soňundanam neme diýýämi, getirilenden soň sögülim meni bir gezegem urmadyň-a. Urmadyň, sögmediň diýýär, hawa. Meni bagyşla diýip aglaýar. Allajan ýöne hiç kimsäň başyna bermesin ýöne hany polisiýa işgärleri şonda hem aýnany döwüp girýelede ters kelepçe bilen dakýala hany nälek diýeýin içine depip neme bagryny ezilmese o agzyndan gan gelmeýe agzyndan burnundan gan nädip gelýe şo wagyt o kiçikeje urgy bilen adam ölüp bilmeýär ahyryn dogry dälmi. Allaha amanat ýaşaýaňyz eý watandaşlar. Men size aýdaýyn. Allaha amanat ýaşap ýörsüňiz. Şular ýaly adalatsyzlyklar intäk sag bolsun eje hanym ýetirýär. Intäk olam daşary ýurtda bolansoň Türkmenistanda bolsa ýetiribem bilmezdi, biziňem habarymyzam bolmazdy. Ýok men Türkmenistanda wagtym hiç kimse bilen gürleşibem bilmedim. Adynam Ynanyň diňlemändim. Etrabynda bolup bilmedim. Aşgabatda gizlenip ýaşadym. Kaka etrabynda bolup bilmedim. Diňe kyrkyna gitdim, aýyna gitdim, şoňňalyk edip ýaşadym. Ine indi watandaşlar şuňada wideo çekiň indi. Mert boluň. Mert boluň. Jenaýat ortada, martyň on sekizinde bolýa, ýaňky ölen adamynyň mazarlygynda data ýazylygy dur. Düýn däldi öňňunam, düýn däldi öňňunam işläp ýör. Boldy ýetik şol. Işläp ýör. Ýagny martdaky jenaýat ýapylypdyr, polisiýalar basylmandyr. Indi ýetik. Indiden soň çäre görenleri zat görseler görsünler koneşna. Adalat adalatdyr ýerine gelinmeli ol. Ýöne sizleriň indi şuňa wideo çekmegiňizi isleýän. Mert boluň indi. Indi mert boluň şular ýaly temada, şular ýaly wakada. Çünki martda öldürilen adam maýyň ýedisinde işläp ýör. Işläp ýör işinde. Diýýä-de, eje sen baýlara meňzeýäňmi diýýä, näme üçin öýüňizdäkileri goldaňokdyň. Men ejeme maşynam alyp berdim. Hiç kimse öz ejesiniň aýagynyň altyna maşyn alyp berenokdy. Dädemiň altyna-da maşyn alyp berdim, hany. Men bärde 20 ýyldyr işläp hiç, hany, nälek diýeýin, özümden geçdim, men durmuşa zada çykmadyk, hany. Işläp öz halal zähmetim bilen edip ýörün. We bärde näçe sany öwrenjini okadyp ýörün. Elimden geldigiçelli her kime kömek edip ýörün. Geçen ýyl 18 sany. öwrenjiye kömek edip kimlik alyp berdim. Indi näme diýmeli watandaşlar? Buňa näme diýmeli? Hı? Ya eje ejeň günäkär Baýdagyň, dälmi? baýdagyň aşagyny boşadan, kanuny boşadan, konstitusiýany boşadan olara wideo çekip bileňzok, bu zatlara wideo çekip bileňzok, hä? Sebäbi size milli howpsuzlyk we polisiýa çek diýse çekmeli, çekme diýse çekmeli däl, hä? Özi aýdyp otyr Eje hanymyň, şo taýdaky Polisiýaň içinde kamera bar we şo kameralaram alyp bilmedik diýýär şo bolan wakany. Ýedi sany polisiýa bolubam ölen adamyny depýärler aga. Eý ölüni depdiler ölüni. Ölüni depdiler. Ol uje ýolda gelýärkä öldi. Ony otdele getirmän ýolda srazu özünden giden bolsun zat bolsun tapawudy ýok bolnisa äkitmeli özüne getirmelä. Bolnisa äkitmändirler-ä, ýene gaýtam, bu özünden giden kişi bolýalaý diýip, polisiýa äkidip, o taýda ýene ýedi bolup depýärler-ä. Ana jaýlandy netijesinde. Ýaňky, ýaňky wideoda iň soňunda gidip barýan wideosy şo. Iň soňunda ana ömrüniň soňunda ýaňky maşyna münüp barşy. Ana iň soňky nemesi şo. Boldy şondan soň şol adamyň diňe ölüsi gelýär. Ina şu ýanyna alyp gidýärler ina. Dur. Polisiýa işgärleriniň atlary, uran polisiýa işgärleriniň atlary Ataýew Abdurahman Toýlyýewiç. Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç. Abdyrahmanyň ýaňky Abdy diýilýän polisiýa işgäriniň kakasy, eger şu temany ýapmasaňyz, meň oglum basylsa, şu taýdaky polisiýaň başlygam gider, prokuroram gider, olam gider, bulam gider diýýär. Hawa. Polisiýa işgärler. Telefon nomerlaram bar. Parahadyň nomeri 865 15 45 44. 865 15 45 40 Parahadyň nomeri. Abdyň nomeri 861 48 56 48. 861 48 56 48. Ene bulam Abdyň nomeri. Ikisiniň nomeri we şul adamlaram öldürenden soňam häzirem postunda işläp ýörler watandaşlar. We şu güne çenlem çäre görülmedi. Inden soň inden soňam gören görerlermi görmezlermi onam ýene göreris, ýene yzarlarys bileris. Ýöne düýnjük düýnjük Şu Ejeş gyzy görsün gyzy diýýän şu ýaňky gyzy görsün diýip aslynda bu gyzy Türkiýede bolansoň şoňa ugradýarlar bulam şu kakasyny gowy görýän eken kakasam gyzyny gowy görýän eken muň adam Ejeş watandaşlar ýagny şu kakasynyň dakan ady Ejeş diýip dakan ady ejeleriniň ady dakylan Ejeş diýip ejem diýip gowy görýän eken bu gyzynam We gyzy görsün diýip ýaňkyny sudnama delil diýip ugradýarlar. Ina seret kakaň nädip ýör. Biz ana polisiýa bermeli bolduk zat diýip. Bular ýöne öldürilerine garaşanoklar bulaň özlerem. Indi oglanjysam buň ejesem arz edip ýörler polisiýa biz size öldüriň diýip bermedigä ony diýip. Biz size öldüriň diýmedik-ä bir iki-üç sagat saklaň köşeşsin ondan goýberiň diýdik-ä diýýär. Polisiýa äkiden adamsyny öldürip goýberýär. Hawa. Ya vatandaşlar. Indi men size başga bir zat görkezjek. Başga-da bir zat görkezjek. Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýygnagy barada. Siz diýýäňiz-ä maňa, siz diýýäňiz-ä maňa we ýa bu arada eje şu şu temany yzarlap duraý-da kyn görmeseň. Eee, nähilek şu polisiýalara çäre görlüpdirmi, görünmändirmi? Adalat ýerini tapypdyrmy, tapmandyrmy? Maňa hökman ýetiräýiň, men bu barada ýörite-de wideo-da çekjek. Her gün jaň etýän, ýöne hiç bir zat. Mäne çäçä taýyn edipdirler. Meň dädem pahyr Mäne çäçede dogma. Audyny Mäne çäçä ýollanypdyr diýip eşitdim. Mäne çäçä. Ahal welaýatynyň Mäne çäçe etrabyna. Mäne çäçeye ýollanypdyr diýip eşitdim. Ýaňky kamerada gidip barýan gök köýnekli ýaşulynyň ynha, gynansagam, mazaryna, ynha suratynam asdylar. Öldürilen çislosyna serediň, mart aýy. We şu wagta çenlem şu öldüren polisiýalar gezip ýör. Sizler welin polisiýanyň, milli howpsuzlygyň diýenini edip ýörsüňiz. Men bir zat eden bolsam, hökümet maňa garşy göreşýän bolsa, diýmek men dogry ýolda barýan watandaşlar. Men bir zat edemde, Hökümet garşy göreşýän bolsa diýmek men dogry ýolda barýan. Şuňa ýardam edenler, sizlerem ir ýa giç halkyň öňünde masgarabaz borsuňyz. Hasaba bir berersiňiz welin masgarabaz borsuňyz we öz agzyňyz bilen, barmak bilen şeýdip görkezersiňiz, ynha şu şu şul adam maňa zor bilen çekdirdi, ynha şul adam maňa zor bilen wideo çekdirdi, maňa jaň edip şeý diýdi diýip, bu zatlaram tutuş türkmen halkyna ýetirer Allaň rugsady bilen enşalla. Bu zatlary gizläp bilmersiňiz. Şu günki gün ede edip ýören içeri işlerindäki ýygnakdanam habarymyz bar. Bize garşy, Talyba garşy täze-täze ýene wideolar çekdirip indem Gurbangulyň abraýyny gorjak bolýaňyzdanam habarymyz bar. Çünki men Baýdaga eýe çykdyňyzda Gurbangulyny ýatdan çykardyňyz-eý diýip men ýatladamdan soň kelläňiz işledi siziň. Şoňa çenli Gurbangulynam ýatlamadyňyz. Gurbangulyň ite gerekgäligini özüňizem subut etdiňiz. Tutuş 6 million bolup subut etdiňiz. Sag boluň. Alla ýalkasyn. Iň bolmanda biziň şu güne çenli alyp barýan ýolumyzyň dogrudygyny subut etdiňiz şeýdip. Baýdaga üns berdiňiz dänim, ony ýatdan çykardyňyz dänim, bizi hakly çykardyňyz. Aktiwistleri hakly çykardyňyz. Sag boluň. Eje hanym indi men serediň. Eger siz e, kyn görmeseňiz oturyp e, bilersiňiz, öz pikirleriňizem aýdyp bilersiňiz. Indi men nämä getirjek bolýan şu temany? E, meniň şu güne çenli esasy maksadym, aladam adam boldy, adamlara edilen adalatsyzlyklar boldy. Men adamyny öňe sürdüm her wagtam. Şon ýaly menem her wagt öz maşgalamada mähirli hereket edýän adam. Meniň bu taýda gaharlanýanyma, zadyma-da seretmäň. Men obyçnyý durmuşda absolýutno başga adam aslynda. Meniň şu zatlara gelende gaharym gelýär prosto. Ýurduň içindäki bolýan zatlary hiç kim aýdanok, dymýaňyz. Hatda, hatda şu wagt welaýatlar kemsidilip Aşgabada salynman ýören wagty Baýdagy her kim öňe süren wagty şuňada wideo çekmediňiz. Men size şeýle bir kozyr berdim bolmasa. Eý bolýa baýdak-da baýdak welin welaýatlaň näme baýdagy ýokmy? Onda welaýatlaram girsin-dä Aşgabada dep bir adam wideo-da çekmänsiňiz ýagny özüňiz düşürmeseňizem o bir bolýa sizem baýdagy surat alyňda düşüriň. Sizem baýdagy goýuň ganym Ine şu baýdakda göller bar, ine şu göller, ine şu göller. Şu göller bar. Birem şulaň meň welaýatymyňky, ýöne Aşgabada girip bilemzok, ýaşap bilemzok, jaý alyp bilemzok, propiska durup bilemzok. Menem Arkaýyn şony girip çykyp bilemzok. Nury, Daže a, welaýatdan gitjegem bolsaň, welaýatdan gitjegem bolsaň, Öňünden rugsat almaly. Ynha onuň subutnamasy. Ynha, ýadyňyzdan çykaran bolsaňyz men size Bir ýatladaýyn. welaýatdan beýleki welaýata gidip gel. Seret. Bir welaýatdan beýleki welaýata gidip gelmegiň, ol ýerde wagtyny bolmagyň tertibiň hem bozulan halatlary ýüze çykdy. Şonuň üçin. Diýýän zadyna seret. Bir welaýatdan diýýär, başga bir welaýata gitmegiň diýýär, tertibiniň diýýär, bozulan halatlary diýýär, ýüze çykdy diýýär-ä. Waý, Waý, o nähili tertip? Waý. Menem O bir geň welaýatdan galdym. başga bir welaýata gitmegiň tertibi bolmalymy? Waý. A muňa-da çekiň-ä indi wideo. Bir welaýatdan başga bir welaýata gitmegiň tertibi bolmalymy? O nähili tertip? O nähili tertip-düzgün? Ynha diýýän zadyny täzeden diňläň. Bir welaýatdan beýleki welaýata gidip gelmegiň hem ol ýerde wagtyny bolmagyň. Tertibiň hem bozulan halatlary ýüze çykdy. Şonuň üçin, Ata Garaýew, birinji, hemişelik ýaşaýan ýerinden beýleki welaýata wagtlaryny gidýän raýatlary häkimlikler bilen bilelikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak hem-de olara gözegçilik etmek işlerini has-da talabalaýyk ýerine ýetirmek. Şeýle Içerki migrasiýa ýagdaýlaryna gözegçilik etmek işini kämilleşdirmek. Içerki migrasiýa näme bolýar-aý watandaşlar? Içerki migrasiýa näme? Içerki migrasiýa näme diýmek-ow? O nähili zat içerki migrasiýany kontrol etmeli? Waý. Içerki migrasiýa näme how? Türkde-de türkde migrant bular, içerde migrant bular. Eý nirde arkaýyn gezmeli onda bu watandaş? Hü? Çekiň-ä bol muňa-da wideo. Çekiň-ä. Seret men saňa aýtjak, eje, sen kakaly. Ahal nomur bolýa şo taýynyň maşynlary. Arkaýyn Aşgabada girip çykybilýämi şular şu wagt? Sen baryp gaýdaňda girip girip çykybildiňizmi? Girip bilýäň Ahal welaýat girip bilýädi ýöne Daşoguz, Mary, Lebap girip bilenok ekeni. Menem geň gördüm hany öň gidemde bar ekeni ama Sen gitmän gitmän täzelikde gitdiň we şuny göreňde başga welaýatyň girip bilmeýänine göz ýetirip geň gördüň şeýlemi? Geň gördüm hawa men diýdim dana Stambulda bütin nemele bar diýdim hany gaty geň galdym. Biram hemme maşynla ak ekeni oýam geň gördüm. Bu näme diýdi? Seredeli. Eje, men seni ýene bir geň galdyraýyn onda ýene bir sapar. Ýeri gelende Ahal nomeram salmadylar. Ýeri gelende käbir wagtlar boldy. Ahal nomeram salmadylar. Diňe Aga bilen ine Aka nomer çykarypdyrlar. Olam Arkadag şäheriň nomerymyşyn. Şu Aga nomer diňe gezip bildi. Ýeri gelende Ahany ýany ola sen kaka Änewem girip bilmedi ýeri gelende. Änewem Ahal territoriýa bolansoň, Aşgabat territoriýa bolmansoň, Änewem girip bilmedi. Ýöne biziň adamlarymyz birazajyk gaty çekingen, birazajyk gorkak hany. Şeýle bir biraz çekingen-de meň özümem hany bärde gaty güýçli bir gyz hany. Men Türkmenistana gitdim welin bir birhili gaty gorkaklyk geldi maňa. Öýden çykyp bilmedim. Hudaý bara nälet, gaty erbet, bilemok ýa dädem pahyr ölendemi nämemi, daşaryk çykmana gorkdum. Menem öldüräýmesin-le diýip. Ýöne indi şu wagt milli howpsuzlyk bilen polisiýa zor bilen wideo çekdirýär-de, hemmesine ine şu zatlara wideo çekenoklar ýöne. Indi şu şularyň manipulýasiýasyna gidýän adamlar bar-da, gynansagam. Şularyň manipulýasiýasyna gidýän adamlar bar. Ýagny şular hakykatdan hem şularyň edýän ýüreginden çykyp diýýärmikä diýip pikir edýärler-de. Watandaşlar ýok, olar ýaly zat ýok. Çünki biziň illeşlerimiz ine şu taýda ýazyp oturan illeşlerimiziň köpüsi maňa şuny diýdiler. Agam diýdi, baryp diýdi aşagyna kommentariýa ýazdym diýdi. On ýaly bolsa diýdi, bäş welaýatyň baýdagymyz bolsa diýdi, gölümiz bar diýdi, welaýatlary näme üçin salanok Aşgabada diýip ýazdym ony meni blok etýäler diýdi, kommentariýamam pozýalar diýdi. Adamlar, bular diňe özleriniň isleýän zadyny kabul edilen zatlara ýol berýäler. Senzura diýilýär muňa. Güýçli senzura bar. Özleriniň isleýän zatlaryny wideo çekdirýärler. Özleriniň isleýän kommentariýalaryna rugsat berýärler. Özleriniň islemeýän kommentariýalaryna ýolam berenoklar. Ynha özlerine-de men diýýär bir ýurt dolandyrýan men hökümet ýolbaşçysy men diýýär şular. Men diýýär ýurt ýurt dolandyrýan diýýär. Eý Gurbanguly, eý Serdar, boljak bolsaň bäş welaýatyň prezidenti bol. Bolmasa-da göteril ýok bol. Biram Boljak Nurman bolsaň bäh bolaýsyn, bol. Meselem, patada şeý diýdile, eger diýdile, miliseleri diýdile, hany iş gozgatjak bolsaň birazajyk pul dökmeli borsuň diýýäle, halk gelip, patama gelen halk şony diýýär ahyryn maňa. Pul dökmeden diýe iş açdyryp bilmeýäň diýýä. Düşün meň Pul dädem dök ölüpdi. Hawa, men meselä Meni-de pul pul bermeli. bermeli. Hawa, men pul berip iş açdyrtmam gerekýämiş. Halk maňa şony diýdi patama gelip. Hem kakaň ölmeli, hem puluň gitmeli, hä? Hawa, men hany dädem pahyryň hany şu işimi açdyrtmam üçin men pul berme, pul pul bermeseň diýýär, işiň açylmaýar diýýärler. Amma dogrudanam meň arzamy eşden hany şu wagt ine ejem men diýede hany gelin dänini iki sagat üç sagat saklaň diýdim diýede ine şu wagt hemme ýerik arza ýazyp çykdy hiç bir ýerde arzasy eşdilenok Ahal welaýatynyň prokuroryna ýazdy Kaka etrabynyň häkimligine ýazdy Kaka etrabynyň prokuroryna ýazdy ýokaryýa ýazdy hiç bir ýerde eşdilmedi. Soň soňam diýýäňiz baýdakda günä barmy diýýäňiz. Waý. Prezidentde günä hawa, ýöne prezidentede wideo çekäýeňzok. Prezidentede hiç zat diýäýeňzok. Diýibem bileňzok. Daşary daşary ýurtda Germaniýada ana çekenleň içinde Germaniýada-da bar diýýär birki sany. Germaniýada gezip ýörenem bar diýýär. Äý çekiň-ä muňa-da. Bolýa ýurduň içindäki sany göti ýenok. Ony edip bilenok. Ýöne etjek bolsaň adalatly boluň-da how. Meňki ýalňyş bolsa eý Serdar seňkem ýalňyş, Gurbanguly seňkem ýalňyş diýiň-de. Welaýatlara deň inwestisiýa ediň, deň milli milli baýlygymyzy deň paýlaň diýiň. Şolaň ýollary oňarylanok, şolaryň jaýlary ýok. Şo taýlary siz 30 ýyllyk jaýlar ediň. Ýa-da welaýatlara arkaýyn girip çyksyn diýiň. Muny näme üçin agzaňzok? Näme üçin agzaňzok şuny? Meniň bolmasa ýöne ýerden, watandaşlar meniň ýöne ýerden baýdak depelemek ýaly derdim ýok-how. Bir adam bar-a ýöne ýerdenem jenaýat edenok. Birini biri öldürýän bolsa ýöne ýerden edenok şol. Bir sebäbi bar şonuň. Ösen döwletler şo sebäpleň üstünde işleýärler. Şu sebäbe bolan zatlar şul diýip şoň üstünde işleýärler dänim şo sebäpler bolmaz ýaly edýärler. Siz bolup wideo çekilen bolsa wideony aýyrtýaňyz. Sebäpler bilen işläňzok. Dogry. Talyp näme diýip näme goýmaly indi bulara? Näme diýip näme goýmaly bulara? Agam bular bikanunçylyk diňe edýäler. Agam men prezidenti näme üçin depeläýin o men Gurbangulynyň ýigrenýän hawa lýuboý bir Türkmenistanyň raýaty özüni sylaýan adam lýuboý adamam ýigrenýär Gurbangulyny ýöne Gurbangulyny men ýüzüne depeleýän adam däl ho men şolar ýalak men terbiýelenen adam däl Ýöne näme üçin meniň bikanunçylyk edip, Esselamu aleýkum. Näme üçin men bikanunçylyk edip meniň ejeme baryp ony agladyp wideo çekdiýäňiz? Özüňiz etdirýäňiz-ä. Siz bikanunçylyk edeňizde bolýa-da men etsem bolamokmy? Näme üçin şo barada gürleşeňizok? Näme üçin Türkmenistanda kanun ýok? Dogry dälmi ýa ýalňyş aýdýan Nury aga men şu wagta çenli Gurbangulynyň suratyny goýup zat edip hiç edýän adam däl men bul men o zatlardan keýp alýan adam däl how özüňiz etdirýäňiz şo zady. Seret. Baýdagyň günäsi näme diýýänler. Baýdagyň günäsi näme diýýänler. Meniňki protest. Meniňki şo wagt protestdi. Ýagny hökümet ýolbaşçylaryna bir zady görkezmekdi. Siz baýdagyň üstündäki gymmatlyklary boşatdyňyz. Bizde başga alaç galmady size düşündirmekden ýaňa. Ynha sudnama. Baýdagyň näme günäsi bar bolsa. Ynha sudnama. Ine. Bir welaýatdan beýleki welaýata gidip gelmegiň hem ol ýerde wagtynda bolmagyň tertibiň hem bozulan halatlary ýüze çykdy. Şonuň üçin, Ata Garaýew, birinji, hemişelik ýaşan ýerinden beýleki welaýata wagtlaryny gidýän raýatlary häkimlikler bilen bilelikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak hem-de olara gözegçilik etmek işlerini has-da talabalaýyk ýerine ýetirmeli. Hemişelik ýaşaýan ýerinden başga ýere gitjek bolsa hasaba almaly, gözegçilik etmeli diýýär. Waý, şu sözüň özi baýdagymyzyň, baýdagymyzyň gadyryny gaçyranokmy? Şu sözüň özi gaçyrýar-a. Gaçyranokmy? Bir hemişelik ýaşan ýerinden başga ýerik, başga welaýata gidýän bolsa şony diýýär gözegçilige almaly diýýär. Şony diýýär düzgünler pozulmaly däl diýýär, düzgün-tertip bolmaly diýýär. O nähili düzgün-tertip waý? Ol düzgün-tertip däl-ä ol. Ol düzgün-tertip ady aslynda, aslynda bidüzgünçilik ol. Düzgün tertibiň ady bilen bidüzgünçilik etmek ol. Ýagny bidüzgünçiligi düzgün tertip düzgün tertip diýen bolup edýär. Olar ýaly düzgün tertip bolanok. Olar ýaly edip ýören görüň hany. Germaniýada ýaşaýan bolsaňyz bamy şon ýaly zat. Bolýa Türkiýede ýaşaýaňyz bamy şon ýaly zat. Hä? Hemişelik ýaşaýan ýeri hol Çorumda ýaşaýan bolsa gelip Istanbulda ýaşap ýören ýokmy? Kaýseride ýaşap Izmirde ýaşap ýören ýokmy? Kaýseride propiskada durup. Ankarada propiskada dogulany hemişelik ýaşaýan ýeri şo taý bolup Istanbula gelen ýokmy ýa Istanbuldan tersine giden ýokmy? Şony kontrol edýärlermi? Hä? Ýa Rossiýada barmy şuny ýaly zat? Ýa Özbegistanda barmy şuny ýaly zat? Gazagystanda barmy şuny ýaly zat? Indi şu şuňa wideo çekäýmänsiňiz, näme üçin çekeňzok? Ine meniň şu bäş baýdagym göller bar ine seret. Teke, ýomut, gökleň, ýazyr, alili. Bilemok haýsy biziňki haýsy neme ine şu teke bolaýmasa. Bu ýomutlaňky bolmagy mümkin. Ynha. E göllemimiz. Ine. Men sylamaýan bolsam men şu leşigi geýmen-ä. Men göllemi sylaýan, başga mukaddesliklerimi sylaýan. Ýöne men baýdaga bolan hormatym imенно şulaň edip ýören zady sebäpli düşen bolsa, wideo çekmeli-ä sizem onda. Ynha bir ildeşimiziň kakasyny Polisiýa öldürýär, oňa-da çäre görlenok. Ýa şuny diýmelimi? Aý, Ejeş gelneje, gaýrat ediň, hawa. Bolaýandyr-da, onýa zat haýsy ýurtda bolanok-aý, haýsy ýurtda adam ölenok-aý, Afrikada goçak-goçak pillerem ölýär-laý. Zato baýdagymyz bar diýmelimi ýa? Şeý diýmelimi, şeýdip jogap bermelimi? Hä? Afri Afrikada ullakan ullakan pillerem ölýälaý gelneje. Adam her ýerde-de ölüp durlaý. Hawa. Zato baýdagymyz bar, baýdagymyza zyýan gelmesin, hormatly Arkadagymyza zyýan gelmesin, jany sag bolsun, şolaň ömri uzak bolsun diýmelimi? O olaň polisiýasam adamyny öldürýärler dänim öz arasynda sülçüsi, prokurory, kazysy, häkimi, milli howpsuzlygy düşünişýärler-de temany ýapýarlar boldy. Onuň, ine şu wagt eje gelneje aýdyp otyr, men diýýär, şo zatlardan soň geçdim watanymdan diýýär, topragymdan geçdim diýýär. Watanymdan, topragymdan geçdim, baýdagymdanam geçdim, geç, geçmeli boldum diýýär. Näme edeýin diýýär, adalat ýok diýýär. Näme Hoş etjek geldiň. indi siz? Şu wagt Näme birisi ýazýar, ejeň öldürtmedimi dädeňi diýýär. Bu wideoýy görüp görüp şuny diýýärä ala samsygyň birisi. Inşallah hany seniňde başyňa gelerde şu zatlar senem nä hany hiç bir ýere hany arzyňy aýdyp bilmän siziň ýanyňyza Ine. Ine kim alyp gidýär? Şu maşynda öldürilýär şu. Ine. Ine. Parahat, goňşyny görýäň-ä, üç sagatdan bäri gelmediňmi? Parahat diýýär. Parahat diýýär, üç sagatdan bäri gelmesin diýýär, gördüňmi? Sudnama. Wideoda-da bar. Parahat diýýär. Parahat näme iş diýdik şoňa? Parahat Oraznazarow. Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç. Birä şol. Birem Ataýew Abdy. Maşyny gördüňizmi maşyny? Polisiýaň maşynyny gördüňizmi? Migalkaly zatlydyr görşüňiz ýaly. Polisiýa maşynynda zatlydyr görşüňiz ýaly. Migalkaly zatly ýörite polisiýaň katalaşkasynda geldiler gördüňizmi watandaşlar? Hä. Hökümet gedaý da sebäbi. Hökümet gedaý. Pullary ejeň milliardlap sowmany bilýä. Biz ýalylary tutmak üçin o taýlaryk bu taýlaryk VPN-i bloklamak üçin Tehnologiýalar alýar näçe million dollarlyk hä? Adamlary yzarlamak üçin million dollar ýöne 5000 dollary 10000 dollary Kaka etrabyna polisiýa maşynam bermändir. Şo maşynam konfiskasiýa etmeli siz şo maşynam. Jenaýat şo maşynda edildi çünki. Şo maşyny konfiskasiýa etmeli o maşynam. Me aldyma. Aldym görsün gyzy gör. Ana iň soňunda-da ynha gelen derejesi, netijesi. Pahyryň ýatan ýeri ýagty bolsun. Allah iman baýlygyny bersin. Allajan günälerini kefaret bolsun başyna gelen zatlar dünýedäki. Inşallah jaýy jennetden bolsun. Hakykatdanam biwagt ölüm, biwagt ýöne bir kiçiräk arz-şikaýat, şony bir iki-üç sagat saklaň danym, düşündirişiň danym, düşündiriň danym, bir gahar. goşsun, soňam goýberäýiň diýlen welin, bular welin äkidip ýolda urup, eýýäm maşyna minenden urup başlaýarlar. Maşyna minenden. Ýöne muňa wideo çekmersiňiz. Kerim Hally, çek şuňa-da bir wideo, çek bir goşgyny. Haçana çenli beýdip adamlarymyz ölüp gidip durmaly, ölüp gidip durmaly. Agam, Ynha bir Kerim, jenaýat, bir Kerim jenaýat. Hallyň ýörite görkezme berilä Kerim Halla wideo çek diýip, ol oglan özünden çekesi ýokdy o wideony agam men bilip otyryn aý. Aýdylan-a özüň bilýäň-a. Ol oglan özi çekmeýärmi? Bilýän-ä indi çekdi. Seret agam, men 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 şuň bilen işim ýok. Biri zor bilen çekdirdi, ýa öz islegi bilen çekdi. Indi şol adam, şol adam Uje etdi bir işi. Tapawudy ýok agam. Polisiýa barýaňa bir zat edip. Bir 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 jenaýat bilen barýaň ýene etýäň welin äý maňa şu etdirdi ýa maňa şu et diýdi diýýär diýip jogap berende polisiýa şunýalak jogap berýär. Näme-ow? Özüňi-ow pylan ýerden okla diýse on ikinji etaždan okla diýse oklardyňmy diýýär. Etmeli däl ekeniň diýýär. Ýalanmy polisiýa işgärleri diýeňzokmy şunýaly? Menem şony diýýän, Kerim Hally, etmeli däl ekeniň. Orta barmak görkezmeli ekeniň. Başarmasaň, aý meni goşmaň syýasata diýmeli ekeniň. Meni şu zatlaryň arasyna goşmaý diýmeli ekeniň. Etdiň dämi Kerim Hally? Maňa bildirenok. Milli howpsuzlyk etdi welin etdiňmi, özüň etdiňmi? Sen indi jogap ber, Kerim Hally, indi sen şuňa wideo çek. Erkek-ä indi siz. Çek indi şuňa wideoda. Goşgy düzüň. Hawa, Muhammet aga üçin, Hommat aga üçin. Çekinli bol. We beýleki şol sanda häzir suratyny, wideolaryny görkezeýin. Men-ä köpüsini bilemogam. Köpüsini bilemogam ýöne. Ýöne meniň Nämedaý şol? In ýedimi? Nämedaý şol akkaunt? Bir sany akkaunt wideo ýasapsyň-a. Wah, ýadyma düşenokdaraý. Näme akkaunt? Maňa aýt men tap bereýin. Hany bir şo meni meni çekenleriň hemmesini bir kanala bir bir wideo düşüripdir-ä biri. Häli saňa-da ugratdym-a hemmesini bir wideo düşüripdir-ä onuň üstünden gülüp. Ejiz ejiz edip diýýäňmi? Ha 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 sen sen iw iw sen tamam düşnükli tap neme tiktok hasabyňy gözleýänlaý. Hä bir mutçuk. Men şolaň hemmesiniň suratlary bar diýip gör şony gözleýän. Ine şundaky, şundaky adamlar. Boluň indi buňada wideo çekiň. Gowmy ýagşymy salowmaleýkim. Ine. Boluň indi muňa-da wideo çekiň. Martda öldürilen şu güne çenlem şo polisiýanyň işgärleri işläp ýör. Siz ýaman tüweleme milli baýdaklaryňyza, milli duýgularyňyza eýe Milli çykýan değerler. adamlar bolsaňyz. Nury aga, milli Ha? değerler abicim, milli değerler. Nasionalnyý interesi. Ýani hawa milli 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 degerlere bular ýaly hormat goýýan bolsaňyz, elbetde adama-da hormat goýýansyňyz diýip umyt edýän. Ýani adamlaryň milli duýgulary adamlardan öte däl-de, hany adamlary şolar ýaly söýýäňiz ki diýmek milli duýgularyňyz bar siziň. Boluň indi muňa-da wideo çekiň. Bol ýene görkezýän täzeden ýaňkylar. Ýadyn ýadyndan çykmaka. Ine. Barmy? Eý, Şatlyk Şehiýew bilen-ä bir tarapda bolmaýanyma şükür. Şu güne çenli hemme temada Şatlyk Şehiýew bilen garşy boldum. Eý, ýaňky maňa wideo çekenler hemmäňiz Şatlyk Şehiýew ýaly gandon kozýol bilen bir kadrda bolduňyz araý. Bir kadrda bir tarapda bolduňyz şu günki gün. Meniň şu güne çenli Şatlyk Şehiýew bilen bir kadrda bir tarapda bolup bilme ähtimallygym hijem bolmady. We şoň tarapynda bolýan kim bar bolsa tapawudy ýok. Şatlygyň nälektdigini bilýäňiz-ä, kozýol, şah, göt berendigini. Men Şol adam gowy tanamokdym bolsa. aslynda. Hä? Dädemjana aýdaýyn diýip, her kime aýdaýyn, bildireýin diýip hemmäňize girdim. Men-ä hiç kimiň kimdigini bilemokdym. Bir Talyby gaty kän Türkmenistanda agzalýardy. Talypdan kän adam gorkýardy. Hatda giden öýlemde hem Talybyň kän ady tutulýardy. Talybyň ady tutulýar welin, ýuwaş bol, ýuwaş bol diýýärdiler. Menem geň görüp, Talyba gitsem diýdim, Talyba diýdim, aýtjak diýdim, jigim seni hany tanamokdym hany. Bir talyp diýdim, hany diýdim, aýdyp berer diýip. Arzymy hiç kim diňlemedi jigim, hany sen prezidente ýetirersiň diýip, hany şondan geldim ýanyňa. Sag boluň. Halk dagam prezidente ynananok, bize ynanýar. Özleri çykyp aýtda. Hemme işde biz bulary ýeňdig-ä, haýyr-sahawatda ýeňdik, adalatlykda ýeňdik. Prezidentiň eşidip bilmeýän zadyny biz eşitdirýäs. Şonuň üçin hem bizi biziň sesimizi dymdyrjak bolýarlar, ýöne asla dymdyryp bilmersiňiz. Hakykat ir ýa-da güýç Ýeňer. Hak geldi batyl ýitdi. Hak gelende batyla orun ýokdur. Fe inne ma'al usri ýusran. Inşallah her bir kynçylykdan soň ýeňillik bardyr. Allah Tagala inşallah siziňem adalatyňyzy inşallah şolar haramzadalar basylyp bara jezasyny çekmegi miýesser etsin bara. Inşallah inşallah hany. Inşallah gowy bolar. Sebäbi bularyň hemmesiniň jenaýatlary bar-da, bilýäňmi? Gorkýarlar, sebäbi hemme kim parahor, bikanunçylyklar bar. Meselem, eger-de men halal işleýän bolsam, men hiç zatdan gorkjak däl. Şu wagt näli gorkma, gorkamok Allaha şükür, ýüzümi açyp çykyş edýän. Allaha şükür, hiç hili zadym ýok meniň. Ýagny, eger-de çekinip utansadym ýa-da gorksadym bir zatdan çykmazdym. Bar bolsa gorkýarlar sebäbi barysy jenaýatkär. Menem geň galdym Talyp kim kazak diýip hany girdim bakdym aradym aradym hany ama bravo walla tebrik ederim gerçekten her diýen zadyň dogry diýebilirim ýa. Sag boluň. Hawa bularyň bary duşmançylygy. Meň bilen ýene inşallah bularyň iň çekinýän zady meniň arkamdaky güýçdä. Bilenoklarda kim kimiň bardygyny bilenoklarla şonuň üçin gorkýarlar. Görünmeýän duşman bar meniň arkamda. Şondan gorkýarlar. Görünmeýän duşman iň erbedidir. Olar üçin duşman, meniň üçin dost-da. Şeýle diýsek dogry bolar. Halk üçin dost, olar üçin duşman bolýar. Režim üçin-de şeýle diýsek dogry bolýar. Inşallah bir gün herkes hany biler eder. Menä şu wagt dogrymy aýdaýyn hany men hany watany prezidenti hany men hany politika girmek islemeýänim çünki hiç bir wagt girmedim-de. Ýok-laý politika. Doganjygym size bir zat aýdaýynmy? Siz şu wagt diýýäňiz-ä men syýasata goşulasym gelenok. Biziň durmuşymyz syýasat ýaly. Siz goşulasyň gelse-de, gelmese-de siz girdiňiz uje bir zada. Ýöne siz adalat tapmak üçin girdiňiz. Ýagny kakaňyzyň gany ýerde galmasyn diýip girdiňiz. Şonuň üçin goşuldyňyz. Ýöne inşallah şeýdip siz ýalak doganlarymyz adalat tapmak üçin gelýärler-ä. Bu uje olara ýit uran-da hökümede. Sebäbi Halk bize gelip aýtýar, eşitdiribilenoklar. Arza ýazýaňyz, arzaňyza seredýän ýok. Efire gelýäňiz, eşdiň, sesiňizi iň ýokary eşitýärler. Arkaýyn boluň. Iň ýokary. Nury aga sen fleşmob başlapsyň welin Ýewropa syçrapdyr-a seňki. Ýewrosoýuzyň baýdagyny Polşanyň nemesi basýar watandaşlar. Polşanyň Daşary işler ministrliginiň nemeleri Ýewrosoýuzyň baýdagyny basýar. Ýagny olam protestini bildirýär şeýdip. Ina serediň. Hemme ýerde bar bu zat. Hemme ýerde bar. Bular ýalak nemeler. Ýagny adamlar nägileligini şeýdip bildirýärler. Diňläň. Diňläň. Daşary işler ministrligindäki Ýewrosoýuzyň baýdagyny aýyryp, üstünden basýar. Ene. W ogóle nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego. Nie ma takiego państwa. Chwała Bogu, nie ma jeszcze takiego państwa. Więc nie będziemy w Polsce, w polskim ministerstwie eksponować znaków wrogich nam organizacji, które chwała Bogu nie mają statusu państwowego. W związku z tym Tego typu emblematy nie są otoczone żadną ochroną prawną na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Tu jest Polska, a nie Bruksela. Może się Pani przedstawić nam aktywna Gördüňizmi watandaşlar? Polşa özi Ýewrosoýuzda otyr, Ýewrosoýuzyň baýdagyny çykardy danym basdy. Ministr, ministerstwaň işgäri özem şu. Daşary işler ministrligi. Her ýurtda-da baýdaga basylmak diýmek, o siziň pikir edişiňiz ýaly, aý meniň ol ata-bäbelemiz urşup aldy, näme etdi, ol-a birinjiden bolmadyk zat. Birinjiden bolmadyk zat. 91-nji ýylda biz 92-nji ýylda uruşmadyk hiç ýurt bilen. Bize Gorbaçowyň beren sowgady. Baryň garaşsyz boluň-da ýaşaň diýdi. Bizem oň gadyryny bilmedik, garaşsyzam bolup bilmedik. Henizem şol Rossiýanyň dikmesi dolandyryp otyr bizi. Žadan Hramow dagy ýaly, Reşit Meredow ýaly adamlaryň üsti bilen. Reşit Meredowem şoň adamsy ki, şoň üçin şony hiç kim aýyryp bilenok. Beýleki ministrleriň bary çalşylandyr, Reşit Meredow çalşylan däldir. Ine sudnama. Çünki ol Rossiýaň adamsy. Putin Reşit Meredowa degseň egildirin diýen Gurbangula Serdara. Şoňa degseň gaty görme diýen. Şoň üçinem degenoklar, Reşit Meredowam diňleýärler daşarky syýasatda. Hakyky watan dönügi şol. Şol adam. Hakyky watan dönügi ana şol. Şony şony hiç kim aýyrybam bilenok, şony hiç kim ýerinden gozgadybam bilenok, çünki Rossiýanyň buýruklary gönümel-göni Raşid Meredowyň üsti bilen gelýär. Siz welin biz garaşsyz bolduk, biziň ata-babalarymyz uruşdy, biz baýdak aldyk. Ýok! Rossiýanyň buýrugy gelip otyr Raşid Meredowyň üsti bilen. Serdar bilen Gurbanguly ynanaýyňda hiç zat çözenok ýani. Daže Serdar Raşida bar-a prezident ýalak ministrler zatlar prezident ýalak zat edýärler oňa. Özüni öňüne egilip salamlaşyp zat edip. Men size 100% aýtýan. Priznawat edenoklar o köpüsi oň. Serdar aýyrjak boldy ony. Aýyrjak boldy. Bilýäňmi şony aýyrjak boldy Serdar wezipä gelip. Hawa. Aýyr bilmedi. Ine bul Fransiýada gezýär, gezip ýöräne bi. Arkadagyňyz. Ine Fransiýa. Muňa näme diýmeli? Milli Lideriňiz prezidentmi ýa Mejlisiň başlygymy, näme haýsy sypat bilen Fransiýa döwletine prezident bilen duşuşyklar geçirýär? Onda Serdar Berdimuhamedow näme üçin dur kukla bolup galdymy ol? Hany onda Gurbangulyň Aý men ýaşlara goýjak men çekiljek diýen sözüniň nemesi nirde bi? Hany o sözüniň manysy nirde ýatyr onda? Hany o çekiljek diýdä ol. Maňa Maňa diýýäňiz-ä Nury, sen goýjak diýdiň-ä bu zatlary. Waý, Arkadagyňyz, ataňyzam diýdi ony. Men ýaşlara goýjak, men gyra çekiljek diýip. Waý, ynha, henizem prezidentler bilen duşup ýör. Prezidentmi bi, näme bi, mejlisiň başlygy bolsa, Halk Maslahatynyň başlygy bolsa, Halk Maslahaty bilen bolsun-da. Makron bilen näme işi bar? Hä? Fransiýanyň prezidenti bilen. Wapşe-de Fransiýa döwleti näme üçin muny kabul edýär? Näme üçin kabul edýäň sen o? Prezidentiň gelsin diýdi-a. Men Twitterde ýazypdyr, Twitteriň aşagyna-da ýazdym. Ol prezidendem däl, liderem däl, ol diňe terrorist bolup biler diýdim. Başga hiç zat bolup bilmeýär mundan diýip Twitterde-de ýazdym. Aktiwistleri ana tutduryp, geplänleri tutduryp basdyryp ýören galtaman garakçy bu diýdim. Kas kanun ýok ow adamlar näme diýmeli ne eje hanym sen ejeş sen şu zatlarda kimi günäkär edýäň bir ýurduň polisiýasy işlemese sülçüsi prokuraturasy häkimligi işlemese sen kimi kimden görýäň şo günäni häkimligiň özünden görýäňmi ýa-da polisiýaň özünden görýäňmi. Ýani baş başdan görýän Başdan görýäň dogry dälmi. Dogry başdan görýän ony. Baş bolmasa göwreler diýipdirler hany biz. Onuň ýaňky başam ýaňky başam welaýatdan gelenleri diýä içerki migrant migrantlaryň diýä hemişelik ýaşaýan ýerinden başga welaýatlara gidenini diýä berk gözegçilik astyna almaly diýä. Senem aýtdyň şu wagt men geň gördüm şo zatlary diýdiňdä. Indi şu zatlary edip ýören-ä prezident muňa hiç kim wideo çekip bilenok. Muňa hiç kim hiç zat diýip bilenok. Hawa, güýjüniň ýetýäni ejize ganym, käbir özi çekenler üçin aýdýan. A milli howpsuzlyk çekdirende näme? Milli howpsuzlyga şuny diýmeli, Äý dost meni garyşdyrma, meni bulaşdyrma diýmeli bu zatlara. Men ertirki gün Nuryň agzyna diline düşesim gelenok diýmeli. Düşdüňiz eýýäm köpüňiz meň elime. Men tagam ýörite garaşdym şu wideo çekeniňize. Indi men ýaňky suratdakylar bar. Her gün her gün maskaraňyzy çykarjak. Maňa şo wideo çekenler. Bol indi muňa-da çekiň diýip. Siziň diňe siziň diňe gepiňizi etjek. O keramika awtokeramika Parahat diýilýän-ä ýaňy ýakynda oň ogly bir aýlykda 19 ýaşly biriniň çagasyny öldürýär oň ogly. Ýaňky Parahat diýilýän keramikaň ogly biriniň ýekeje ogluny öldürýär-ä olam ýekeje ogly diýýär-ä. Başga çagasam ýok diýýär. Tabletkaň keýpine öldürýär diýýär özem. Tabletka içýär, tabletkaň keýpine näme etýänini bilenok. Ynha Arkadagyňyzyň saýasynda bolýan zatlar şu. Ine şu terrorist başymyzyň. Näme diýmeli, näme goýmaly adamlar bu zatlara wideo çekmeýäňizmi? Eý Nuryň a swobodada gezip ýör eý gül gül. Siz meniň soraglaryma geliň häzir men sizi ýekeme ýeke ekrana efire aljak öz aýtjak goýjak zatlarymy dynandan soň ýekeme ýeke meniň soraglaryma jogap berip bilmeseňiz ýüzüňizi açyp gürläbilmeseňiz siz diňe milli howpsuzlygyň we polisiýaň buýrugyny ýerine ýetirýändigiňizi subut edersiňiz. Diňe milli howpsuzlyk bilen polisiýanyň buýrugyny ýerine ýetirip şu taýlaryk gelip ýazýandygyňyzy subut edersiňiz. Ýüregiňizde bar bolsa aýdýanyňyz hakykat diýýän bolsaňyz geliňde ýüzüňiz bilen geliň. Akkaundyňyz pes bolsa beýik akkaunt tapyňda şeýdip geliň maňa tapawudy ýok. Ýöne meniň berjek soraglaryma ýüzüňiz bilen jogap beriň. Maňa o gyzykly däl o fake akkauntdan o güllik gelen gyzykly däl mysal üçin. Güllik gelen gyzykly däl adyň bilen gel. Adyň Gülnaramy, Gözelmi näme bolsa şo bolup gel. Ýüzüň açyk gel iň bolmanda. Biziň ýüzümiz açyk-a, siziňki ýaly bolsun. Indem bi e, kakadaky waka sen eýleki nomerlere jaň etdiňmi? Şoň ikisinem ugratdym-da talyp. Açmadylarmy? Alanoklar ikisinem. Ikisem alanok-a. Aýdyp otyryn-a, uje aýdandylar-ow bulara hemmesine. Amerikadan talyp jaň etýär almaň ýurt başyndan. Göreli, gudok bir gidýärmi? Gudok bir gidýärmi göreli. Gidýär gidýär agam. Gaty gowy gidýär. Gudogam gidýär, zadam gitýär. Almaýar ýöne haramzadalar. Bilýärler siziň jaň bilýärler. Hawa men arada jaň etdim-ä birine. Görensiňizle wideony hä dogan. Haramzadaň birine. Детские движения, не движения. Ну, братан, если не, дет, не хочешь детские, то делай что. Что тебе тоже всегда что-то не нравится. Блин, что за люди? Столько людей, столько мнений. Ony etseň bolanok, bul bolanok. Prezidentiň diwanyna ýazmagy pikir etmediňizmi? Ondan umydyňyz ýokdumy? Oňa hiç ýazmadyňyz. Oňa-da ýazdyňyz daže. Prezidentiň diwanyna-da ýazdyňyz, a? Biwim Peýda tapdy, bermedimi? biwim ýazdy. Ýok, onda yzyna aldyrtdy, sülçi çagyryp. Gijäň bir sagadynda çagyryp yzyna aldyrtdy. Salowmaleýkim hemmä gowy Wiý. ýagdaýlaryňyz. Salam. Waleýkim Gowy salam. daş. Gowy, gowy, Alla şükür. Özüň? Oňat oňat. Nury neme-da ýaňky şol bir mun sorag beren şo baýagy baýdagy basýan her kim ýaş oglanlar-da bilýän düşünjesi azajyk pesräk bolansoňlar şondan gan gyzmalyk eden bolýarlar-da. Hakykadyň nirdedigini bilenoklar olar şondan wideo çeken bolýarlar-da olar. A ol neme näme? Ee. Şolaň içinde şo wideo çekenleň içinde hiý tanaýanyňyz barmaý welaýatlysy barmy şolaň içinde? E şo ýaňky keramika diýýäniň bir narkomana tanaýas-da. Aşgabatdan ol. Ha o Mirkide ýaşaýar. narkoman ho öň gereýini edip ýören ho waý adam baryny aldap keramika Ýa, diýip bir giden nemeleri pullary ýa nirä seret, sowjagyny bilmän aldap ýören ýa adam. seret. Öň eden bolup biler, belki toba-da edendir. Ol barada zat ýokdur, ýöne öňki eden günälerini ýatlamalyň, ýöne başga zatdan aýtsaň Häzir bolýar, tablet ýöne öň içip ýör diýer-ä. Häzir Öň tablet edip içip ýör düzelen diýer. bolsa çagasyna serederdi o çagasy beýtmez-dä senem bir zat dogry düşünä. Ýok, her bir adamyň günäsi öz boýnuna, brat, ýani ol çaganyň zadyň, aý bilemok-da, karoçe özüňiz aýdyň. Men aý goşuljagym däl. Çagasy o 19 ýaşynda birini tabletkaň keýpine öldürýär diýer-ä. Men ony Terbiýe bermän başarmalydyr-a. Hmm. Ýagny baýdaga eýe çykýançaň öz ça eýe çykmaly. Ow eý, oň çagasy özem-ä uly oglan däl, oň çagasam bolsa bir 21, 22-dir-dä how, hä? E dünýä inende 21, 22 ýyl eýýäm adam öldürmäni öwrenipdir. Eý, men şu gün 45, 45 ýaşyma ýetip bar-a. Eý, bir ynanaýyň, pişik ýa güjük haýwana-da zyýan berip göremok-a men-ow şu şu ýaşyma çenli. Ol-a adam urmak eken, öldürmek eken. Hawa, urşup gördük ýaşkak oglanlar bilen. Haýan bol gulagyny elle, han bol gulagyny elle, elletjek ýaly urşup gördük. Ýöne, a tak, ýörite maksatlaýyn bir pişigi ýa güjügi han bowup zat edip köpürden asyp şonýa zatlar edip ýörenler bar. E bu tak 21 ýaşynda adam öldürip ýör-ä oň çagasy. O gelen bolup baýdaga eýe çykan bolup maňa wideo çeken bolup o taýdan haýp gazanyp yz ýanam öz reklamalaryny edişdiren bolup. Ýo. Ýo men şolaň içinde welaýatly ýok watandaşlar Aşgabat etdirýär Aşgabat çünki welaýatlary etdirip bilmeýär welaýatlaryň uje göwni sowady köp zatdan welaýatlaryň hakykatdan hem kemsidildik ýagny bu welaýatly bolmak Türkmenistanda ýaman agyr duýgy watandaşlar oýun oýunjak duýgy däl ol eger şo milli duýgularyňyz bar bolsa şu şu duýgularymyzada üns beriň onda siz welaýatly bolup Aşgabada geleňde dur, maşynyňy goý ýa-da ýolda saklan bolup, nirden, Mardan ýa Lebapdan diýse ýa Daşoguzdan diýse, bärde näme işläp ýörsüň diýlen sorag agyr sorag. Olam biziň duýgularymyzy ynjytýan soraglar. Näme edemde näme, waý, hany seň o ýaşaýyş propiskaň barmy? Aý-ho, iki günlük geldim şu taýyk. Nirden bilmeli? Nirä propiska durduň? Gurbangulyň gönümel tabşyrygy dur-a hawa-ha. Ýaşaýan Eý ýerinden, nämä hemişelik gerek şo ýaşan zatlar? ýerinden Biz baş gelip gitjek düşünmedim. bolsa. Nämä gerek şo zatlar? Arkaýyn ýaşap bolanok-da bilýäňmi? Häzir gije aýlanyp bilýäňiz barmy söýgüliňiz bilen gije sagat ondan soň aýlanyp bilýäňiz barmy? Göni polisler gelýär dykyp gitýärler gönümen. Ähli ýeri polisden doly Türkmenistanyň içi-de indi diňe olaram nälaç gitjek bolýan ýöne polis bolansoň gidip bilenoklar 5 ýyl işden çykansoň 5 ýyl gitmek bolanokmy şolara? Parkda oturanlara-da diýýämişin how söýgüli bilen oturanlara seň gyza seň ejeň bilýämi şu wagt şu taýda oturanyňy nämemi hany bol öňümde diýýä dik durup hany bol öňümde aýlan hany daş daş keşbiňi göreýin diýip diýýä Oglanyň ýanyna o gyzyň mertebesini gaçyryp, oglanyň namysyna degip, şeýdip, onýa zatlaram edipdirler. Men onýa zatlaryňam wideosyny mundan birki ýyllykda biz wideosyny çekdik-how bu zatlaryň. Parkyň içinde oturanlara çenli azar berip ýörler-ä. O adam how, adam birinji adam, watandaşlar gymmatly zat, adam bolmaly birinji. Döwlet näme üçin bar? Adam üçin bar, eger adam ýok bolsa döwletiň manysy galanok. Mekdepdeki okuwçy bolmasa mollumyň gerek, mekdebiň mollumyň gerek bolmaýşy ýaly. A mekdebe okuwçy gitmese mekdep gerekmi? Mollum gerekmi bize? Ýa gullukda ofiserler gerekmi bize sallat bolmasa? Sallat bolmasa, onuň adam bolmasa ýurtda döwlet gerekmi bize? Adamlar ýurdy terk edip bilen terk etmegiň derdinde, gaçmak gaçmak isleýän gaçmagyň derdinde. We şu zatlary Nuran söz düşündirjek bolup giden şu Ýok baýdak Nuran meselesini sözüňi ýok bölýän. Ol şu wagt mollumam Moskwada işläp ýör, okuwçysam Moskwada işläp ýör-dä stroýkada. Görýäňmi ikisem bile diýýäňmi? Ikisem Mollumam bile aýtdy. işläp ýörler-dä, onsoň nämä gerek onsoň bäş ýyl uniwersitet okanlar şu wagt daşary ýurda işlemäne çykýarlar. Doktory, Sebäp seň wraçy alýan aýtdy. aýlygy 150 dollar bilýäň näçe manat bolýar 30 güne bölýäň welin günüňe 5 dollardan bolýamy şol? Eý Alýan doktor, wraç aýlyklaryňyzy günüňize doktor. hasaplaň bolýamy şol? Ökde wraç daýyny ýetişdirjek bolsaň iň azyndan 30 ýyl gerek-ow. 30 ýyl gerek azyndan 30 ýyl ökde wraç ýetişdirýänçäň. 30 ýyllap 30 ýyldan soň wraç emele gelýär. Ýa-da 35-40 ýaşyna gelende güýçli wraç emele gelýär. Şolar gaýtdy-how şolar. Oho ol aý bolmady geleý sen wraç bol diýip bolanok geç geçip barýana. Geleý sen şuny operasiýa et ýa-da şuň näme keseli bar bilip ber diýip bolanok. Şo şony diý diýmek üçin 35-40 ýyl gerek şolar gaýtdy ýurtdan. Mollumlar gaýtdy. Şolara-da 30-35 ýyl gerek. Mollumlar anha te hasta bakyjy bolup ýören haýsy, öýde çaga seredýän bolup ýören haýsy. Restoranda onda-munda işläp ýören, magazinde satyjy bolup ýöreni haýsy? Onuň, onuň Meselem, baýdagyň manysy galýarmy adamlar? Adam çekýän ýok. Meselem, men Hudaýýolymda ine kyrkynda aýyna gelýelede hä adamlar gelýär welin hiç kimse meni gelip soraýanym ýokdy hä her kim maňa näme diýip gelýär bilýäň menem türke äkidäýdä diýip gelýärler. Her kim kim gelse meni äkidäýdä meni türke diýip ýalbaryp gelýärler. Ynanyň hemmesini getiresim gelýär ýöne men nädip getireýin hany. Aýal dogan şu wagt diňe tuwalede wiza gerek ýaly galan ýerik wizaly etdiler sebäp diýseň goýunlaň bary ýurt daşyna gaçýar Türkmenistanda gezip ýören goýunlarymyz hersi bir ýerik gaçýada şoň üçin wiza goýdular Orsýet bolsun özbek bolsun nirä gitjek bolsaň wiza gerek bolmasa wizasyz bolsa bir adam galmaýar diňe özleri galýar taýda. Biram näme edipdirler bilýäňmi arajy wiza sentr açypdyrlar ha Oýam wiza wagtyna indi neme etýärler-de, randewu alýarlar welin, müň dollar, 1500 dollar, 1000 dollar berseň-ä alyp bolýar. Bolmasa hem wiza berenok. Ine, bir aý soňraýa aljak bolsaň, 700 dollar, 800 dollar bermeli. Bolmasa alyp bolanok. Lýuboý efirde, lýuboý efire gabatlaşamda käwagt näçe sapar efire gabatlaşýan-da, girýän, görýän, diňleýän näme diýýär adamlar, näme goýýar diýip. Nu şol for you bar-a rekomendasiýa. Şo taýda üçden ikisi gürleýär-de şol ýurt daşyna nirä gidip bolar işlemäne, ýurt daşyndakylardan soraýarlar. Nirä gidip bolar, nädip gidip bolar, arzan ýoly barmy, ynanyp bolýarmy, pul bersek pulumyz ýitmezmi? Diňe şo gürrüňler. Diňe şo gürrüňler. We, we bir zat aýdaýyn. Ine men ýaňky size şu taýda bir sanak wideo görkezdim efiriň başynda. Şu Şwesiýanyň sosial näme diýip bir partiýanyň lideri. Çikolata için mahkemeye Şu. Çıkan lider. İsveç Sosyal Demokrat Parti lideri. İsveç Sosyal Demokrat Parti lideri, ýagny Şwesiýanyň Sosial Demokrat diýip bir partiýanyň lideri Mona Sahlin, Mona Sahlin diýip biri Mona Sahlin market alışverişini tamamlayıp evine gitmek üzere yola koyuldu. Ancak çok sevdiği Toblerone çikolatasından almadığını fark edince yolun üzerinde ki başka bir marketten 6 dolar karşılığında bu çikolatayı satın aldı. Olayın ardından yalnızca bir hafta geçmişti ki maliye müfettişleri Mona Sahlin'in kapısını çaldı. Çünkü bu çikolata devletin tahsis ettiği kredi kartıyla satın alınmıştı. Küçük bir hata büyük bir krize dönüşmüştü. Sahlin dört kez yargı önüne çıktı. Her duruşmada devlet kartını kişisel kartıyla karıştırdığını, bu durumun bir anlık dalgınlıktan kaynaklandığını ve hiçbir zaman devleti zarara uğratmak gibi bir niyeti olmadığını defalarca dile getirdi. Ancak savcı bu olayı ciddiye aldı. 3 ay boyunca çalışarak sayfalarca süren bir iddianame hazırladı. Sadece bu alışveriş değil, Sahli'nin tüm mali geçmişi mercek altına alındı. Tüm harcamaları ve mal varlığı Maliye Bakanlığı tarafından titizlikle incelendi. Aylar süren soruşturmanın ardından Mona Sahlin aklandı ve böylece sadece bir çikolatayla başlayan süreç Toblerone davası olarak tarihe geçti. Toblerone dawasy, ýa şokoladyň ady goýlupdyr şo dawa, Toblerone dawasy diýip galýar. Toblerone diýip bir şokolad bar watandaşlar, olam ine şu şokolad şu. Ynha. Nury aga, şu taýda Ýaşa Türkmen diýip biri bar, ýa kakaň ölen bolsa alýaňmy efire diýýä. Şoň, alsana şuny efire. Ýaşa Türkmen diýýä. Tamamlayıp. Evine gitmek üzere yola koyuldu. Ancak çok sevdiği Toblerone çikolata Toblerone şokolad ine şu şokolad watandaşlar şu. Şu şokolady almandyr welin ýene bir ýerde durýardy 6 dollarlyk şokolad alýar. Ýöne ony bu sapar özüniň şahsy kreditni kartoçkasy bilen däl-de döwletiň döwlet harjamalary üçin beren kreditni kartoçkasy bilen töleýär şokolady. Döwlet bulara kreditni kartoçka beripdir, syýasy partiýa we hökümet işleri üçin sowmana rugsat berilýär. Bulam şo kreditni Nur aga. kartoçkasy bilen 6 dollarlyk şokolad alýar. 4 aýlap suda gatnaşýar, özüni aklaýar, bar ýerini barlaýarlar, puluny, bütin mundan öňküleri sowan zatlaryny, baýlyklaryny, hemme zadyny barlap soň aklanýar. Ýöne 6 dollarlyk şokolad üçin. Gurbanguly näme edýär? Nämäň hasabyny berdi şu güne çenli? Hä? Serdar Berdimuhamedow. Nämeler etdiler? Nähilek? Diňe geýýän eşikleri 5000 dollar. Kimiň hasabyna? Döwletiň hasabyna. Döwleti zyýana ugratmak haýynlyk däl-de näme? Dönüklik däl-de näme? Samolýot aldy diýsene Gurbanguly ogly wezipä gelenden soňra özüne bir samolýot aldy ýörite halkyň býujetiň hasabyna näçe million dollar berip samolýot aldy-ow ol onuň hasaby soralmaly dälmi? Kerimgulyny 100 näçe million gezek dollar-ow. özüniň şahsy alan samolýody bilen şo prezidentski samolýot bilen näçe gezek Londona okuwa äkidip getirdi özüniň samolýody bilen. Biziň pulumyza, biziň hakymyza, biziň biziň halkyň baýlygyny etdi. Şekelatlardan zatlar bilen. Kim almaly diýdiň? Ha? Ýok, şekelat diýdiň ha. Şekelatlaý. Şekelat keýpim aldy, şekelat diýeniň. Ha. Şekelat, no. Şok, e, şokolad, no, şekelat, yes. Aga neme boldy-da indi seret. Häzir mysal üçin sen 30 ýaşyňda bolsaň gaýdýaň Türkiýä işlemäne, 50 ýaşaýançaň işleýäň, ondan soň seň ogluň gelip işlemeli bolýar-da. A döwür şony etdiler, ana Berdimuhamedowlar şolar ýalak döwri bize laýyk gördüler. Şonam edip otyrlar. Onsoň biziň halkymyz şony kabul edýär. Näme üçin aýaga galamzok? Dary galmaly sebäp diýseň, şony aýyrsak Türkmenistan düzeler bilýäňmi? Öz janyňy gurban et, senden geljek nesliň gowy ýaşasyn. Gurbanlyk Düşünýäňmi? Öz gelýär. çagalarymyz, agtyklarymyz Seret. gowy ýaşasyn. Adalat, seret şu wagt Gurbanlyk gelýär-de inşallah iki aýdan. Şoňa-da nesip bolsa çagyryşlar etmelidiris. Gurbanlykda nesip bolsa Allah ýol berse ýerde. Allah kabul etsin. Inşallah hawa Gurbanlykda çagyryşlar ederis inşallah. Göreris-dä. Her baýramçylykda. Ýo men öz halkymyza nebsim agyrýar-da gaty erbet kösenýärler garyp halkymyz da bilýäň daýhan halkymyz. Ne pagtadan olara pul berýärler ne bugdaýdan pul berýärler olara hiç zat düşenok olara başga eklenç galmady. Ýok ynha şu ýaňky Ejeşiň ine bir aýlykda bolan zat-da martyň on ýedisine on ýedisinemi näçesinde ýigrimi üçünemi? Martyň on ýedisine ýalňyş on ýedisine pahyr ýogaldy dünýeden ötdi ýöne bir polisiýa çagyrylýar şular ýaly goh-dawa bar welin şu mesele iki üç sagat bir köşeşýänçä saklap düşündirip çaý içip suw içirip eger şular sosiolog bolsalar psiholog bolmaly polisiýa şolar ýalak Nemelerdenem geçmeli adamlar bilen. Bular gönümel urmaly bile urmak bilen öldürmäni bilýärler. Munam şon ýalak waka bolýar welin. Aňyrdan gelenlerinde Üstünden. urmana gelipdirler hany aýnany döwüp öýe girenlerinde bile aýnany döwüp gaharlanyp urmana gelende bula hany Öldürmäne gelen adamladaý karoçi. Ters kelepçe dakyp gitýäler seretle şo ýerde hany naçalnik naçalnik diýen nämedi uçaskowoý ters kelepçe dakyp bilermi? Ýa ters kelepçe dakypdyrlar hadi ters kelepçesinem geçdik ýany üstünden iki aý geçenden soň henizem o işläp ýörmesi näme o polisiýa işgärleriň? Näme etýäň basdyryp diýýäler. Indi menem size soraýan-da, siziň dädeňiz ölse, ine şu ýaýyndäki oturanlara dädeňiz ölse, kakaňyz ölse, näme edersiňiz? Sorag berýän. Aý ýok-laý pahyrjyklara degmäli-laý, işläbersinle-laý diýip geçersiňizmi, näme edersiňiz? Ýa meň galak her gün ine dädemjan jaň edermika diýip eliňize telefon alyp ine şu wagt şuňalak wagtda ejejan jaň edäýdaý hany sesiňi eşideýin diýip ses ýollaýan wagtyda imodan maňa. Amma meň dädem ýok şu wagt. Ýa basdyryň hökman diýýäňiz tamam indi aýtdyk goýduk basarlaram belki işindenem aýyrarlar belki belki tutuş Kaka etrabyny silkerlerem belki ýöne şuny Nuranna Talyp gozgaýançalar edenoklara meniň meseläm şu taýda hökümet sagat ýaly işlänok Hökümet öz etmeli işini edenok. We ýene bular akja jüýje galjak bolýalar özleri. Sülçi diýýä-de, urgy bar, ýöne diýýä, öldüriji şekilde urgy ýok diýýä. Iki kilometre geçmeden maşynyň içinde ölýä bul adam. Öldüriji şekilde bolmasa gan gan köýnekler-ä gan, gara gan. Ölenden soňam bolnisa gitmeli, oporna äkidip depýäler. Serediň, men size bir zat aýtjak. Bir ýarym ýyl mundan ozal meň bir dostum agşam bile oturyp çörek iýdik, zat etdik. 42 ýaşyndady. Maňa gal diýdi, men galmadym öýünde. Bile tyra çykmalydyk işe. Irden maňa jaň edýärler, hassahana äkidipdirler diýip. Bardym hassahana, akasiýa hassahana baryp otyrka ýolda ýogalypdyr, ýüregi durupdyr. Adwokat çykdy maňa, bilýäňmi näme diýdi? Hassahanany suda beresiňiz gelýämi? Men näme üçin diýdim. Hassahana ýetirmändirler, ölüpdir ýolda diýdi. Menem o näl diýdim. Olar diýdi, men diýdim, aý, u nas diýdim, biz ondan ynanýas diýdim, Allatagala beren janyny Alla alýar diýdim, ýagny ol. Ýok diýdi, olar ýaly däl, suda berip Kompensasiýa alyp bolýar diýdi. Olar diri ölmeli däldi ýolda diýip. Görýäňmi nähili pikirlenýärler agam. Bärde polisiýa alyp gidipdir-ow. Ol Jorj Floýd ýadyňa düşýärmi Amerika nähili aýaga galdy. Nýu-Ýorkdadym men-ow. Polisiýa maşynlary ýakyp otyrdylar-ow. Polisiýa şeýle bir bespredel bardy Nýu-Ýorkda. Polisiýany atýardylar, zat edýärdiler. Konkretno bespredel şo zady gördüm. Bruklinde bar komendantskiý ças obýewit etdiler. Woýennylar zatlar şäheriň içinde awtomatlar bilen aýlap ýördüler. Konkretno bespredel bardy-ow. Birje garany öldürdiler, bir afroamerikany. Polisiýanyň işgärleri. Polisiýa işgärleri bir adamyny Amerikada öldürende Amerikanyň näçe ştaty aýaga galdy? Paçti bary galdy öýdýän. Ştatlar aýaga galdy. Birki ýyllykda Fransiýada-da boldy şolar ýaly. Ýaş oglany öldürdi Fransiýada aýaga galdylar. Polisiýa bilmän atypdyr. Sudnama gerekmi watandaşlar? Dirikä wideo Nur aga. Ölükä suratam bar. Ýene aýtjak bolýan zadym lýuboý lýuboý bir zatda lýuboý bir zatda meselem haçanda biri gelip şu taýda bir problemasyny aýdýar bir bikanunçylyk aýdýar aşakdan kiber howpsuzlyk edýär şony başlaýarlar göni ýamanlap başlaýarlar ýazýan arz eden adamy aý onuň maşgalasy eýle onuň maşgalasy beýle üns berip gördüňmi kommentariýalary okap gör haramzada bular Bilgeşlin adamlaryň eý siz näme etseňizem bara men geçen saparam aýtdym. Annagurban aýtdym gelip efirde arkadagymyzyň jany sag bolsun diýdim. Eý Annagurban saňa arkadagyň kömek etmeýär diýdim sen ýöreýäň diýdim bara. Aýdyşym ýalam ýöredi şol. Ýadyňyza düşýämi efirden çykanokdy şu Annagurban. Gelip efirde aý arkadagymyz jaý berdi zar eý diýdim saňa arkadagyň kömek edenok sen ýöreýäň o diýdim bara. Aýdyşym ýalam ýöredimi? Arkadag arka arkadag zontik boldy indi bu wagt. Arkadagam zontik boldy. Öwrenipdirler bular wara klýuçewoý slowo ýalak. Klýuçewoý slowo ýalak. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Bar şu wagt kakaň Bir munt polisiýa. men zarýadym etjekde aýtjak zadym bar aýdyp aýdyp çykyp gitjekde. Bolýa. Ilki bilen salowmaleýkim. Sagman işläp ýörmüsiňiz armanda. Salam gowmy. Zat Belarussiýada işleýän türkmen oglanlardan tanýanym bar şolar haýyş etdide zatda efirde aýdyp beräý diýip. Äý kepiň tümmek ýeri kireý edýän oglanlar 600 sanak bir günde ýygnaýarlar 600-sinem. Näme üçin ýygnanam belli dä ýene-de de wizalaram bar hemme zadam bar. Onsoň konsullyga barypdyrlar Belarussiýadaky. Olaram bize näme Bize näme biz üçin geldiňizmi bar gidiňde meseläňizi nädip çözýän bolsaňyz şeýdip çözüň diýipdir näme näme gepiň tümmek ýeri konsullyk näme üçin döredildiaý asly men şoňa düşünemok ýygnalanlarynada wobşe bir bir aýdan paşdy bolup barýarlar hiç ýyl näme üçin ýygnalanynam aýdanok ýenänem aýdanok günde-de bäş dollardanam ýazýarlar sizoda otyrlar diýýän. 600 adam özem hä. 600 sany türkmen. Baram Ine kireý edýän watandaşlar. oglanlar. Aý ýaňky wideo çekenler boluň indi muňada wideo çekiňä siz. Boluň boluň çekiň men sizi goýmaýan suratlaryňyzam görkezjek Ýene bir zatda agam Nury aga bir munt. Ýene bir zatda Maryda şu wagt okuwçy zorlaýarlar diýip çykdylar. Sekizinji, dokuzynjy, onunjy klas gyzlary zorlaýarlar diýýär. Zorlanyşyk başlapdyr Maryň içinde şu wagt. Hmm. Toba etdim. Toba etdim. Toba Hudaýa şükür. Allajan bir bela geläýmese bara bilmedim men nädip düzelmeli bu zatlar. Bu zatlara wideo çekýän tapylmazmykaraý bu zatlara. Bu zorlan zorlanşyga-da ýalan diýýän alda aýdaýsyn. Şu wagt Maryň içinde-de möwç alýar diýýär gaty erbet. Onsoň ýene bir zatda pensionerleň kartyny çalyşdyryp ýörler diýýär. O-da ol kart diýilýän zat bir alaňsoň ömürlikdir-ä ho bir. Ondan alyp diýýär banky her etrapdan almaly bolsa pensionerler öz kartyndan puly indi Maryda senagat bankdan bir ýere gidip almaly diýýär. Oý gyz kolýaskada gezip ýören ýaşulular bar, eneler bar, ýatalyk eneler bar. Şolaryň hökman özi gelmeli diýýär. Olar Bolmaý näme şuňada bolmaly? wideo çekiň. Garaşýas ýaňky zatlara şu şu wideo çekenler. Boluň sizden garaşýan şunýa zada. 600 sany türkmenimiz Belarussiýada taksist dokumentlerem bar zadam bar ilçihanadan sorasalar bar nädip günüňizi görseňiz şeýdip görüň men men näme bizden biz getirdikmi Agam. sizi biz geliň diýdikmi diýýämiş. Nury aga. Marda-da gyzlar Gowy zorlan ýatlatdyň. zorlanyşyp başlapdyr. Boluň. Gowy ýatlatdyň, bir zat aýtjak. Atabaý bar-a Atabaý, sähranyň äri. Ikiýüzli adam eken-eý bar-a. Gazagystana zada gidip, Gurbangulyny, Serdary ýamanlaýar. Soň wideo çekip, o zat eden bolýar-a. Bize sögen bolýar. Haramzada-aý bular. Görýäňmi agam nähili? Biznesleri, zatlary Işleşýär Türkmenistan bilen. Gaty haramzada. Eý bular ýaly ikiýüzli adamlardan Allah sygynýan-ow. Eý beýle ikiýüzli adamlaram bar eken-äý. Görýäňiz dämi adamlar, adamyň ikiýüzli, nähili ikiýüzli bardygyny. Ýaşuly adam-ow utananogam bar-a. Men tagam aşagyna aşagyna şuny ýaly diýip ýazdym ony žalyp Edipdirä meň kommentariýamy. Türkmenistanada daže bar-a. Daže Türkmenistanada wiza bermändirler şoňa. Türkmenistanyň ömrüni içine baryp görmän, zat etmän, patriotiçny edip näleý bular? Tam bir tam bir syýasy fahişe konuşdy diýe ýazdym. Şikaýat etmiş tiktogymda neme diýä prdupreždeniýe diýä şo kommentariýama. Ýa tam bir syýasy fahişe konuşdy diýe ýazdym. Zaten. Ýani hakykatdanam fahişe gibi-dä görýäňmi o taýyk baryp Gurbangulyny zadam ýamanlapdyr ýeri gelende ol indi bu günki günem Aý men türkmenlere kardeşlerime her zaman saýyp çykaryn näme ýa seniň saýyp çykman kime gerek sen saýyp çykyşyny gördük zaten Sähra Garajaýewa gibi kendinden 20 ýaş genç bir kyzy aldyň kendine bu böyle saýyp ýa alaýdyn o zaman bir 55 60 ýaşyndaky bir kadyny ýaşyndaky olan bir kadyny da öyle saýyp çykaýdyn o zaman. Madem sahip çykyyorsun. Öyle sahip çykaydyn. Allah Allah. Kendinden 20 yaş, 30 yaş gencecik bir Türkmen hanımı, kızımızı alıyorsun. Ben Türkmenlere sahip çıkarım. Yapma ya. Agam, gaty kän Senin informasiýa hükümete geldi. sahip çıksın ya. Gaty kän informasiýa geldi şolar barada. Prosta aýdasym gelenok. Bara ýaman, ýaman erbet zatlar bildim-ow. Şo şo maşgala barada. Şolaryň derejesine düşmäýin. Biz olar bilen deň bolmaly agam. Ýöne eger-de gaty gitseler, patyla dik göberer, soň gaty erbet bolar olar üçin. Eý ara, şu informasiýaň güýji ýaman gowy eken-eý agam. Sag bolsunlar eý ara. Göni hemme zat geldi-ow. Konkretno agam. Ya Türkmen kardeşlerimize sahip çıkıyormuş ya. Hadi oradan ya. Kendisinin yarısı yaşındaki, kendisi 60 yaşında 30 yaşındaki bir genç kızla evleniyor. Sonra da ben Türkmen kardeşlerimize sahip çıkıyorum. Yapma ya 60 yaşındayla evlenseydin de sahip çıkaydın o zaman. Öyle gösterseydin yani. Sahip çıktı. Senin hükümet sahip çıkıyor mu da sen sahip çıkasın ya. Allah Allah. Yürü git. Siyasi Türkmenistana fahişe. ömür baryp görmedik adamlar Türkmenistanyň içindäki adamlaryň ýaşaýşyny zadyny bilmän ýurt daşyndan kritika edip zat edip men haýran galýan eý bara bul adamlar bir bilenoklaram bara ponaslışki da bilýäň eşidip aňardan bärden diňe şolar ýaly gürrüň edýärler aý bolýada agam. Görýäň agam, duşmanlar köpelse has gowy bolýar agam. Zyýany ýok, hemmesini garşymyza alyp bileris ýany. Hemme kişini, mesele ýokdur. Soň özüňiz düşünersiňiz, sebäbi görüň özüňiz, hakykat ir ýa-da güýç ýeňer. Ýeňdem Allaha şükür. Bütün blogerler hemmäňize size size seslenýän. Hemmäňiz biz siz bir biz bir. Dawayte onda, poýehali. Bu Abdylla bilen Alyşer watandaşlar henizem situasiýasy dowam edýär. Käbir nemelerden alan güýçli informasiýamyz enşalla bir aýyň içinde goýberiler diýlen tamada. Elbetde imza kampaniýasy ýapyň diýýärler. Imza kampaniýasyny ýapsak gol çekip berersiňizmi watandaşlar? Men ony maňa aýdyldy welin men biziň watandaşlarymyzyň aktiw däldigini bilemsoň men aýdyp göreýin diýdim ýöne kän umydym ýok diýdim. Ýagny imza kampaniýasy düzenlense näçe adam şo Alyşer Abdylla iberilmesin diýip at familiýa gol çekip bermeliler siz Türkiýede. Ony edip berseňiz koneşno oňa ýetese zat ýok. Alyşer Sahatowyň gelni Güllala apamyz bilen habarlaşyň imza kampaniýasy üçin men imza berjek diýiň dänim kimde Alyşer Sahatowyň whatsaby bar bolsa şordan çykyp bilersiňiz. Şoň bilen habarlaşyň men imza berjek diýiň dänim watandaşlar imza kampaniýasyny internetden edeliň diýýäler. Muny nähili edeliň muny munyň üstünde işläliň bilemok bir hile edip imza kampaniýasy edip şol oglanlaryň gitmezligi üçin watandaşlarymyz gol goýup at familiýa bilen goldaw bolsaga oňa ýetese zat ýok. Ýöne ýani Türkiýe ýaly ýerde imza kampaniýa düzenle ýa men şu Ekrem Imamogly girdikden sonra zaten men artyk pas diýdim ýani elimi galdyrdym ýani. Aý mundan soň diýdim Islänini ederler bular diýdim a. Muny muny eden bolsalar o belediýe başkan lan bildigiň bilýäňmi belediýeniň özel arabasy bilen işe gidip gelen kormaly insan ýany bak muny aldylar içeriye. Ki cumhurbaşkan adaýy bide. Ýo öle bele insanda değil ýany cumhurbaşkanlygyna adaý. Ony aldylar içeriye. Şimdi düşün ýany diğer kişilerin ne kadar önemi bar orda artyk ýa-da ýasalaryň inşallah Kalbimize nefret tohumy ekmeye sebep olmazlar. Hala-da geç değil. Hala-da hiçbir şey geç değil. Türkmen halkynyň nefretini kazanmayyn bu şekilde. Neyse. Biz hakda bir mut alaý diýipsiňiz aldyk. Hoş geldiňiz. Salowmaleýkim. Salam salam. Nurly aga salowmaleýkim. Waleýkimsalam Arman jan. Şükür şükür Hudaýa. Nur aga birje soragym bar size. Hawa, gowy Hudaýa şükür sag boluň. Nur aga, siz şeýdip köpçüligi jemgyýeti bir hakykata çagyrýaňyz bir Sesiň gitdi. Türkmenistandan satylýar öýtýän vpn gitip gelýär. Eşdilýärmi şu wagt Nur aga sesim? Arasynda gitdi ýany. Sesim eşdilýärmi Nur aga size? Şu wagt eşdilýär. Çykdyň, indem çykdyň. Türkmenistanda internediň işini görüpdirler watandaşlar men size aýdaýyn. Internediň işini görüpdirler. Bu arada maňa wideo çekipsiňiz. Türkmenistanyň gadagan eden TikTogynda Türkmenistanyň gadagan eden VPN-i bilen edipsiňiz. O VPN üçinem pul berdiňiz. Ýagny mut bir ediň-ä etjek bolsaňyz ýallakylygy. Pul bilen edipsiňiz. Onuň o Arkadagyňyzyň gadagan eden saýtynda gadagan eden VPN-i bilen edýäňiz ony. Özem agam özlerä hökümediň bir gadagan edýä internedi VPN-i zady özem bir satýa adamlara sizä iten ýa oýnan ýaly oýnaýa Entägem gürlemän otyrsyňyz welin, aý näle bollaý agam. Görýäňmi agam, pul bilen interneti satyp otyrlar o, özleri gadagan edip, hökümediň özi, kiber howpsuzlygyň özi bularyň se zatlary bar. Näme şoň ady? Ýatdan çykypdaý. Kiber howpsuzlygyň özi edip otyr a, müňlerçe, müňlerçe, müňlerçe satyp otyrlar. Konkretno pul işläp otyrlar. Şo taýda işleýän adamlar-da gör, ýa döwür sürýärler o. Kösenýänem Men siz soň. Men şu taýda. bir wagtyňyz bar bolsa bir ýüzlenmäm bardy. Men şuny ýazypdym. Özümiň bir pikirim dury wagty oturyp düýn oňňunlykda ýazdym özümem. Men eger wagtyňyz bolsa men okajak watandaşlar. Hem şu şu wagtky gelen ýagdaýlarymyzda hem şu düýnki baýdak hereketine henizem düşünmeýänler üçin bir hem düşündiriş, gelip sorajaklaram bar bolsa hem şolara-da bir düşündiriş bolar. Ine okaýyn onda nämede razylaşmasaňyz hökman bellik ediň, alyp galyň soraň menden soň. Eziz adamlar! Ak bilen garany saýgarmaly wagty geldi. Biz şu güne çenlem diňe şu maksat bilen wideolar çekdik, efirler açdyk. Ak bilen gara, hakykat bilen ýalan. Biziň garşysyna göreşýän Türkmenistanyň awtoritar režimem ak bilen garany, hakykat bilen ýalany garyşdyryp, hakykatlary gizläp geldi. Bize Ýedi gün 24 sagat telewideniýe, radio, gazet-žurnallar bilen, indi bolsa özüniň gadagan eden internet internedi bilen, gadagan eden YouTube we TikTok platformalary bilen, gadagan eden VPN-leri bilen edip otyrlar. Ýogsa-da, gadagan edilen internet platformalarynda gadagan edilen VPN bilen girip Arkadaga şöhrat, Ýaşasyn Arkadagymyz diýip ýazýan ildeşlerimiz şeýdip Arkadagyňyzy gorajak bolmagyňyzam gülkünç. Şony etmek üçinem siz VPN-lere dünýäniň puluny sarp edýäňiz. Özüni ýene siziň puluňyza goldatýar. Açsyn onda internedi, VPN bilen sizi azara goýup ýörmesinler. Goý hakykat bilen ýalan orta çyksyn, ak gara belli bolsun. Baýdak temasynda bolşy ýaly, vpnler bilen, kynçylyklar bilen maňa wideo çekmäge mejbur etdi sizi. Size iň bolmanda sag bolsun aýtmagam özüne kiçilik bildi. Ýagny wideo çekenlere-de sag bolsunam aýtmady iň bärkisi. Nury aga. Size ýene Hä? Gördüňmi şo wideo saňa telegramda bir zat ugratdym soň göräýdä. Bolýa häzir göreýin. Size ýene biwepalygyny görkezdi. Şeýle-de türkmen halkyna-da wepa bermedi şu güne çenli. Şonuň üçinem bolsa gerek, özüniň portreti Nýu-Ýorkda köçeden geçip barýanlar tarapyndan basgylansa-da, ýeke raýat Edýäniň näme diýip wideo-da çekmedi. Bolmasa bu iki hereket bir günde bir wagtda edildi. Halkam bu wepasyza wepa görkezmedi. Adamlar, geleliň baýdak temasyna. Meniň hereketim aslynda ullakan hakykatyňam üstüni açdy. Size aýtdyk. Hakykat we ýalanyň saýgarylmaly wagty geldi diýip. Ol hakykatam türkmen halky özüniň watançylyk we milli duýgularyny ýitirmändir. Milli Lideriň suratyna basylmagyna welin sesini çykarmady. Sebäbi halk bir hakykaty bilýär. Olam Edil men ýaly o milli tugumyzy ol hem basgylady. Edil men ýaly milli tugumyzy ol hem basgylady. Şonuň üçinem maňa sesiňi sesini çykarmak bilen, oňa-da sesini çykarmazlyk bilen jogap berdi. Halk maňa sesini çykarmak bilen, Gurbangula-da sesini çykarmazlyk bilen jogap berdiler. Portretine basylmagyna. Bilemok, ýöne indiden soň buýruklar gelip başlapdyr. Içeri işlerine blogerleri çagyryp, indem talyba wideo çekjek bolýarlar diýýär, habaryňyz bolsun. Halkam, menem bilýän, baýdakda günä ýok. Ýöne halkda kellesinde sorag döredi. Hiç kim durup durka, zat ýok Ýok ýerden baýdak basgylamaz. Onda Nuranna muny näme üçin etdi? Sebäbi näme? Hiç kim zat ýok ýerden jenaýat edenok, adam öldürenok. Olaryňam özüne görä sebäpleri bolşy ýaly, meniňem sebäplerim bardy. Oňa-da düşündiňiz, adama bolan hormat galmandy. Eziz adamlar, men bu ýerde özümi aklajak bolamok. Eger milli duýgularyňyzy basgylan bolsam, watançylyk ruhuňyza zeper ýetiren bolsam, sizden ötünç soraýaryn. Bu ötünji haýp üçin, Watana topragyna söýgüsi bolmadyk ikiýüzler üçin edemok. Adama hormat goýýan, hakykatdanam Watanyny söýýänler üçin edýän. Diýşimiz ýaly, ak we gara hem saýgarmak gerek. Sözüň ahyrynda jemlesek, Nury aga, bu ikiýüzlüleri haýp üçin edýänler bilen hakyky watansöýerleri nädip saýgarmaly biz diýip sorap bilersiňiz. Olary hökman tanarsyňyz. Sebäbi olar adama hormat goýsalar, hakyky watansöýer bolsalar, gelejekde Güljemal jigimiz ýaly, ynha bu günki gün Hommat aga ýaly jenaýatlarda özlerini öň planda görkezip wideo çekerler. Süleýman Tursunbaýew ýaly çempionymyz ýaly pajygaly tragediýalarda gyrada durman, Watany üçin, Adamy ýaşat ki döwlet ýaşasyn! Adamy ýaşat, baýdagymyz parlasyn! diýip hökman eýe çykarlar. Wideo çekerler. Käşgä şeýle pajygalar, tragediýalar bolmasa, Aýrymçylyklar, kemsitmeler, adalatsyzlyklar, eden-etdilikler bitse bizem begensek. Başyňyzy tug deýin belentde tutuň adamlar. Ýagty günler ýakyndadyr. Ynha watandaşlar meniň ýüzlenmem. Ak ýürekden oturyp wagtymy sarp edip pikirlenip ýazyp ildeşlerimize-de ýetirmeli şuny hökman diýip Şuny taýynlap goýdum. Belki ýörite wideo-da çekip bilerin. Zapis eden bolsaňyz sizem paýlaşyp bilersiňiz. Ikiýüzlüler üçin edemok. Hakykatdan hem watanyny, milli duýgulary bolan adamlar üçin ötünç soraýan. Ýöne ol adamlaryňam ynha şu günki gün ýaly pajygaly wakalarda gyrada durman wideo çekjekdigine ynanýan. Eger şol adamlar wideo çekmese, diýmek onda bir zady subut edýär. Bul işiň arkasynda Milli howpsuzlyk ministrligi bilen Türkmenistanyň Galtamanlar ministrligi, ýagny Hydyrowyň astyndaky polisiýa işgärleri bardyr. Başga hiç hili sebäp bolup bilmeýär. Çünki adam diýýäniň adalatly bolsa, bul adalatsyzlyga boýun galdyrýan bolsa, beýleki adalatsyzlyga-da galdyraýmaly. Eger galdyrmaýan bolsa, ana olar ikiýüzlüdirler. Ýöne men, ýöne men pişmanlyk duýgusyny duýamok-da, Nury aga, näme etmeli agam men? Öz eden işim üçin onuň hasabyny sorajak barmyka menden? Men meselem watandaşlar şu Gurbangulynyň suratyny depgelänim üçin hiç gelek ýani bomşlar tüýkürdiler hem şoň suraty syçragam bolan bady prosta bany ýerini etmedim ýöne käbir zatlar edip bilýän ýöne terbiýem rugsat berenok. Ýöne Türkmenistanyň hökümediň özi itekleýär bizi şu ýagdaýa. Onam ýani näme diýsemkäm. Özleri günäkärdir. Ejem daşy görüpdir seň wideoňy Nury aga. Baýdak depeleýäniňi zat etýäniňi. Hawa biraz käýedi ejem. Ýöne seň bilen bile efir edýänim zadyň bilenok ejem. Prosta TikToka çykypdyr. Ejemem näme görgüli. TikTok kim öwredipdir bolyn bara. Blog etdim şony da meň wideolarym çykýar da öňünden. Nähili çykýar bilemok. Görmesin diýip bara. Talyp, Talyp şonda da seniň seniň annem meniň annemdir. Elin elinden öperim. O mübarek annemiziň tüweleme kakasynyň hem suratyny görseňiz bara pamuk gibi maşallah hem tutuş hem beýaz beýaz sakallary beýaz beýaz saçlary bar. Maşşallah böyle ýa nurana bir kakasy bar tüweleme Talybyň görseňiz waý maşşallah. Ýemin ediyorum. Santa Klaus diýen kakamy apbajyk özi şeýle dünýäniň iň ýumşak adamy ol ýaman hemme kim gowy görýär kakamy zadymy. Aýdyp otyryn biziň maşgalamyz hakda bir adamam çykyp hiç zat erbet zat aýdyp bilmeýär o biziň sebäbi kakamam ejemem halal işläp halal zähmet çekip ulaltdylar meni kakam Kireý edip, taksiçilik edip, zähmet çekip ýören adam ejem Başkentde. Nahar bişirýärdi, zat edýärdi. Men kynçylykda ulalansoň bar-a, halal zähmetiň nämedigini gowy bilýän. Şonuň üçin hem şu wagt edýän zatlarymy ejemiň, kakamyň alan terbiýämden soňra şeýdýän, düşünýäňmi? Çünki men normalny maşgalada ulaldym-ow. Bular ýaly haram haram iýip ýöremok. Nazar çüýrüňki ýalak haramçylyk edip, öz ýaşajyk gyzlaryň ýatyp duran adamyň ogly däl men. Dostoýny adamyň ogludyryn. Allaha şükürler bolsun. Näme üçin Hawa. Nazar çüýrük diýýärler? Kliçkasymy çüýrük hany? A ýok. Tiresem şoň tiresiniň hem ady çüýrük öýdýän. Çüýrükler tiresimi näme Hawa bir. hawa çüýrükler bular. Çüýrükler tiresi diýýär. Tir ýa o tiresiniň ady şol asly ýany. O bar a garalar diýýä, syçmazlar diýýämi, Çerreler çüýrükler diýýär. O çerreler diýýä, pylanlar diýýä, olar, şular, bular gidýär a. Çüýrük ýa. Nem adam çüýrük ýa. Olary skoree wsego bulaň özleri goýan däldirler, başgalar goýandyr. Ýani wagtynda-da bir çüýrük işler bolandyr-da goýandyrlar, ýöne gynansagam çüýrükler gelipdir başymyza ýani. Mejbur çydaýas şu wagt türkmen halky bolup. Çydamanam bilerdik watandaşlar aýaga galsak welin ýöne aýagada galaýamzok ýani. Aýagada galaýamzok. Ynha şu wagt şu Gaty wideonam gorkak paýlaşdym. halkymyz. Halkymyz gaty Suratynam goýdum. gorkak. Ynanyň Näme meň üçin? özüm bara hany gaty güýçli bir gyz hudaý bar men Türkiýede zatda bara nälek diýip ýürek iýen ýalak gije sagat hany üçde dörtde trafik bitsin hany bolnitsa gidip hany gündiz welin işleýän gije hany ne trafik bitenden sonra bolnitsa gitýän iki sagatlyk ýola zada gitýän bilýäňmi ýekeje özüm Ýürek iýen ýalak Türkiýede, ýöne Türkmenistana gidemde ynanyň ki hakyt şeýle bir gorkak boldum, hany hamala diýersiň biri meni öldürjek ýalak hakyt duhum çatanok hiç bir zada. Ynanyň sizem şoňňalak bolýaňyz. Hany şu wagt siz daşary ýurtda bolanyňyz üçin siz hany gürläp otyrsyňyz, ama Türkmenistana gideňizde gaty gorkýaňyz. Hany taksiýa münýäň ahyryn. Taksida bile her kim gorkýa. Gürlemäne gorkýa. Hamala diýersiň men dädem pahyra aýdyp berýände ine dädemi öldürdile şeýdip öldürdile diýip men derdimi aýtýan welin kime aýdyp berjegimi bilemok indide içim doly. Ýöne adamla şony diňlemäne bile gorkýa. Ýok eje senje sen diňle adamlar näme üçin o sebäpden gorkýanyny aýdyp bereýin. Mysal üçin bir obany alaly şonda-da Mysal üçin, 8 sany köçe bar diýip aýdaly-la. Her köçede 5 sany agent bar. Her köçede 5 sany agent bar ýörite. Ýaňky şolar agentler onsoň kim näme edýär, kim näme etse kembeler bilen işleşýär olar. Düşünýäňizmi? Seň ýanyňda hakyky dogan, dost ýaly bolup gürleşip biler-de, ýöne kembeler bilen işleşýär, onam saňa aýdanok. Sen onsoň işini gürleýäňe baryp kembe aýdaýýarlar. Seni onsoň çagyrýarlar, gel bärik dogan işini gürleýäň diýip. Hakyt Şo titräp sebäpden geldim. gorkulýar, şo sebäpden titreýärler her kim. Hakytlam aeroportdan zatdan geçende. Gorkajak. Ene, ýazyp görkezjek meni. Ýazyp görkezjek men size diýýär, arza ýazjak diýýär dämi? Bilmedim Arza pahyrjynyň ýazjak näme diýýär. diýýänini. Ýa Ýöne ýatyp bende görkezjek diýýärmi ýa ýazyp görkezjek diýýärmi garaz pahyrjyk Öldüriljegini özem bilenokdaraý watandaşlar, ýöne maşyndan salandan urup Ina başlaýalar şu ony. wagt şu ýerde zil maşyn bar gören bolsaňyz ejejan diýdi zilimi diýdi bejerip diýdi hany özi zili gaty gowy görýetde bilýäňmi. Ine menem bara ile gaty kän kömek edip hany soň wagtlar diňe öwrenjilere kömek etmäne başladym. Diňe Ynha serediň ine görmedikler size sudnama maşyna mindirilip barýan ýerem bardyr. Polisiýa öýe gelip alyp gidýär. Otdele barmakada urlup öldürilýär. Ene iki sany polisiýa egninden tutup alyp gidip barýarlar. Iki kilometre hem geçmeýär maşyna mündürilenden soň ölýär. Iki kilometre bile bolmaýar şo maşyna münenden soň. Ene, ene, ene Urgy polisiýa. bar diýýär, ýöne öldüriji şekilde urgy ýok, ölmeýär diýýär. Nädip ölýär bul adam? Şo maşyna münenden soň ölýär. Ölenden soňam bolnisaýam äkitmeýärler, opornyýa äkitýärler. Boýnunda zatda hany eňegi döwük. Şo ýerde hem hany görýänsiňiz hany eňek zat döwük. Eňegine urup. Birinji adam däl olar ýaly öldürilen köp-ä. Hawa kän Ana diýýär şondan soňam many. şo pahyryň şo pahyryň öldürilenden soňam Bagry edilen. öldürilenden soňam bagry edilen watandaşlar ynha köýnegem gara gan görşüňiz ýaly Agzyndan köýnegi. burnundan gan gelen. Hawa üsti gan. Hawa. Urgy bar diýýär Ine. ýöne diýýär öldüriji şekilde urgy Polisiýaň ýok içinde diýýär. Bu düşürilen özem ölýär. Adamyň Türkmenistanda adam it dereje item öldürilenok olar ýaly item öldürilenok. Adamda sany galmady Türkmenistanda hiç hili. Ýöne Allajan hiç kimsäniň başyna gelmesin hany Allajan hiç kimsäň başyna görmesin. Hany men bärde politika gürlemäne gelemok ýa prezidenti ýa baýdak däl meň hany atam öldürildi bilýäň. Men ýöne hany kime aýtjagymy bilmän hany halk eşitsin diýip gelýän şu ýerde. Arzymy Biziň kime halkymyz aýtjak. bilýän adamlar lüboýyňam başyňyza gelibilýändir şolar ýaly. Lüboýyňyzam. Watandaşlar Başyna geler bu. Baýdak syýasat meň işim hakykatdanam bu gelnejeň bar derdi Türkmenistanyň içinde Kaka etrap Ýöne şu häkimligine arza polisiýalar ýazýar şu adam basylan. prokuraturasyna Bu adam işden Kaka bile etrap polisiýa aýrylmady. Seret, Kaka etrap häkimligine, Kaka etrap prokuraturasyna, polisiýanyň müdirligine, ondan soň prezidentiň diwanyna çenli arza ýazyp, hakyny talap edibilmedi we düýne çenli Welaýata-da şony öldüren ýazýar. Hemme ýere welaýata-da ýazýar, Ahal welaýata-da ýazýar. Soň düýne çenli şo öldüren öldüren polisiýa işgärleriniň atlary Ataýew Abdyrahman Toýlyýewiç we Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç. Şul ikisi düýne çenlem polisiýada işläp ýörler. Düýne çenli, dek düýn watandaşlar. We munuň ogluň jigisi, ýaňky ýaşuly öldürileniň ogly biz size öldür diýip bermedik-a ony, iki-üç sagat saklap yzyna iberiň köşeşdirip Diýip, çagyrdyga sizi diýýär. Indi menem öldüriň diýip, şu wagt ogly, aýaly, çagalary bolup her ýerik arza ýazýarlar. Netije berenok watandaşlar. Netije berenok. Ine şu zadyň eşidilmegi üçin geldi Ejeş hanym şu taýyp. Özi Türkiýede ýaşaýar, Indi bu her Türkiýäňem kimiň başyna watandaşlygy geler. bar. Meselem, meň dädem bar, ana, hudaýlygymy aýdanda soraň, Kaka etrabyndan soraň, nälek adamdy şu Hommat, Hommat diýedile, Mitis diýýädile meň dädem pahyra-da. Hiç kim bilen ne uruşmaz, ne etmez. Ýöne dädem pahyr şo öýi satdyrtmajak bolup, hany, ejem bilen birazajyk gygyryşýar. Ondan ejemem diýýär milisiýalere diýýär, bu meniňe azar berýär diýýär-de, indi ikisiniň arasynda bolýar. Soňam milisiýaleri görýär dänini, gapyny gulplaýar. Gorkak dädem, gaty gorkak. Milisiýaleri görüp gorkandan soňam gapyny gulplaýar welin, goňşular kömek ediňer diýip gygyrýar. Iki sany sorag bar şu taýda ildeşden soraýar. Näme üçin öldürildi? Biram ekspert edildimi? Ekspert edilindi. Ekspertizaýa tanadyk ekspertizalaryna ýollapdyrlar. Sülçi şeý diýýär. Şunuň diýýär dawaly boljagyny bilip diýýär öz diýýär tanadyk ekspertizama ýolladym diýýär. Urgy bar diýýär, ýöne öldüriji şekilde urgy ýok diýýär. Serediň. Insult berlipdir. Bir zat aýtjak, bagyşlarsyňyz. Seret, gulluk edemize biri bir sapar bir şapbat urdy bir oglana we şol oglan şu şapbat netijede öldi. Ýöne olam öldür öldüreýin diýip urmady-a ony. Şonam gübä basandyrlar-a. Diýä insult diýip beripdirle. Insult bolanda, insult bir adam geçirende ýedi sagat, on sagat diri galyp bilýä. Agzyndan, burnundan gan gelmeýä insult adamyň. Hany muny bilýän adamlaň. Dawleniýe ursa insult bolmaýar. Meň dädemiň hany kellesem agyrýan adam däldi, sagdyn adamdy. Indi Hawa, neme-dä, edil şu Güljemalyňkyda-da, edil şu Süleýman Tursunbaýewiňkide-de şunýalak zatlar aýtdylar, bilýäňmi? Süleýman Tursunbaýewiňkide dişi agyrýarmyş diýdiler, Güljemalyňkyda özi özüni zyňdy diýdiler, ine muňka insult diýýärler, garaz özüne goýýar organa gezek galanda hökümet özüniň nemelerine gabat gelende. Bolmasa, şu wagt. Çenesi-de döwük, Nury aga, çenesi-de döwük. Çenesem döwük diýýäň o bolşuna. Döwük çene-de döwük. Neme, näme diýýär, sülçi näme diýýär, näme etýäň diýýär, kakaň diýýär, mezaryny açdyrtmak isleýäň ýene diýýär. Waý. Ekspertiza edilmeli. Koneçno açylmaly bolsa açylmaly waý. Tapawudy näme siziň edip ýören jenaýatyňyz siziňkini ynanyp oturjak bolsak siz Türkmenistanda adamam goýaňzok tagam öldürip dynýaňyz. Eý watandaşlar ýany distwitelno eý bu bu ýaş oglanlar bara polisiýaň içindäki ýaş oglanlar eý özleriniň gany gyzyp duran onuň sagdyndyr belki özi ow uran adamlaňyza serediň ow 50 ýaşyndan adamlar 50 ýaşdan geçen adamyň o böwregi bagry hemme zady uje neme bolup bilýär. Dogran oglanlaň hemmesiniň atasyndanam ullakan özem. Ama şo polisiýanyň kakasy gelip diýýädä meniň oglum basylsa diýýä hemmäňiz gidersiňiz diýýä. Şo dädem ýatan wagty opornyda hemmäňiz basylarsyňyz diýýä. Abdyny Abdyň kakasy diýýä şony Abdy Abdy. Abdyň kakasy diýýä hawa. Abdy Hemmäňiz gidersiňiz. diýilýänem ikiň biri alyp gideniň biri. Hawa. Özüem hany ine ölýär-ä maşynyň içinde ölenden soň bolnisa äkidiler ahyryn. Oporna näme üçin getirildi? Şu wagt şu wagt Indi Aşgabatdan şu wagt Aşgabatdan prokuraturadan biri ýazyp otyr. Neumyşlennyý ubiýstwo bolup gidýär diýýär. 13 ýyla çenli hem statýasy bar diýýär. Bularyň ikisi ýöremeli diýýär, basylyp gitmeli diýýär. Polisiýanyň işgärleri ýaňkylary barada aýdyp otyr. Olam yzarlap otyr, bilýän diýýär bu temany diýýär. Hawa. Aý inşallah çäresini görerlerlaý bular haramzadalar. Inşallah. Eje mekan jennetden bolsun. Arkadaşlar çykdym men görşeris nesip bolsa Allaha emanet Aý dawaý bolun. inşallah sag bol arkadaş. Walla men çäre bulamadygym üçin hany halkam eşitsin diýdim. Hemme ýere arz etdim ama arzam hiç bir ýerde diňlenmedi. Şu adam arza ýazylyp otyr. Düýnäň meselä gardaşym gidipdir polisiýaň öňüne iki sany palta alyp gidipdir eline. Sen paltany alyp gideňde näme ataň öldi indi. Seni öldürsele maňa näme diýen indi. Menem öldüriň diýip gidipdir şu wagt diýe şo polisiýala entägem işläp otyr. Meň atamy öldürenle diýe. Men diýe atamy öldürsinle diýip bermedimä şo kamerany çekýän gardaşym. Gyzy görsün diýýän. Kerim Hally muňa-da goşgy düzerimkäraý? Şu bolan zatlary ýazgaryp wideo çekerimkä indi? Kerim Hally. Çekdä bagaýratyň bolsa. Ýa bir jança ýokmy? Bu bir jan bir baýdakça ýokmy indi? Bir jan-a ol. Allaň ýaradan bendesi-a ol. Biriniň kakasy, biriniň äri. Öldürdiňiz-a ony. Gaýtaryp bilýäňizmi indi? Meň meň eden zadym-a bir ýitgisiz. Ýagny men men basanym bilen siz tüweleme tugy galdyrdyňyz, baý baýdaklary pasyrdatdyňyz, hemmäňiz satyn aldyňyz öýüňize. Meňki zyýan bermedi, peýda berdi gaýtam. Ýöne siz näme etdiňiz, siz? Hany indi şu bendäň öwezini dolup beriň-dä indi. Her We sagatda şu şu sagatlarda Gurbangulyň dädem polisiýasy şu pahyryna jaň atýar. Indi dädem Içeri ýok. işler Her ministrligi. Aýdyň aýdyň. Şu sagatlarda jaň atýardy dädem, Ejejan gowumy ýagdaýlaň diýip, bir sagat, iki sagat gürleşýärdik, derdini aýdyp berýärdi. Kaka etrabynda näme bolýardy, kimiň bu gün nämesi bolupdyr, hemme zady aýdyp berýärdi. Indi dädem ýok ýöne. Wah-eý. Awa-da şo daşary ýurtda bolsaňam, aýan-ha pylanyň gyzy durmuşa çykdy, pylanyň ogly öýlendi ýa-da pylan aga ýogaldy diýip bir bolýan obaň içindäki habarlaram aýdyp beräýýärdi diýýäň, bir dertleşýärdik bir sagat, iki Özümem sagat. getirjekdim aslynda dädem pahyry-da bärik şu maýysda getirmekçidim. Bärde ýaşatmakçydym. Ýöne bolmady-da. Öý aldym bärden, Şirin evlerden. Ýörite şu dädemjan zat üçin öý aldym. Şola hany däde diýdim, öý aldym diýdim, seni getirjek indi diýip. Bolmady indi. Ýaşadyp bilmedim. Indi elim agzym aşa ýetdi. 20 ýyldyr işläp ýörün men Türkiýede. Ama bolmady hiç bir zat eden arzuwlarym boşa çykdy hany. Watandaşlar oýun oýun däl men duýgusal adam men emosionalny adam we şu eje şu zatlar gürrüň berende telefony öçüremden soň oturyp gözümiň ýaşyny süpürdim oturyp şu taýda näme üçin diýseň distwitelno bir adamyny ýöne. Polisiýa aý bolýa-da wagt adam içýä, bir azajyk öýüň içinde goh galmagal edýä. Onuň oňa hiç kimiň güýji ýetenok, özem kakaň bolup dur. Aý şuny polisiýa bir äkidip bir iki-üç sagatjyk saklap goýberse-de, bir köşeşdirse-de ýa bir günjük saklap, ertesi gün goýberse-de diýip jaň edilýä-de polisiýa welin, polisiýa muny ölüsini berýär-ä yzyna. Üstünden täk Ýöne sagat bilen geçenok men ölüsini berýär-ä. Bu wideony gördüm-de hämi haýran galdym hany meň dädem güýç kullanýan adamam däl ynanyň hany kaka etrabyndan soraň hany hiç bir hany Urmanda-da nälet urmanda-da el galdyrjak bir zady ýok eli eli naruşnikla diýýäňmi? Ýok ynanyň ki däl şoňňalak adam däl soraň ynanyň däl şoňňalak adam. Ýa, hemme kişi Däl bilen şoň. dost bolup ýör diýdiňizmi, güler ýüzli adam diýdiňiz. Her kim bilen gülüşip ýören, degişgen, alçak. Ol şoňňalak adam, hany, nälik maňa mesela, hany, hamala diýerdiň, uly gardaşym ýalakdy meň dädem. Dost ýalak bir ýeri gelende görýäňizmi watandaşlar öz çagasy bilen dost ýalak bolup şolar ýaly mähirli bolmalyda bilýäňmi mähirli bolansoň bolýa şo. Menem öz çagalarym bilen dost ýalak ýeri gelende ýeri gelende kaka bolsamam ýeri gelende dost ýalak bolýan şolar bilen. Mähirli bolmasaň bolanok şo Men meniň gaharym ine şular ýaly zatlara üns çekmek, şular ýaly zatlar bolup dur, adamyň gymmaty galmady diýip etdim men şo zadam. Adamyň gymmaty galmady, adamyň. Çünki polisiýa, organ hemmesi Gurbangulyňky, Serdaryňky. Şular edenini edip goýanyny goýup ýörler. Ýurtdan adamlar gaçýar şu zatlar sebäpli, watandaşlygyny çalyşýarlar başga ýurtlara. Manysy galmady o zadyň, o zadyň manysy galmady diýip etdim men. Maňa manysy galan zady menem döşümde göterjek, näme üçin götermäýin? Käşgä Gurbanguly Serdar gowy prezident bolsadylar, watanyny halkyny söýsediler, halkyň arasyna çykyp gürleşsediler, polisiýasy adalatly we mähirli bolsady polisiýasy. Bize şular ýaly zulum etmesediler, biziň näme ýigrenjimiz bolsun-aý, näme dawamyz bolsun-aý onsoň? Bir wideoňyzy gördüm-de, hämi bir wideoňyzda diýýäňiz, savaş ýok diýýäňiz, ýöne gaçyş bar diýýäňiz-de, ikiňizden biriňiz diýýäňiz, hany Talypmy ýa Nura sizmi diýýäňiz-de. Ýöne dogrudanam şoňňalak, savaş ýok ýurtda, ýöne gaçyş bar. Hakykat. Meň özümem Onuň gaçarak. söweş Söweş Savaş geregem ýok. däl-le onsoň gaçýarlar-da netijede. Netijä Ýurdumyzda seretmeli-dä. savaş Netijede ýok. adamlar gaçýar. Asuda parahat Türkmenistan asuda parahat Türkmenistan gerçekten şoňkalyk hiç savaş ýok hany gygyryşlyk ýok hany asuda Türkmenistan dogrudanam ýöne adamla gaty gorkak ýaşaýa hany Bir ýöne sizem gitseňiz şoňňalak bolýaňyz. Men özüm dogrymy aýdaýyn hany gaty gork özüm gaty güýçli bir gyz. Ýöne Türkmenistana gidemde gaty gorkdum hany birhilek boldum. Abdylla bilen Alyşeri zor soraýaňyz ýa temany üýtgetjek bolup soraýaňyzmy? Men ýaňy bir gezek açykladym, ondan öň bir gezek açykladym, efir açaýan badymada açykladym. Giç gelip, soň ýene soraýaňyz, ýene bir gezek aýdýan. Abdylla bilen Alyşeriň situasiýasy öňküliginde dur. Häzirem Türkiýede. Biziň käbir başga ýollar bilen alan maglumatymyza görä, bir aýa çenli goýbärler. Enşalla goýbärler diýibem aýdýarlar. Bilýän Alyşeri Abdylla alada edýäňiz, men sizden beter alada edýän watandaşlar. Sizden beter alada edýän. Ynha şu Amsterdamda çykyp protest etmegimiň sebäpki Sebäbem şu Alyşer bilen Abdyllanyň tutulmagy-da näme. Onsoň o taýda şul oglanlar türmä gitseler şularyňam jany howp astynda. Çünki seret ýaňky adam pahyr ine Hommat aga, Muhammedally dämi ady, Muhammet Nur, şeýle dämi ady? Pasport ady näme? Muhammet diýýärler, Muhammet ýöne Hommat Muhammet Nur ýöne Hommat diýýän ekenler. Hommat aga. Hommat aga aktiwistem däl. Hommat aga watan dönügem däl. Efirlerimize-de girmedik. Çykyşam etmedik. Hiç hili bular ýalak sebäpki sebäbem ýok öldürdiler anha. Siziň siziň onuň siziň başyňyza gelmejegine garantiýa barmy şu zatlar? Gön öldürýärler. Aýdyň-da indi meniň men hakly çykmadymmy şu taýda? Baýdagy basgylaýan Gurbanguly onsoň o baýdagyň astyndaky halky öldürsün kontrol etsin-dä onda. Özüniň milli howpsuzlyk işgärlerini a näme üçin Kaka etrabyň milli howpsuzlygam bilýär şu wakany, häkimem bilýär şu wakany, prokuroram bilýär şu wakany, sülçüsem bilýär şu wakany, ekspertizasam bilýär şu wakany. Ýöne näme üçin çözmändirler? Näme üçin şul polisiýa işgärlerini henizem şo postda tutup işledip ýörler? Indi men haklymy ýa Gurbanguly bilen Serdaryň alyp barýan ýoly haklymy-da siz bular ýaly wideo çekýäňiz? Çekýän bolsaňyz indi muňa-da çekiň onda. Eger özüňiziňkini hakly adalat diýýän bolsaňyz ynha-da gyzy öz agzy bilen aýdyp berip otyr. Ynha men suratlar, wideolar görkezdim ölendigi barada, mazar daşyny görkezdim. Boluň muňa-da wideo çekiň. Hany siz gaýratlydyňyz, hany siz Bir jana bir jan bi. Şu wagt agam Adalat. Habar geldi, okazywça ýaňky. Eşitýäňmi agam? Ýaňky işgärler bar o organyňkylar. Şolaryň yzynda adam dur eken. Okazywça o poddežkasy bar eken şonuň. Şolar zat edipdir, kömek edipdir köp zadyna. Perewod edipdirler dämi şolary? Başga ýerik. Dogry, hawa Mäne çaça perewod edip. Hawa, hawa perewodam edipdir. Bularyň arkasynda adam bar eken. Inşallah bilersoň kimdiginem nesip bolsa arkasynda durýanyna çenli çykararys inşallah. Kaka etrabyndan Mäne çaça perewod edipdirler ana bar eden zatlary. Mäne çaça perewod edipdirler. Ana boldy. Aýgytly ädim Aýgytly ädim şu ýerde diňe maňa ýazýada öýi nädip aldyň zat diýýä meni bärde evlatlyk edindi bir aýle annejim hediýe etdi öýi nädip alanymy aýdaýyn 20 ýyldyr şol aýlaň içinde işläp ýörün şo anne maňa öý hediýe etdi bir öý däl dört öý alyp berdi özem senem käşgä bir ýerde 20 ýyllap işleseýdiň saňada öý alyp berseýdiler. Baýdagyň näme günäsi bar diýýär-ä. Men-ä şular ýaly polisiýaly, şular ýalak baýdakly ýurtda ýaşasym gelenok meň-ä. Men-ä ýaşasym gelenok. Adamyň hukugy ýok, azatlygy ýok. Öldürilýär. Şonda-da şo polisiýalara çäre görlenok. Onuň sen ýurduňy çalyşmazmyň? Ýurduňy çalyşmazmyň baýdaga goý arada. Ýurduňy ýagny e topragyňy çalyşmazmyň ondan soň? Çalyşyp ýörlerem dä şu wagt müňlerçe adam, millionlarça adam daşary ýurtlara çykmagyň aladasynda, millionlarçasy daşary ýurtda öz ýurduna barasy gelenok. Deportasion lagerde ýatýarlar bir ýyllap. Ýöne barasy gelenok, gol çekenoklar gitjek diýip. Düýn biri wideo görkezdi, hä onam hä size görkezeýin, baýdagyň näme günäsi bardygyny görkezeýin onda. Kimsi Rossiýada olar üçin urşup ýörýän baýdagy üçin Türkmenistanyň baýdagyny taşlap, hawa, baýdagyň näme günäsi bar? Ýene görkezeýin häzir. Muny muňa näme diýmeli onda? Eee Şo neme neme nirde daý? Eee tapyňsana maňa. Bah. Maňa neme telegrammadan ugratsana, şo üçünji etaždan polisiýadan gaçyp tutulmajak bolup polisiýadan üçünji etaždan gaçyp ölýär-ä bu Istanbuldaky näme apa şoň ady? Neme Merjan. Häzir Merjan. Häzir gözläýin saňa ugradan. Gözle ugratsana maňa şony. Men ugra neme etdimmikämem diýdim-de. Hawa, Merjan apa. Bir wideo ugradypdyr maňa şony telegrammadan ugradyňsana kimde bar bolsa TikTokdan zatdan. Ugradaýyňda kimde bar bolsa gaýrat ediň. Telegrammadan Merjan Babahanowa hawa. Bir mut şoň hany nemesine gireýin TikTogynda bardyramlaý. Merjan. Merjan Babahanowa a. Ony eýýäm aýyrdymyka? Canlarım benim. Ony eýýäm aýyrypdyrmy? Ony eýýäm aýyraýypdyr-a. Bul aýalam namarda. Bul aýalam namarda. Başga kanalda bolmaly. Meniň e, Meniň bar-a ikinji bir TikTok akkauntym bar watandaşlar şoňa ugradaýyň-da kyn görmeseňiz. Ýalan wadalar. Myrtar kelle diýip meniň bir ikinji bir akkauntym bar. Gurbangulyň myrtar kellesine at goýup men nemeden ugratdym şu wagt. Maňa geldi şu wagt häzir size görkezeýin men. Baýdagyň näme günäsi barmyş? Men size görkezjek ynha. Hakykaty gizleýän adamlar da agam. Näme zulüm zulüm etýän adamlar bilen deň bir adamlar da şolaram. Bigaýradaý köpüsi bara bularyň bara. Daže goýan wideony näme üçin aýyrýaň diýsene o. Şu wagt wideo haýal geçip dur. Başga bir akkauntda bar diýdiler häzir bir munt. Anasyny satayım. Ýalan umyt. Nemäň näme günäsi bar diýýärler-ä. Ine. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok üzücü bir Baýdagyň näme günäsi bar diýýänler. Adamlar öz öýüne, öz watanyna, topragyna dolanmazlyk üçin polisiýadan gaçyp üçünji etaždanam özüni çenli taýýar bolsa, ýagny ölen adam üçin baýdak, watan zat galanoga dogry dämi? Ine. Olay var yani çok yani can yakıcı bir olay var. Bunu mutlaka paylaşmam lazım sizinle. Devlet ve Amangül 12. Mart 1970. yıl Daşoğuzlu. Şu an adli tıpta cenazesi. Arkadaşlar ölüm sebebi ne biliyor musunuz? Niye bu kadar ya şu an konuşmakta zorlanıyorum. Şu an tansiyonum fırladı. Ölüm sebebi bu yolda yürürken polisler yakalıyor. Ee, denetime denk geliyor. Kaçak durumda. Diyor ki benim evimde pasaportum var diyor. Samatya'da oturuyormuş. Devletova Amangül. 12. Mart 1970. yıl Daşoğuzlu. Polisler ben diyor eve gidelim diyor. Evde ben size evraklarımı göstereceğim diyor. Polisler evine kapısına kadar arabayla götürüyor. Üçüncü katta oturuyormuş Samatya'da. Alıyor şeyini pasaportunu balkondan kaçarken düşüyor. Polislerden korkup balkondan kaçarken düşüyor ve vefat ediyor. Ya ölüme gidecek kadar korkunç bir şey yok ya arkadaşlar. Niye bunu ya şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani kızar mısınız? Çünkü benim tepkim bu şu, şu an. Ya gitseniz de güzelim memlekete gidiyorsunuz. Çoluk çocuğunuza gidiyorsunuz. 70. yıl. Yaşlı da var. 56 yaşında. Yani bu kadar 55 yaşında hatta bu kadar korkulacak bir şey mi? Gitsen evladına gidiyorsun, anne babana memleketine gidiyorsun. Polisten kaçacağım diye üçüncü kattan atlıyor. Polisler dışarıda kapısının önünde atladığı yerde de ya atlayacakken düşüyor. Orada da vefat ediyor. Şu an yakınlarına ulaşamıyoruz. Al işte. Baýdakda günä ýok. Baýdagyň aşagyndaky Nury aga. Gymmatlyklarda ýatyr Nury hemme aga. zat. Adamlar barasy Nury gelenok. aga. Ha. Men Türkmenistana gitdigimde Türkmenistanda wagtym. Indi men türk watandaşyym hä. Eger-de diýdim hany men türkmen watandaşlygyny tutmam gerek ýa-da 6 aý galmam gerek ýa-da aňyrda. Men gorkdum hany türk pasolstwa gitdim 6 aý diýdi. Hany türkmen pasportyny diýdi tabşyrma gerek ýa diýdi. Hany o ýerde 6 aý galjak bolsam şeýle bir Garaňky geldi. Şeýle bir gorkýan. Onnoň size şuny aýdaýyn, siz gidip göreňizok, bileňizok hany. Nälik diýeýin, gelip bilmesem diýdim men eger-de Türkiýä diýdim, men özümi öldürjek diýdim. Men bile şeý diýdim. Men ýaşasym gelmedi, amma sebäbini, näme sebäpdigini bilemok. Men ýaşasym gelmedi. Men ýaşasym gelmedi. Dogrymy aýdaýyn. Ýani ýaňky Merjan apa-da diýen bolýa-da, öý gitseňiz öýüňize gitýäňiz-ä, maşgalaňyza gitýäňiz-ä diýýärler welin. Ine şu, ine şu tragediýalar Ýagny adamyň ölümmegi aňsatlyk bilen özüni öldürmäne taýýar derejä psihologiýasynyň gelmegi, ýagny bırakyn o hekaýalary ýa baýdakmyş ýok watanmyş toprakmyş ynsanlary düşüniň ynsanlary adamlary pikir ediň adamlaň gymmaty ýok adamlaň gadyry ýok ýerde başga zatlaň önemi galanok. Başga zatlaň. Ana şu Merjen gelleje özi gidip görsün ýaşap görsün hany öz watanyna gitýä öz watanda ýaşaýa diýýär a hany bor watanymyz gowy Allajana döneýin hany asuda dogry savaş ýok dogry hany gowy watanymyz bar şeýle daşyndan sereden ýöne waham gaty birhili üýtgeşik gaty garaňky gorkarak ýaşalynýa ine meň dädem pahyr nädip öldi Men-ä hany kelläm alyp bilmedi, psikolojim bozuldy. Meň dädem nädip ölündi? Maşyna mündürilýä, iki kilometre-de geçmeýä, öldürilýä, bogup öldürilýä. Indi şuňa wideo çek çekjekler barmy ýaňky nemeler ýene ýatladaýynda size. Şular şular wideo çekiň bol. Ulaşan wada. Bir mut sesini haýallatmasam. Ýani şular. Intak bu biziň meniň meniň näme diýenlerini wapşe diňläp göremok, diňlejegem maňa gyzyklam däl. Ýöne şul adamlaryň maňa garşy wideo çekýän ildeşimiziň kanalyndan gördüm. IWW sen kanal şu taýda bar ol ildeşimiz otyr. We Şu kada muňa-da wideo çekiň. Bolýa? Çekiň ýany muňa-da wideo çekiň. Çünki siz haksyzlyga garşy tüweleme aýak aýaklaryň üstünde durýan adamlar ekeniňiz. Öz egniňizde kelle göterip, özüňizçe karar alyp, özüňizçe wideo çekýän adamlar ekeniňiz. Muňa-da wideo çekiň. Eger çekmeseňiz, siziň milli howpsuzlyk bilen polisiýanyň buýrugyny hereket edýändigiňiz, halk duşmanlarydygyňyzy men ykrar edýän şu taýdan. Halk duşmanlary bolandygyňyzy subut edýäňiz özüňiz. Eger şular ýaly adalatsyzlyga wideo çekmeseňiz. Indiki çekjeklerede aýdýan. Siziňem suratlaryňyzy alyp, şular ýalak ullakan bir klip ýasajak. Ýasaň daže, ýasap maňa iberiň gaýrat ediň tüweleme egindeşlerimiz Malades. Goý agam. Ýene bir sapar görkezýär. Hemmesi Myrtarlaryň, Nury. myrtarlaryň, myrtaryny. Nury eşitýäňmi? Aha. Ha. Aýdyber sen, men Goý. ekranda görkezip. Goý hemmesi bir bolsunlar da agam. Hemmesi siz bir, biz bir bara. Hemmäňiz geläýiň bara. Näçe adam bar bolsaňyz. Hemmäňiz bilen gerek bolsa duşman bolmaga taýýardyryn. Taýýardyrys. Göreris-dä soňra näme boljagyny. Siz syr bir, biz biz bir. Wiza çekiň zat ediň. Hemmäňiz topuňyz bilen geliň bara. Näme intellektual näme bilen naýyn maňa ol jipli zatly gelýämişin biri wideo görýämişin dänim gelýämiş dänim gapydan alyp gidýämiş biri daýyn o. Intellektual näme bilen näme diýilýäräý şoňa intellektual instinkt diýilýär. Aý aý. Iskusstvennyý intellekt. Ha iskusstvennyý intellekt bilen ýasalan wideo. Hawa, iskusstvennyý intellekt bilen ýasalan wideo gapyma gelýämişin, menem gapyny kakýamyşlar, menem gapyny açýamyşym. Hawa, hindi kinony azrak görüň-eý hindi kinony. Hawa, Türkmenbaşy döwründe hindi kino görüp ulaldyňyz da onnoň birazjyk hindi kino görüp bara hindi kino düzüp otyrsyňyz. Ýa bar bilýäniňiz seň ejeň näme deýin, eý seň bajyň näme deýin. Eý bu Meniň aýdýanym Nur dogrymy aga. ýalňyşmy siz şoňa neme getiriňä fakt getiriňä ilki. Sebäbi Welaýatlar kemsidildimi Nur aga. kemsidilenokmy? Sebäbi öz intellektleri ýetenokda bilýäňmi şoň üçin iskusstweniý intellektden kömek alýarlar bular. Hawa. Low IQ da bilýän. Lowest IQ. Maňa Gynanýan aýagym iberýänlere şolara. aýtdym Aýtdym, ýazyň aşagyna hindi kino azrak görüň diýip diýdim. Özlerem bar-a, şu wideo çekenleň aşagyna bolýa, 5 welaýatyň göli bar üstünde. Welaýatlar näme adam dämi? Olaryň baýdagy ýokmy? Olar näme üçin Aşgabada girip bilenok diýse, ony blok edýäňiz-la ýo. Olary näme üçin blok edýäňiz? Hä? Şu ýaşany olar ýaly kommentariýalary näme üçin pozýaňyz? Welaýatlaryň göli ýokmy näme üstünde? Welaýatlar näme üçin onda Aşgabada girip bilenok diýip ýazýar welin, oňa näme üçin jogap bereňzok? Şu wagt wagty watandaşlar wideo çekiň şu barada welaýatlylar kemsinýänler tüýs wagty baýdagy goýuňda ine şu baýdakda 5 welaýatyň göli bar ýöne welaýatlar näme üçin salaňzok onda? Bolýa olar Baý baýdagy basgylapdyr. Gurbangulam basgylady bolanokmy näme üçin onda oňa sözüňiz ýetenok diýip oňada wideo çekiň gaýrat ediň watandaşlar. Sizem çekiň. Sizem çekiň. Tüýs momendi. Ya bunun ýaly bir zat bolmagy watandaşlar o adalatsyzlyga baş galdyrýan bolsaňyz muňa-da galdyryň. Ynha Ejeş hanymyň kakasyna wideo çekiň. Polisiýa näme üçin işläp ýör Gurbangulyňda? Bolmady milli howpsuzlygyň polisiýaň buýrugyny ýerine ýetirýäňiz. Melisa kapat. Ben yazana kadar yazma. Sag boluň Taňry ýalkasyn ýöne şu wagt meniň sesim duýuldy diýip bilýän polisiýa işgärleriniň ikisi üçüsi şu ýerde şu wagt hany çünki ýazýan zatla aşakdan ýazylýan zatla eşdilindi diýip bilinýän hany Bolmasa hany muňa zatla gelip ýazylynmaz ýöne siziň saýaňyzda eşdilinýä inşallah hany çäreýem bulunynyr hany. Eý menä bara dogrymy aýtsam eger bir ýurduň prezidenti bolsam içeri işler ministrini jezalandyrjak Hydyrowy jezalandyrjak koneşno Geldi aga gürrüň berdi onuň prezidentiň gyzy gyzy hasaplanýar-da indi agasynyň ölen agasynyň gyzyny şu wagtky içeri işler ministriň ogluna beripdirler. Kerimgulyň radnoý gyz jigisi bar Kerimgulyň. Kerimgulam öz ogludyr daryň. Ýagny artykmaç dozadan geroinden artykmaç bir ogly bar Gurbangulyň ýene Serdardan başga. Şoň oglunyň çagalary Kerimguly bilen ýene bir gyz bar. Şo gyzyny şu wagtky içeri işler ministri Hydyrowyň ogluna beren. Indi Hydyrowy jezalandyryp biler öýdýäňizmi? Hydyrowy aýyrar öýdýäňizmi öz wezipesinden? Bolmasa polisiýa işgärinde bolan zatlar ministri aýyrmaly aslynda. Ministri aýyrmaly. Ederler öýdýäňizmi? Indi bularyň maňa diýýän sözleri, siz watan dönük diýýän sözleri maňa onuň bildirer öýdýäňizmi şu zatdan soň? Watan dönükmiş, ýok nämemiş. Ýa siziň hereketleriňiz gülkünç-ä birinjiden o. Gitdiňiz baýdaga eýe çykan bolduňyz, o baýdagyň astyndaky ýaşan, ýaşap ýören halky öldürip otyr, gyryp otyr, oňa eýe çykaňzok ýöne. Hawa. Bu haramzada direliş diýilýänem biz barada ýene gürläp näme diýýämiş? Olam diýýämişin, şuny diýýämiş. Olam şuny diýýär. Aý bulary diýýämiş ine baýdak bilen şeý diýýär, ahyry diýýär, şulara gatnaşanlary jenaýatkär etdirjek bolýarlar. Hamana mundan öň bize gowy sözler diýýärdiler-de hökümet, bize dönük diýenokdylar, bize dönük diýenokdylar, hamana bize pylan zat diýenokdylar, hä? Indi diýip Öňem diýýärdiler. Häzir diýipdirler bize bir tapawudam ýok. Eje hanym, aýtjak zadyňyz bolsa neme däýiň, hany men has beter diskussiýalara geçjek-dä, çünki başga ildeşler bilen. Köp köp sag bol aşkym. Ýagny inşallah bu wakany yzarlap duruň, netijesini aýdyň, bolmasa ertir ýene efir açarys. Henizem işläp ýör diýeliň. Köp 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 sag boluň Allah sizden razy bolsun. Talypjan Allah jigim senem hemmämizden sag razy bol. bolsun. Amin amin. Ertir inşallah efir açjak ertir geliň. Men şu efirde prokurorlaryň käwagt prezidentiň özüniň hem oturýanyny bilýän. Şu wagt belki ýatandyr dördünji düýşüni görüp. Ýöne käwagt efirler gelýäninem bilýän Serdaryň. Inşallah ertir geliň ertir irräk açjak. Elimizden geldigiçe inşallah şu jenaýaty gün ýüzüne çykararys. Ol haramzada Çekip bilýäň şu wideo barada. Bigaýrat haramzada. Şoňa da ýazsana. Şoňa ýazsana liçkasyna şu ýaşula ala samsyk bar bir. Ol e, näme diýilýärkä ol çiripaşka menzäp dur-a ol. Ýalançy, kezzap. Şoňa da ýazyň, ne kakamy öldürdiler zat ediň diýip wideo çekip bilermi ol? Bir samsyk adam. Şoňa bir ýazyp bersene. Men şo Kim o? Men men şoňa wideo özüm çekýän. Gara iş diýip bar-a ol daže aferist-le ol aferist bar gaty erbet aferist ol daže kamera gözi bilen seredip bilenok gözüni aýyryp bilýäňmi sebäbi utanýa-da içinde utanjy bar utanjy bar bolmaly bir ýalan sözleýäninem bilip bilýäňmi kamera seredende zat diýip bir gürleýşinde görseň moşennik ýalançy bar-a ullakan adama şo zat şo zatlary aýt Zalymlary gollaýan haramzada näme diýjek başga zalym da dilsiz şeýtan bar o. Ýogsa men ullakan adamlara diýmeýän olara. Öň azatlyk Ýalany gizläp otyr zatlary. Öň azatlykda işleýär. Hakykaty gizleýär ha. Milli howpsuzlyk bilýär-de tutýarlar munam welin soňam 180 gradus tersine öwrülýär. Öň Azatlykda işlän şol. Oňa inşallah hany çäre bulurlar hany men bärde hany adalaty arap geldim hany aňyrda adalet bulamadygym üçin bärik geldim inşallah hany. Şu efirde arkaýyn boluň şu efirlerde hökman siziň sesiňizi hem eşiderler gerekli ýerlerem çäre-de görer inşallah arkaýyn boluň. Hemme ýerde hem arzamyz bar hemme ýere hem hany berilindi ama hiç bir ýerde arzamyz diňlenmedi. Welaýatda hem bar, Watandaşlar prokuraturada hem, hemme ýerde hem bar. Gitmäkä, Ejeş hanym gitmäkä ýene bir gezek ýatladýan, öl polisiýa işgärleriniň atlary, Ataýew Abdyrahman Toýlyýewiç, Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç, telefon nomerleri 865 15 45 44 Parahadyňky, 865 15 45 44 Ola Parahadyňky, 861 48 56 48 em Abdyňky, Ataýew Abdyrahmanyňky. Ikisem henizem Mäne çaçe perewod alypdyrlar şondan soň diňe bar edilen zadam şo bolupdyr. Ne işinden alyndylar, adam öldürdiler, özüniň hususy ulaglarynda polisiýa otdeline äkidip barýan adamsyny öldürdiler. Mundan-a polisiýanyň öz maşyny bilen gelmeli sen. Çünki resmi wyzow boýunça gelýäň. Polisiýaň maşynam ýok, gynansagam. Ynha gelen derejämiz. Ýörite arkasynda kletka bolýa. Şo kletkada salnyp alyp gidilýä. Onda gelmändirler. Bular polisiýaň maşynlaryny ýol ýoldan geçip barýany tutmak üçin, çilim çekeni tutmak üçin ulanýarlar watandaşlar. Başga zatlarda, bular ýaly zatlarda hususy maşynlaryny ulanýarlar. Indi we Öldürilipdir. Hatda ýolda gidip barýarka ölýär aýdylyşyna görä. Barandan soňam ýedi bolup depýärler, urjak bolup, ölini oýandyrjak bolup. Ölen kişi bolma. Özem ölenini Nämeden bilýärlerem kişi bolma. Ýolda öldi diýip jaň Öleninem edýärler bilýärler. aýalyna. Ýolda Öldi gidip barýarka diýýärler öldi diýip hana jaň edýärler. Bellämi? Öldi diýýärler. Hawa, bir kilometrmi, iki kilometr şo Bir kilometrmi, iki kilometrmi gidenden soň äriň öldi diýip jaň etýärler. Soňam diýýär, buýam bolnisa gitýär yzyndan. Oýam bir baksa oporna äkidipdirler. Indi ölen adam indi nälik opornyýa äkidilinýär? Bolnisa äkidilinmeýärmi? Ullakan Onuň o tragediýa ýerde hem görýäňizmi? milisiýa, Özleri öldi diýip muň jaň tanaýan edýärler. Muň milisem ejesi diýýär. Tanaýan milisem Muň diýýär, ejesi beh diýýär. Pahyrjygymy diýýä şo ýerde hem depdileý bajy diýýä maňa. Ýaman erbet depdileý dädeňi diýýä. Başga bir milisiýa maňa gürrüň berýä. Menem onuň. Essalamu aleýkum bagyşlarsyňyz sesiňizem böldüm. Bagyşlarsyňyz böldümem sözüňizi weli. Ýöne şu şujagaz ýerde berjek soragym bardy. Näme üçin sizi ýa-da Nury aga sizi ýa Talyp sizi öz çagaňyz sizi polisiýa berseler siz näli özüňizi nähili çekersiňiz? Birinji oçurda men men şu tema hiç hili düşünmedim de. Seret, seret dost, seret. Waleýkim esselam birinjilik bilen, ikinjilik bilen hem poli näme sluçy bolsa-da sen hatijä seretme, sen dost netijä seret. Öldümi adam öldi. Daže bara şu taýda günäkärem bolsalar, netijede bir adam öldümi öldi. Boldy galan meseleler gutarýandyr ýani. Biziň meselämiz şul. Polisiýanyň öz wezipesinden hyýanatçylyky peýdalanyp, fiziki güýç ulanyp adamlara garşy görkezen güýji. Düşünýäňmi? Ol polisiýa bir raýat raýaty seret polisiýa uran wagty bar-a sen pikir etme. Ol hökümet uran uran ýalak bolýandyr. Çünki ol polisiýa o güýji berýän kim? O polnomoçiýany. Dogry dälmi? Hökümet berýär-a dogry dälmi? Diýmek bul adam hökümedi arkasyna alyp birini öldürip bilýän bolsa ondan başgada sluçiler kän bolýandyr. Şony ýatdan çykarma. Ondan başga sluçiler kän bolýar oňa düşündim. Ýöne şu ýerde esasy sluçi, esasy günäkär men çagalardan diýip bilýän. Sebäbi kakaň depegem bolsa, kakaň nämedem bolsa Kakaň mukaddesdir. Ony hiç haçan sen polisiýa seni tabşyryp bileňok. Sebäbi ol adam seni ýaşlykdan ösdürdi, öndürdi. Kakaň hemme zat etmäge haky bar diýip bilýän edil meniň bilşim. Onnoň eger bilýän bolsaňyz dinde-de aýdyp geçilýär. Biriniň kakasy doňuza öwrülýär. Şoňa näçe perweriş edýär, şony näçe näme etýär bilýänmi? Şonuň üçin dyrnaklaryny, saçlaryny kesmän, gyrkman gezýär. Eger eger şu zatlary siz göz öňünde tutýan bolsaňyz, esasy günä şu ýerde meniň pikirim çagalarynda. Dursana. Ýöne bu ýere gelip, Öldür diýip Näme berilmedi soragyň? ahyry. Öldür Öldür diýip diýip berildi. berenok. Öldür öldür diýip öldür diýip berende berlenok, öldürmäge oňa haky ýok. düşünýän. Ýok, öldür diýip berende-de öldürmäge haky ýok. Ýöne näme üçin mukaddes kakany şeýdip berýärler polisiýa çagyryp? Günäsi günäsi Diňle bir zat içendemi? aýdaýyn, diňle. Seret. Näme? Seret men saňa bir zat düşündireýin onda, seret. Näme üçin enäň mährinde 3 aýdan soň kürtaž etmegi gadagan edýär köp döwletler bilýäňmi? Çünki diýýär oňa eýýäm jan girdi, ruh girdi diýýär. Şoň üçin öldürmek diýýär gadagan diýýärler. Seret, hatda çaga üç üç ýaşynda, dört ýaşynda, bäş ýaşynda diýen etmezegem bolsa şoňa urmagam bolanok Ýewropada. Şo çaga sen bolsada alýarlar şo çagany şu taýda. Seret, çaga bolsun, kaka bolsun, diňle. Onuň onuň kanuny haklary bar. Meniň çagam-ow diýibem urup bileňok. Meniň kakam-ow diýibem, kakamam maňa elini galdyryp bilenok. Ýa kakaň däli gyzmalygam edip bilenok. Sen şo taýda mejbur Kanuny ýüzlenmeli sen. Düşünýäňmi kanuny Meň ýüzlenmeli. dädem, meň Boldy-da dädem bu wada Mysal üçin çenli adama el galdyryp görenok Nury aga. Şo Lady Boss alsana Nury aga. Alaý diýýär. Nura Nury aga ýeke ýekeje soragym size siziň öz ogluňyz sizi polisiýa tabşyranda siz nälik ýagdaýa düşersiňiz mysal üçin iň bolmanda şonuň ýürekden näme bor urgy bolýar öz çagam meni Wallahi şeýle men polisiýa aýdaýynmy? tabşyryp ýürekden Wallahi urgy men bolýar şoňa. aýdaýynmy? Men aýdaýynmy? Eger men eger men haksyzlyk etsem, eger men güýç ulansam, bersin men polisiýa. Hak edýär. Oglum hak edýär şony. Diýip güýjümi ulansam, artykmaç azar bersem, bersin hak edýär şol. Hak edýär. Düşdüňmi? Aldyňmy jogabyňy? Aý Şo bolýa. polisiýalar adamy ene-atadan, dogandan, biri-birini urýandan, goňşudan goramak üçin oturdylýar olary. Başga biri ölüşip durka gelenokda näme üçin gelip alyp gidýär? Seni öldürdilermi? Oň elini degirmäne-de haky ýok. Seni tutup öz maşynyny Döwlediň beren maşynynda gelip alyp gitmeli. Sen näme üçin o tarapyna seredeňokda näme üçin bu tarapdan siz çagyrdyňyz diýeňiz. Sen bir maşgalada näme bolýanyny bileňoga. Dogry. Sen näme üçin çagyrjak menem çagyrjak her hili ene-ata bar. Ene-atasy çagasyny Hä gardaş ene-ata çagasynam berýädä oňa näme diýýäň? Ine meň çagam hiç zat etmedik ýerinden meň çagam haramzada meň çagam dälem diýýädä. Eli bilen dälihana äkidip salýan ene-ata-da bar-da. Ýöne dälihana näme diýýär, seň çagaň sag eken, sen dälimi diýýär. Oňa näme diýjek? Sen şoňa-da jogap ber hany. Men şoňa Hä, jogap on bere ýaly, on ýaly owadan gürlemesene gyz, seň ataň şeýdip Men Ýa öldürseler näme etjek? bermän, bermän, men olar ýaly bermän düşünişip men men bilseň ilki ne bilen ýagşy? Otur. Bermän O düşünişip bilseň ne çagalar ýagşy? berenok-a, Bar, bar onnoňam düşünişip diňle, bilmeseň. onnoňam olaň çagasy, Çaga kömek almaly çagasy ondan-a. berenog-a atasyny, är-heleý ol, är-heleýiň arasynda uruş-dawa bolanokmy? Är erkeksiräp heleýi Bah, uranokmy bu? bul bar-a, bular mydama gelýär-ow. Güljemal öldürilen wagtam näme üçin jaýa gitdi diýýärler. Bular ýaly adamlar mydama bar. Imbesil diýip ýüzlenýän men bular ýaly adamlara. Fistaşka bar beýniniň içinde. Aklyň ýerine fistaşka bar. Çünki normalny bir adam, wyždanly, merhemetli adam hiç haçan ol ýaly zatlary diýmeýär. Bärde bir ölüm bar, şol adam öldümi öldürildi. Diýmek, kanun bozuklyk Men bar. olary Biri polisiýanyň Isanyň işgäri etdimi, hyzmatkäri diýýän. etdimi? Boldy ho. Men olary iblisiň Birini, hyzmatkäri meselem, diýýän. diňle, Talyp. näme üçin serediň birini ursalar, suddan geçende, ekspertizadan geçende ýeňil ten şikes diýip berýär. Ýeňil ten şikesiň jogabyny sud ýa administratiw töledýär, ýa-da 15 sutka basýar. O ýöne polisiýanyň işgärlerini Hiç hili ýagdaýda suda geçirenoklar. Hiç hili ýagdaýda hiç zat edenoklar. Bolýa polisiýaň işgäri bolup boşadylýamyşyn. Ol ýöne adam öldürdi pişik öldürenoga. Nury ýadyňa düşýämi o bir Marydan bir buluç buluç bir oglany öldürdiler. Hmm. A buluçam öldürdüler milli Buluç hukukda. birini öldürdüler ýadyňa Çagalary düşýämi? çagalary biderek diýýär. Saňa adam dilinde aýdyp otyrlar Horoz biz daşary ýurtda horoz diýýär. men Ejem ýerde bilen diň etýär. kakam diýýär öz arasynda şunýalak bolan diýýär. O är heleý urşanokmy? O Polisiýa kim aýal çagyrdy şo ýa ýerde? erkek ejesi çagyrýar. Essalawmaleýkum gowmy ýagdaýlaryňyz? Ýa her Waleýkim hili esselam uruş gowmy sögüş bol ýagşymy? her hili uruş sögüş bolýar ine meň lişni gözümiň alnynda bir Biri aň neme serediň aýdyp bereýinä şu ýerde sagdynja gyz bar ýüzüňe sylaýmaly şony däli diýip dälihana berdi näme üçin öweý ejesi etdirdi öweý ejesi berdirdi. Radnoýyňam edýä gardaş radnoýyňam gepegi diýip edýä meňä öz Öweý ejesi durmuşymda etdirdi bolan zat. nähilek seret oglana ogla bara kölekäň aşagynda welosiped oýnap ýör welosiped sürüp o gyzam kiçijek günüň aşagynda jokramasyn bir teleşke gowaçany Özi ýükläp bar-a, aňryk göçürýär-de ýatagyň aşagyna, ýekeje özi. A şoň ýaly malades gyzyny dälihana dykdyrtdy. Kim? Öweý ejesi etdirdi. Her hili ene-ata bar. Meret, neme aktiwist diýip Men dur ady bar-a, näme? Ýekeje ag, bir zat aýtjak. aktiwist. Agla, dogrymy aýdam, gözümden ýaş çykdy-a şony görüp-de, özüm gatnaşyp ýörün hojalygymda. Gardaş diňle. Bolýa ejesi dykdyrypdyra, dogtorlaň kellesi nirede däli diýip, näme üçin oňa sag Sebäbi adama pul däli bar, diýip pul berýär. pul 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 Şony bar. Ana. aýdýan-da, şony aýdýan-da. Kanun ýok. Maňa Aňyrda hem kanun ýok, puluň bolsa ana kanun pul. Şony aýtýan-da menem şumat. Hudaýýolymda gelip pul bermeseň diýdile seniň bul işiňi açanokla diýdile diýişleri ýalagam men pul bermedim we meniň dädemiň ölüsiniň üstem açylmady it guş ölen ýalak bolup ölüp gitdi meň dädem we meniň arzamyz hiç bir ýerde eşdilmedi. Hiç kimse eşitmedi ýany arzymy hiç bir Onuň adam ştat gelip näme üçin gürleýär şu taýda şo her kim pul bermejek bolýar bir adalat gözleýär girip. We men Her Şo kim her ýöne seň hili diýýäniň ýo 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 diňle diňle seret däli diýdiler diýýäňä diňle dogan. Meselem pul berenem bolsa adam özüni alyp baraýan ýagdaýynda ýöne her hili situasiýa bolýar. Haý может seň diýýäniň welaýatda geçendir. Şäherde Ýok. däl gerek onnoňam a şäherdemi? Daşoguzdakymy? Daşoguzda barmy şo Ha dälihana? welaýatda Ana şoňa welaýatda berdiler. bolsaň Şoňa bar-a berdiler. meselem welaýat Şoňa berdiler. welaýatda bolsaň näme etseňem çäräň ýok welaýatda pol ýuwýan bi adamlaram başlyk garawullaram başlyk edaraň agzyna barýaň garawul bar çykýa ministr ýalak. Hakyky. Ine nähilek O boldy? welaýatda bolsaň, welaýatda bolsaň, welaýatdakylar hiç hili sylanoklar. Wapşe şähere gelse wapşe polisiýaňkylar näme diýýär, başlyk bomžlary tutduk diýýär. Men diýýän, näme üçin beý diýýäňiz, bomž-da diýýär. Birinji parkda. 25-nji maý döwrümi nämemi aýlanyp ýörlermi karoçi welaýadyň oglan gyzlary aýlanyp ýörse bir giden bomž getirdik maskasyz diýýär menem eý haramzadaý siz diýýän-dä bomž diýip. Ine 2019-njy ýylda näme bolýar? Karoçi awariýa bolýar biziň o iki obaň ortalygynda. Günäkär kim? Häkim, obaň häkimi. Olam kimi kakýar? Obaň mollasynyň ogluny kakýar. O taýda näme etýärler günäkär häkime? O mollaň ogly arak içenok hiç hilek ýagdaýda. Agzyna arak guýýarlar, agzyna arak guýup peýan şeýdibem ony günäkär etdiler. Ana, meňem gullukdan gelen wagtym ana. Ana şoň ýaly etdiler. Pul bar ana obaň häkimi, puly bar. Ana şoň ýaly etdiler. Ýöne näme üçin hemme kişi wideo çekýär baýdagymyz ýurdumyz arassa Eý asuda diýip ýok näme o üçin dur wideo men bir zat aýdaýynda bir şu munt aýdaýyn baýdagda bir munt näme üçin wideo çekenoklar puluň bolsa ýaşaýaň puluň bolmasa dälhana gidýäň puluň bolmasa ölýäň diýip çekenoklar wideony özlerem-ä bir wideo üçin 500 manat 300 manat alýarlar şo wideo düşüp. Hökümet ýaşaýan halky Türkmenistan öz ýerli ýaşaýjysyny hökümet sylamasa nädip onsoň nyşanlar sylansyn şony aýdany. Muhammet Nädip ýüzümi görüp nyşanlar näme sylansyn. etjek banýa gitjekmi näme etjek meň ýüzümi görüp Ýok baýa. diýjek bolýan nägilek Nuranna bara Nur aga karoçe baýdagy çekdä türkmeniň baýdagy ýerde ýaty o syçyp ýörenem bara bloger boldy syçyp ýörenem bloger boldy Hemme kişi şo baýdagy ýokaryk galdyryp, 500 manat pul üçin hemme kişi şeýdip bloger boldy. O goşgy aýtmaýan bar-a, peýanlaram goşgy molla bolup bar, goşgy aýdyp ýörler. Eý, şoň üçin pul berdilermi 500 manat wideo çekenler üçin? Hakyky 800 manatdan 500 manatdan pul berildi. Eý adamlaň ýene ýene peýda Ýalan edýär, däl. hatda pul girýär maşgalasyna. Ýöne bilen Köp kişi abraýyny zorlandy satýarlar-da edildi 500 şondan 500 Onsoňam kim şol kim şol neme bir goşgy ýazdy bir haram doganyň skeýin goşgy ýazyp Kerim Hallymy? zat etdi Kerim Kerim Hally. şolam doganyň skeýini bar-a özi özi üçin öz neme E, näme Ýeseniniň öz goşgusyny meýletin edenok perewod meýletin edýän edenok ekeni. Hawa, ha, Ýagny Talyp üstünden Ýeseniniň basdyň. goşgularyny türkmençä Üstünden perewod basdyň. edýär. Üstünden basdyň, Talyp üstünden bas, şony aýdaýyn diýip otyrdym. Hakyky. Aferistler-ä. Dogry aýtdyň. Üstünden basdyň, hakyky perewod etýär. Kim Ýeseniniň Ol bar, ana goşgularyny şolam perewod öz edýär? meýlini edenok. Olam, hawa. Goşgy çykaranok olam zorlanyp edilen köp zat bar-a şu baýdak hakda çykardylar-a şoň 80 prosendi etdi pul bilen şoň gal biri hojalygynda baýdak galdyryp ýatyr oňa näme diýjek. Bolýa bir sorag bar bir munçuk neme näme üçin Nurannaň şo edenine wideo çekdilerde hiç hili men şo soragyma bir adam ne sorag jogap berdi nede wideo çekdiler Talybyňka hiç kim isa etmedi ýa bir adam Talybyň adyny tutmady Talyp Amerikada diýip, Sebäbi puly bar diýip gorkdularmyka? Ýok, sebäbi Arkadagyň maksadyny bilýän halk oňa-da wepa görkezmedi şeýdip. Maňa Gerek däl jogap berip, Arkadag hiç maňa kime-de jogap gerek däl. Maňa jogap berdiler iň bolmanda. Gurbangula wapşe jogabam bermediler ýaly. Nur aga siz nirede şu wagt Gollandiýadadyňyzmy? Hawa. Kime gerek o itiň adyny? Ana dur indi seret ine Nur aga şo wagt göni prýamoý efirde özi neme nirde depgileýäninem aýtdy näme üçin hiç kim barmady prosto dille diýdiler çerez kamera Boldy. Ýa biri geldimi Nur aga şony aýdyň. Ýok hiç kimem Nur gelenok aga şo taýda men Ana kamerany hiç ýapandan kimem soň gelmedi. Prosta dille prosta dille dille diýilýär boldy. Ejeňiz gelin ýokardaky oturan hiç kime gerek däl suratyny Biziň arkadag gerek diýýär ýöne diýip ýadady halk size diýýär. Tamam halk Arkadag ýadapdyr. diýip Näme arkadag üçin diýip baýdaga näme wideo hudaýmy çekmäne ýa oturdygyňyz Wideo hudaýmy çekmäne oturdygyňyz ýaradylarda şoňa bir adam wideo çekmedi haça gerek bolsa ýekeje adam hä ýekeje adam hiç kim pul bermändir öýdýän çekmäne. Lady Boss indi buýruk beripdirler Haramzada. Içeri işler ministrligi şu gün şu günmi düýnmi karoçe şo ýene şo kiçiräk kiçiräk TikTok kanallary bolan bir 10 müň 10 müň 20 müň görülýän nemeleri çagyryp basyş edýär diýýär indem talyba çekdirjek bolýarlar diýýär. Indem talyba Gurban Indi Babaýyny wideo gorajak bolýarlar diýýär. Indi gijä hawa. Näçe Indi gün poýuz uly geçdi. aýdylyp aýdylyp. Sana men Ýok, näçe bu gezek aýtdym. bu ejeň Gurbangulyň arkasynda diňe şo Putin nurlaý boldy. Putin goşun neme esgerini iberip bilýär. Başga hiç zadam däl-laý. Reşit Meredow şoň üçin otyr-da. Garaşsyzlyk Sen ýylyndan bäri, Türkmenbaşyň sen döwründen garaşsyz bäri şo postuny Ana, daşary ana, işler ana, ministrinden aha, kyý, saklap kyý. otyr. Putin, hä, Putina bir zat bolsun, Gurbanguly bilen Serdar syçýar göni, siýdikleýär. Haçan men size aýdaýyn, Rossiýadan syparys. Haçan Reşit Meredowyň postdan aýrylanyny eşitseňiz, şonda belki pikirlenip bilersiňiz. Ýagny Reşit Meredowy aýrylsa ýa basylsa, onda diýmek Rossiýadan biz üzüldik diýip bileris. Ondan bärde Rossiýaň güýji bar diýmek şo. Reşit Meredowa serediňde biläýiň şony. Diýýän muny Nury aga bar Reşit Dogry Meredow diýýär hem Nury ol bolar Salyh ýöne esasy gerek zat Gurbanguly bilen bara Serdardan gereklaý başdan kelle gerega ondanam çözülse çözülýän zatlar bardyr ýöne o iki sany ejesi künti bagyşlaň hemmäňizi ejesine degmän o haramlardan gereklaý. Bäh. Nä aýgyt näme näme gerek? Welaýatlaryň baýdagy ýok ýaly-a öz-ä bolup ýörşümiz. Welaýatlaryň baýdagy baýdagy ýok ýaly. Men ýaňja diňletdim, ýene bir sapar diňledeýin-de size şony. Gurbangulyň öz sesi bilen ýygnakda aýdan zady bar-a. Näme üçin diýýä, hemişelik ýaşaýan ýerinden diýýä, nembilere, başga welaýatlara gidýänler diýýä, düzgün-tertip pozýar diýýär-ä. Muňa seret. Seret. Ol ýerde wagt hem bolmaz. Bir welaýatdan beýleki welaýata gidip gelmegiň hem ol ýerde wagt hem bolmagyň tertibiň hem bozulan halatlary ýüze çykdy. Şonuň üçin gaty garaýyp, birinji, hemişelik ýaşan ýerinden beýleki welaýata wagtdan gidýän raýatlary häkimlikler bilen bilelikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak hem-de olara gözegçilik etmek işlerini has-da talabalaýyk ýerine ýetirmeli. Şeýle hem, içerki migrasiýa ýagdaýlaryna gözegçilik etmek işini kämilleşdirmek. Içerki migrasiýa işlerini gözegçilik etmek işlerini kämilleşdirmeli. To ýest, içerki migrasiýa diýip hasaplaýar bu zatlary. Bu migrant türkmen haçan waý pasportyny göterip ýören migrant bollaýo? Haçan migrant boldy o? Içerki migrasiýa Oňa näme özi diýmek? milletparazçylyk edip Welaýatlaryň ýören. Ýok, hemişelik ýerinden diýýä, başga welaýata gidýänleri diýýä, gözegçiligi güýçlendirmeli diýýä. Waý. E, bu baýdagy basgylamak dämi bi? Neme? Şo güni karoçi telegramda bir grupba barda welin öňräk gördüm. Maryly gelneje Aşgabada barypdyr welin Aşgabadyň polisiýa bölümi karoçi Aşgabatdan deport edip goýberipdir. Aşgabatdan deport. Onda-da o gruppada-da hakyky zat, hakyky zatlar ýazylýar, hakyky zatlar hakykam bolan zat eken. Hüýýet etýär, öz ýurduňyzdan nädip deport bolýarka, Aşgabatdan deport edip goýberipdirler diýýär. Ejeň kelläň işedi bilemok da oňki. Eý Aşgabatda Şol hakyky Polimeksde eken. işlänlerden soraýyň-ow, Ýol tutup-tutup ýol gördüm, ýapyk wagty, ýol ýapyk wagty gül ýalak Migrasiýalara biznes açyp berdiler. Welaýatdan welaýata uçmak üçin migrasiýadan rugsatnama almaly. Oňa bahasy 300 manat, 500 manat. Gül ýalyk biznes we ýa-da o zady girizdiler. Hususy kärhanalarda, telekeçilerde işleýän işgäre birža trudada bellige durup, migrasiýadan rugsatnama almaly bir ýyllyk. Serediň. Eger Aýdyber, aýdyber. Eger şony almasaň, Kerim agam migrasiýa deport barlaga bolmajak bolup goşgy geläýende, ýazýar. migrasiýa gelip barlaga gelse on müň manatdan 100 müň manat aralykda jerime töleýär diýip migrasiýa gelýär. On müň manat berjekmi ýa ýigrimi berjekmi? Bir iki sany işgär rugsatsyz bolsa, Gül ýalak biznes meselem samolýotdan aljak pullaryny hususy kärhanalardan aldylar. Düýn illeşimiz, düýn bir illeşimiz, bir munçuk, bir munçuk seret, düýn bir illeşimiz Dubaýda otelde işleýän eken, kosmetolog. Bir erkek bilen bir gyz gelip, aýal geldi diýýä. Ada Guwanç eken, ýanyndaky Marina, özem migrasiýaň işgäri. Hersi 5000 dirhemlik Uhod edipdirler kosmetologda. 5000 dirhem Ýok. näçe dollar bolýar? Immigrasiýaň Üç ýarym müň dollar o. ýarym müň üç dollar. ýarym müň dollar. Ejeňiz keýne ol. Ýokdy. Ýok, ýok, Şeýdip 5000 bara dirhemiň halk bar-a. köseýärler, soňam Dubaýa gidip ýaşlyk kesip. Paçda üç ýarym, 1500 paçda dollar. üç ýarym, Ýok. gidete üç Hoş ýarym. dursunuz lan haýaty. Bir müň, bir müň Wiý, üç ýüz boldy. altmyş alty dollar. Ejeň, äý, bagyşla, talyp, Bir oglum, müň ýalňyş üç ýüz ýazdym, üç altmyş alty ýarym däl. dollar. Bir müň, be, neme, müň ýarym, bir müň üç ýüz dollar aralykda, o meň kelläm bulaşdy-laý. 1300 dollar Bir, näme? äý, olam az pul däl-ow, bir ýarymam az pul däl-ow, üç ýarym diýipdim men, onam ýazamda ýalňyş ýazdym. Bir ýarym gidete. Bir ýarym-ow ejeň, olam az pul däl-ow, ony gazanjak bolsaň Dubaýda ejeň iki aý işlemeli-ow doganyňyzky, men bolup gaýtdym men. Essalawmaleýkim. Waleýkim esselam. Aleýkim gowumy Bally. E biram Watandaşlar ýaňky gowumy deport ýagdaýlaryňyz meselesi ýagdaýlar bar. Nura. Bally hoş bir minut Bally. Bi Şatlyk Şefiýew bar-a ýallakysy. Postoýanno hökümediňkini göteripdir. Soň özünem deport etdiler-ä Daşoguza. Aşgabada girmez ýaly etdiler. Onuň ol Yslam Indi täzeden ça barar da agam seň gijäňden soň. Yslam Men masaçyny sylap, düşünemok, onuň deport halkyna edip deport etdiler. goýberýär. Awa. Yslamam ugratdylar saçyny syryp. Nura, Maloýa Günäkär beripdirler eken. Şambyň ogly. Maloýa da azar beripdirler. Neme, Hojagulyň ogly Şammy günäkär. Jezasyny çekýänem ejiz, ejizler, garyplar. Yslam Hakyky, ýaly. hakyky. Ýekeje münçe Akboýa jogap bereýin. Altyňyzam takama erbet diýjek bolýaňyz. Erbet diýjek bolamzok-da diýdik birinjiden-ä, Diýdi uje, ikinjidenem, seret, surata seret, ikinjidenem, aýbal etme, biderek boş gürleme. ikinji, ikinjidenem bolýan zady diňle-de onnoň ýaz gaýrat et. Hakyky zatlar aýdylyp otyr. O eje iki Kardeşim. sany neme boksuň Köp sag ogluna boluň goşgy men çykarýanlar sizden. gerekmi sen? Allah Ýo sizden bul Taňry ýalkasyn ol hemmäňize nemeler sesimi. birazjyk Ýalkasyn. o Ertir görnüş geläň efire doganjygym inşallah ertir bolýamy? görnüş Sag boluň. Sag boluň. Allah görnüş razy ol bolsun. owadan Sag boluň. owadan görnüşlere Bolýa sag boluň aldanýarlar. Elişan. Birazajyk bir kelle Täze agyrdyp bolsa pikir etmeli diýlen düşünje ýok adamlarda-laý. Birazajyk pikirlenmek diýilýän zady ýaman kyn görýärler-de. Şony pikirlenip birazajyk aňyrsyna bärsine ýetip bir öz pikirini hereket etdirse-de adamlar olar ýöne bir Taýyn zady öwrenen-ä türkmen agalaý bir mekdepde-de mine A harpy ýazyp öwredilen oba diktowat edilip ýazyp öwredilen şo zatlary öwrenen türkmen indem näme edýär oba taýyn zady öwrenen owadanja nemeleri keşpleri görkezýärler ine size taýyn durmuş diýilýär olaram pikir edýär biziňkimika şu durmuş diýýär ýog-ow ondanlak durmuş ýok-ow. Eýýäm bolup geçýän zatlary görýän haýran galýan Aşakda karoçe biri bar-a lebaply. Nur agadan sorap beräý gaýrat diýip git ýazýa okaň gowy öýdýän. Nädip Näme Özbegistana soramaly? otkaz etmeli diýýä. Nähili başga ýurduň raýatlygyny alyp bilýän diýýä. Şu gün maňa tabşyraýmasaň Meň diýjek bolýan zadym bar. Nur aga, Nur aga, diňle. Hawa, Türkmenistanda näçe sort adam bar? Aý ýaman käreý. Sort sort. Sort sort. Sanasaň sogap kän. Hawa, sanasaň. Eliňe ýetmez seret häzir. Näme üçin welaýatyň welaýatyň adamlary Aşgabada baranda, Aşgabada baranda olaryň migrasiýa nemesi soragy çekilýär, ýöne näme üçin Aşgabadyňkylar welaýata baranda olar oň ýalak idege çekilmeýärler? O näme diýmek bolýar ol? Aklar garalar Men bolýarmy? neme diýdim şoňa? Ak goýun gara Ak goýun. bilen gara. Men şoňa näme diýdim bilýäňmi? Men Türkmenistandakam diýýän bir sözümi ýatladaýyn. Türkmenistandakam diýýädim bu sözi. Wah diýýädim, Aşgabatda bir gyz bilen öýlenmändirin-dä. Öýlenen bolsam Türkmenistanyň raýaty-a bolardym diýýädim. Eý bir munça Özüm garaşyň. Onda agam Ýürek sen taýda diňle, bolmazdyň ýürek sen. açar. Onda sen Gara on ýürek taýda açar. bolmazdyň sen. Bir munça garaşyň bally. Bir munça garaşyň näme gara ýürek açar. Seret döwlet eger hökümet ýaşaýjylaryny Türkmenistanyň ýaşaýan ýaşaýjylaryny sylamasa nyşanlaram hiç haçan sylanmaýar. Baýdak dä başga zadam depelener. Ona hak etdi Nury aga. Oňa sözüm ýok. Nyşanlar hiç hili sylanmaýar. Bir zat aýtjak şu taýda erkek ýalak bar Nury aga sen gitdiňä agam herekedä ýatdy agam seň gelniňem ol hereket durdy bara. Ýok, dogrusy Erkek baýdak ýalak meselesinde Nury aga birazajyk birazajyk gyzgynlyk Tiz galdy, janlandyrdy ýöne olar. Ýo, menem diýýän ýalňyşandyr öýtdüm, zatlaryň Bally. ýöne netijesine Menem geldi. ýalňyşandyr Ýöne öýtdüm. dogrusy, Hawa, hawa, dogry menem ýerine menem geldi. ýalňyşandyr öýtdüm, Nury aga. Ýöne Menem birki ýerde ýalňyşandyr şo öýtdüm, baýdaga soňundan. çeken nemelere men jogap ýazdym. Ýagny bir zady indi şuň. Imini sen görýän zadyňa näme etýäňde ýöne diýilýän zady hiç gulak asmansyň diýip men şeýle kommentariýalary ýazdym men dogrusy. Durubilmedim Menem daraý. ilki ýalňyş pikir etdim, Bu äý taýda ýalňyş öýtýän maksat nuranyň şuja ýerde O diýip. kommentariýalaryňy pozýalar. Olar ýaly zady menem ýazyp gördüm. Owo Pozýalar. ýöne aý pozsalaram ýöne bir adam pahyr bir atyk galanyny görýädä ýöne janymyň ýanýan ýeri birazjyk bara Adamlar öz pikirini işlemän taýyn zady öwrenensoň, bilýäňmi, taýyn edilip öwredilensoň, ýene-de şo şo ýol bilen ýörejek bolýar-da. Birazajyk kelle agyrtmagy onam kyn görýärler. Azajyk kelläň işledäý how, sen bir agy garany saýgaryp bilersiň-ä onnoň-ow. Bir şo dereje pes dara, şo dereje kör Näme daraý. diýdim ogun? Ogun näme diýdim? Häzirlikçe düşünmän bilerler, gany gyzmalyk bilen wideo çekip bilerler, çekdirip bilerler, pul töläp bilerler, ýöne diýdim, biziň işimiz şulara düşündirmek diýdim. We ir ýa giç näme Ýo, men üçin ol diýlen soragy berer adam. Näme üçin etdi? Ýo, Nury men durup ol durka berer. wideony Ýo düşündim seret men ol özüm üçin gyzmadym agam men ne wideony çekip durkaňa men düşünip otyryn men seň näme näme diýýäniňe näme näme gürrüň şu taýda diýýän gürrüňleriňe men hemmesine düşünip otyryn gaty dogry ýöne bir zat bar sen ony etmek bilen diýjek bolýanym hasda bir ol ne aňaryk ne bärik adamlaryň bir hilek nemesini negatiw pikirini hasam güýçlendirip goýberdiň intek ol bir taýyn däl adamlar barda intek bir Saga çepe haýsy tarapa ýörejegini bilmeýän adamlaryň bir hili ürküzip goýberdiň dagy meň diýjek bolýan zadym olar Seret, sapagyň men soňuny o diňlemekden temada bir gorkýar indi. O temada men bir zat bir mysal berjek Atatürk bilen baglanyşykly edil şular ýaly waka bolýar. Atatürke Atatürk İsmet İnönä bir zat sorag berýär. İnönü diýýär biz diýýär harp inkilaby etmeli diýýär. Ýagny harplary arapçadan türkçe latynça getir geçir geçirjek bolýar. Biz diýýär muny näçe wagtda ederis diýip sorag berýär İnönä. İnönü İnönem aý bir ýylyň dowamynda ederis diýip çaklaýan diýýär welin Atatürk näme diýýär bilýäňmi? Iki günde ederis diýýär, iki günde. We iki günde-de edýär şony Atatürk. Özi çykyp tagtalara harplary A harpyny ýazyp görkezip zat edip şeýdip harpy nemeden arap bolmasa şu wagt Türkiýedäki harplar her ýer edil şu Yrak, Suriýa ýaly arapça bolmaly Arap Osmanly. Arap owa öňküler şu arap neme elipbiýsini ulanan owa. Arap elipbiýsindedi şular. Şondan soň üýtgeýär. Ýöne Atatürk Diýjek bolýanym bar-a, watandaşlar. Ýagny bir zady çalyşjak bolsak, çalyşmaly bolsa adamlaryň aň-düşünjesine. Wagty süýndürseň süýnüp gidip otyr o. Süýndürseň süýnüp gidip Ýöne bir otyr. zady Adama düşündim, bir zady düşündirjek bolsaň düşündim şular daýy. ýaly hereket etmeli bolýar. Hawa ýigrenji bolup bilerin bir sellem, sögüp bilerler, tutsak öl, tutsak pylan ederis. Aslyna seretseň, biz ýene adamkärçilikli. Biz şolara garşy menem seni tutsam näme ederin diýemzokda. Alla bardyr göreris diýýär. Ýöne bular ugroza üçin aslynda kriminalnyst bar. Ýewropada häzir men birine wideo çekeýin, men seni tutsam eý plan ederin diýip. Şo wideony alýagada polisiýa barsa ine şeý diýýärler. Näme berik Ýok, diýsem näme düşnükli. üçin Ýok, men diýýän ony wideo. diýmegimiň sebäbi Nur aga birazajyk o negatiw pikire golaý adamlaryň hasam bir nemesi güýçlenýär diýjek boldum-da ýa. Olar tagam diýýär-ä bize. Olar tagam bize gowy iş etsegem dönük diýýärler. Hawa, watanyny satan diýýärler. Ýok, ol Özleri halk duşmany Ýok, olar. ol dönük. Ýo, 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 Nur aga, aldanma agam. Dönük diýýänler kimler agam? Ol dönük diýýän adamlar birinjiden-ä öz nämesini ýitiresi gelenok, meselem, oturanjy stoluny ýitiresi gelmeýän adamlar. Hawa, olaryň ýany ýa-da nim olaryň nemeleri o pul pul puluna ýa-da nim nemesinde adamlary da meselem o şoň emrindäki adamlar şeýle diýip şunaýam şoň nemeleri o göterýänçileri. Sen pikir etme agam edil seniň tarapyňdaky adamlar seniň meselem bir zat bar dary men özümden mysal alaýynda mende Kyn nämeler geçsemem oba indi gowy Allajana şükür meň nemeligim ýok ýöne şonda-da men şu zadyň dogry nemäni isleýän dary dogry ýaşaýyş isleýän dary dogrusy. Aý bolmanam Dogrulyk dogry isleýän ýaşaýyş dary. bolmaly ýagny men häzir Hawa ýalanjykdan hawa gürläp aşakdan irgiç. aşakdanam halky gorkuzyp urup ýenjip öldürip şeýdip ýörsem boldugymaý ekrana-da owadan gürlän bolup owadan sahnalar gurnap Boldugy däl agalow. Men men isleýän ştob men prezident Hakyky hökmünde ýasama ýaşaýyş. Prezident hökmünde ýanymda ýekeje ahranik bolsun ýa-da bolmasyn. Bir ahranik belki bolsun ýanymda. Boldy. Soň bilen halka girip bileýin. Gorkmaýyn. Näme üçin gorkaýyn? Gollandiýaňky welosipedli işe gidip gelýär. Angliýaňky welosipedli işe gidip gelýär. Halkyň arasynda gezip ýör. Premýer ministrleri. Ýurt ýurt dolandyryjylar. Ýok olara bilýän o ýöne. Bolmaly. Prezident gelýär diýse 50 sany maşyn gelmeli, öňünden ýollary ýapmaly. Her köçede bir sany awur, komitet, polisiýa durmaly. Näme üçin? Näme üçin tutuş şäheri ýapyp goýýarlar? Pişik geçmeli däl o ýoldan o. Pişik geçmeli däl o. Pişik çyksa-da, şo-şo liniýadakylaryň bary işden çykýar. Ýyldyza çykýanlara neme diýilýär, pişik kowýanlar diýilýär. Bolgusyz zatlar bilen bu eý biz Ýok. Men prosto Neme, bally, şykyrdy gelýär gaty erbet. Seret. Adamlar neme bilen meşgullanyp ýörler. Oň biri bir biri wideo goýupdyr Hytaýda taksi çagyrýar welin şofýorsyz taksida otyr Dubaýda zatda-da bar. Şofýorsyz priloženiýadan taksi çagyrýaň şofýorsyz maşyn gelýär kody girýäň oturýaň basýaň pylan ýere gitjek ýeriň hawa basýaň men mindim diýýäň maşynyň özi gidip barýar roly özi aýlanyp özi gidip Adamlar näme bilen meşgullanyp ýör biz näme bilen meşgullanyp ýörüs adamlar. Biz näme bilen meşgul? Ine deňeşdiriň-de Wot imенно, wot. Deňeşdiriň-de utanyň adamlar. Meň ine janymyň ýanýary. Ýürejigimden ýöredi şu wagt. Näme diý? Seret, seret. Seredäýdä agam, seret. Biziňkiler, ýagny gürrüňdeş bolýaň-da, indi şu zatlaryň hem gürrüňini edýäň-de, indi başlaýan-da şu gürrüňlerden başlaýan welin. Birhilek näl diýsemkäm. Äý, Gaty uzak aýagam. Ine men şu wagt Rossiýada-da dogrymy ine işleýän ýerimizden türkmen oglanlar bilen şu temadan gürrüň açýaň welin. Äý olaň kellesi bu zatlardan gaty uzak aýagam. Men olar ýa üstünden gülüp ýa neme edip aýdamok-da ýöne bir hilek şu zat gyzykly däl olara-laý. Men aýdýan ine şul ünssüzlik gyzyksyzlyk bizi eltýän derejesi ine şu wagtky ine gezip ýören ýerlerimiz ine şu wagtky bolup ýören ýagdaýlarymyz diýýän. Näme üçin öz başyňa ofisiň bolmaly däl? Näme üçin öz başyňa owa hiý biziňki ýaly neme edip ýören nemeler barmy? Ýok. Olar sebäp öz nämesini boýunça hereket edýär. A bizler näme edýäs? Bize gyzykly däl diýýäs. Ana biziňem getirýän dereje şu diýýänler. Gyzyklanmaly, oglanlar gyzyklanmaly, diňe gyzyklanmaly. Içim gysýar meň şuň ýaly gürrüňleri etmesem meň içim gysýar ynanaýam janym ýanýar. Zatlar bilen meşgullanyp ýörüs. Birimiz baýdak diýip wideo çekip atýas, birimiz ine bir ildeşimiz ölýär, jezasyny alanok. Eý biz intäk iň elementarny döwlet bolmagyň şertlerini ýerine ýetiremzok intäk. Intäk iň elementarny welaýatlary ýo barow git aňarda ýaşa diýip ýörsmi. Gelme bärik diýip ýörsmi, ýok jaý alma, ýok propiska durma, ýok işleme. E güýç zatlar-ow bular hakykatdanam watandaşlar. E biz ösmeli-ow. Hakyky. Ol intek öz içimizdäki meseleler. Ol intek Ol diýýäniň biziň öz içimizdäki mesele. Ýöne dünýä ýüzüne seredýäň we başgalar näme edip bu ýer ýüzüni bölüşibilmän ýör-ow agam. Ýa kimdir biri tehnologiýany öz çykarýan zadyny öňe geçirmek üçin üýtgeşik nämeleri oýlap tapdy. A biziň edýän pikirlerimiz intek seret aga biz daže intek pikirem edemzok aga. Olary olar bilen deňeşdirer ýaly däl aga. Hawa, Elon Musk 2 million dollara täzeden yza getirýär. Ýer şarynyň galaktikasyndan çykarýar. Hol daşdan dünýäni görkezýär. Muňa-da bir güýçli bagşy bar, aýdymçy. Ady ýadyma düşenok. Şol arada şo puly berip gidip geldi. Ine bular näme bilen meşgullanýarlar? Nähili zatlar bilen meşgullanýarlar? Biz näme bilen meşgullanyp ýörüs o adamlar? Intellektual nemeler çykyp otyr. Buduş жизнь. Programmalar çykyp otyr. Biz Biz näme şo şo programmalaryny tapyp bilemizok a bizler o. Ulanyp bilemzok biz o Bizler programmalary. şol Olar programmalary okap çykaryp bilemizok. eýýäm satyp otyrlar. Hmm. Ýani ine Gaty yzda barýas ChatGPT diýlen programmany men integem men integem ine şu TikToka girip öwrendim. A ýani taryh meselesinem men sizleri diňläp öwrendim. Häzirem ine taryh meselesinde onda munda gürrüň bolýar welin taryhdan intek ýagny. Söz açmana utanýar konýeşna, şoň üçinem taryhdan söz açanok. Ýöne şeý diýip jürüni dikip aýdýaň, ine olar bolupdyr, bular bolupdyr, bul bolupdyr, bul bolupdyr diýip sanap aýdyp berýäň, meselem ine Seljukdan gaýdypdyr diýýäň welin onsoň jürüne düşýär, olar bolmasa şo Osmanmyka diýip pikir edýär-de, ony kinosyny görüp Osmanmyka diýip. Aý ine Osman bar boldy. Ýok, how, dur how. Seljukly imperiýany gurýar. Seljukly imperiýa ýykylandan soň Osmanly gurulýar. Awa. Dur entek olardan olardan o neme-de bar o Timurlan zadam gelip gitdi olar o. Awa. Togrul beg neme Çagryl beg, Togrul beg, Alparslan. Çagry beg o Çagry beg ölýär, Togrul begiň neme iki sany ogly bolýar, ana olar alyp gidýär soňuny. Biz biz nägile seret wagtynda imperiýa bolan millet, imperiýa bolan 1000 näçinji ýylda şo 1071-de Ýani şu imperiýa bolup bilipdir. Biz şolar ýaly ata-babalarymyzyň nesli o adamlar. Biz henizem sen o welaýat, sen bu welaýat prezidentiň panýatasynyň pesligine serediň. O zatlary men O zatlary men nämäni günäkär edýän diý Nur aga, ne meselem, diktant ýazyp berýärler, ne ýagny taýyn o nemeler millet öwrenen taýyn zady oba göçürip öwrenen ýene durmuşam şo zady getirermika diýen düşünjede Supermene garaşýarlar-da, garaz meň diýjek bolýan zadym. Taýyn zada Maşyny tapdyk garaşýarlar. bratanya. Supermeniň maşyny tapdyk Ýagny ol Batman mobile gördüňmi arada wideo çekdim. E oňa çelopawuk bir goýberäýmäň o. Ýo Batman mobile tapdyk mobile. Indi şo maşyny oturýan adam Ýöne gerek bize. Diýjek bolýanym, taýyn zada öwrenemizsoň, indi ýene-de şo taýyn zada garaşýas. Ýagny, özümizçe gyzyklanyp, özümizçe agtaryşdyryp, ýene edip şu zatlary bir nemä getirmek, kelle agyrtmak islemeýäs-de. Ana, şol biziň iň ullakan ýalňyşymyz. Ideg edemizok-da. Üns, ideg. Olam bizi indi betbagtlyga getirýän nemeler, bir-biregimiz bilen düşünişibilemzok, ana, iň bärikden. Şo zatlaryň getirýän netijesi. Bäh, men ýöne şu gün bir bilmeýän zadymy öwrendim. Ýaňy bir e, ildeşimiz aýtdy, 500 manat bilen 800 manat arasy pul beripdirler şu wideony çekdirmek üçin. Kimilerini-de basyş bilen Aşgabatdan gitmejek bolsaň öz welaýatyňda wideo çek diýip çekdiripdirler. Hawa, ýalňyşmasam Kerim Harly ýalylara-da. Aý, gepiň tümmek ýeri, garaz her kime milli howpsuzlyk we polisiýa işgärleri gowy işläpdiler. Indi ýaňky aýdan zatlarymyza wideo çekerler diýip ynanýan, wyždanly, wyždany bar diýip ynanýan şu wideo çekenleriň. Indi siziň wideoňyza garaşýan. Ynha, bir ildeşimizi ýaňjada geçdik, täze gelenler üçin ýene gaýtalaýan. Bir ildeşimizi öýünden alyp gidýärler. Ynha-da suraty pahyryň. Ynha. Ynha-da suraty. Ony men düýnki nemede efirde Azadyň efirinde gördüm men ony. Düýnki efirde Azadyň efirinde gördüm o pahyry. Ynha öýünden alyp gidýärler. Ynha. Ýat gorkajak. Ene. Ýat gorkajak meni. Öýdüp süsdünükledi. Bal gitmäne-de haky ýok-ow bular-ow. Ters kelepçe. Ters kelepçe bilen alyp gidýärler Bolýa Nury maşynda bey, iki men sany ýapýan maşyn efiri. öldürilýär. Men, men Bolýa çykýan. agam. Ertir men efir açjak inşallah geliň. Sag boluň. Allaha emanet boluň gijäňiz rahat bolsun. Bor Talypjan bolýa. Sag boluň dawayçy sag boluň. Hoş sag-aman. Seret ine. Ine Şurada video hukugyňy öz nemäňi raýatlyk hukugyňy bilmeseň başyňa geljek gün ine şu zatlarlaý. Sebäp hukuk näme üçin gerek? Gerek däl diýip düşünýärler-de. Gerek. Indi raýatlyk hukugyň bilen baglanyşykly däl ol ontek ol hukugyny gözläp geçmek adwokat zada bir tutulyp geçmek indi otdel etmek öldürýärler agam. Otdel etmek. Ýok ony öldürýärler. Gep öldürýärler, ony öldürýärler. Ol onuň häntek ol hukuk bilýän adamdan näme üçin hukuk bilýän adamyň elinden beýdip tutanoklar aýam? Aý görgüljik Bar-a näme birdir-kidir hukuk bilýän adamlar. Agam. Agam urşup ýör, urşup ýören adam däl diýýär-de, ýuwaş adam diýýär-de, onnoň sesinem çykarmasa-da Seniň, eli kilik seniň meniň sen Seniň meniň tutanoklar beýdip agam hukugy bilýän. Hukugy bilýänem öldürýärler indi men saňa aýdaýyn. Hukugy bilýänem öldürýärler. Hukugy bilmeýänler agam indi täze taktika täze taktika agam hukugy bilmeýänleň e, nemesini indi ekstremizm bile günäkärläp agam neme edýärler onam indi şu wagt bara güýçlendirip barýarlar. Häli intek bara şeýle bir intellekt güýçlenip barýada ýagny ne tolko ne tolko beýdip efirde. Hmm. Men diýen. Häzir entek tehnologiýa häzir tehnologiýa ösüp Seň ýanyňda neme iň bärkisine şu telefonyň üsti bilen daže sen hiç hili hiç ýere jaň etmedik ýagdaýyňdadam seň telefonyň üsti bilen häzir seň diýýän gürrüňleňi o zat edip başlanýan ýagdaýynda meselem getirýän men. Ondan bärki zatlar bolmagy mümkin. Häzir ösüp gidip otyr o bolmazam diýmäň şu biziň bolmaz diýen garaş gidip neme edip gidip barýar. Häzir onsoň beýdip arkaýyn gürrüň aýtmak eken. Äkidileni, äkidileni tema şu är-aýal arasynda kiçiräk bir oňuşmazlyk we temada şu ýany aýala şu jaý satalla diýýä Arkadag şäherinde diýýä jaý barmyş şony alaly diýýä. Ýoldaşam ýok men şu jaýy satjak däl maňyň et ata babamdan garry garry taýy galan ýer bu taýy men satjak Onuň aralarynda bir oňuşmazlyk çykýar welin goh galmagal çykýar. Aý öňden bärem sürüp gelýändir-dä belki bu tema ýöne ahyr soň çydan dälmidir gahary gelýär. Muňa-da şol ýaňky aýaly jaň edýär. Polisiýada saklap bir goýberiň, bir köşeşsin, özüne gelsin hemem o taýda birazjyk düşündiriň, zat ediň, uruň diýip berenok-a, öldüriň diýip berenok-a. Näme, Türkmenistanyň haýsy kanunynda bar urmak, öldürmek? Farhat Durdyýewem öldürdiler anha. Anha Farhat Durdyýew ýok, aramyzda bu dünýede däl watandaşlar şol oglan. Öldürmeli diýip kanun ýok. Öldürdiler anha. Mary Mary welaýatynda milli howpsuzlyga çagyrylan bir buluç Hudaýram Allaýarmy? Ýok. Onam öldürdiler-ä. Öldür Urmaly däl-ä, diýlende urmaly diýip öldürilýän kanun döwürler agam bu wagt. Ýok, kanunda hiç ýerde urmaly diýip zat ýok-how. Urup boýnuny aldyrmaly, ýa urup ýolundan dändirmeli diýip kanun ýok-how hiç ýerde. Ýöne ýapyk gapylaryň aňyrsynda urmany gowy görýär bi Berdimuhamedow galtamanlaryň polisiýasy bar-a. Galtaman-da bular. Hydyrowyň aşagyndaky. Hany Hydyrowa çäre görsünler indi. Görýärlermikä Hydyrowa? Içeri işler ministri. Ýöne Oňa käbir adamlara jany ýanýar-da gözüne subutnamasy bilen hak Hawa. Hakykaty görýän adamlar şoňa ýalan diýip bilýär-de, ýöne ýalany ine meselem gurjak guş teatry ýalak bir hili oýunlar gurnap ine şular ýalakky diýip görnüş edip görkezýän ýalanlary bolsa hem bir hili hakyky diýip kabul edýän adamlar bar dara şo men bir hili geň galýan o bir hili pany dünýä-de pany pany. Ine öli ýatyr ine şu wagt şu öli adam watandaşlar polisiýaň içinde düşürilen surat şu. Polisiýaň içinde düşürilen surat. Oňada deliliň hany diýseňiz, eli bardyr. Eli bar şu taýda polisiýaň eliniň su eli bardyr. Eli telefonlyja. Ony ýaňy gyzy gelip gürrüň berdi öldürilendigini. Üstesine-de ýene ynanmaýan bolsaňyz, ynha-da Ynha-da mazar daşyndaky suraty. Ynha. Ynha-da 18 nol üç 2025. Ine. 18 nol üç 2025-de-de jaýlandy şu watandaşlar. 18 nol üç 2025. Kakajan jaýdaryň ogly Muhammetnur. Ady Muhammetnur ýöne Hommat aga diýýän ekenler muňa. Kaka, kaka-da muň adyna Hommat aga diýýän ekenler. Soň şu öldüren polisiýalaň atlary, men size olaram ýene bir sapar aýdyp bereýin. Oçestwosy bilen. Ataýew Abdyrahman Toýlyýewiç, ýaňky iki elinden, biri sagyndan, biri çepinden alyp gidýäniň biri Ataýew Abdyrahman Toýlyýewiç, birem Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç. Parahat bilen Abdyrahman ikisi öýünden alyp gidýärler. Ynha-da wideosy Al bar. degim görsün gyzy görsün degim al. Ine. Ynha-da maşyna mindirilip dur. Ynha. Ýakyp görkezjekmi? Ýakyp gör, ýak. Bolşuny görýän, üç sagatdan bäri gelmediňmi? Üç sagat Men özüm bar, ardyň öljekmi? Ana, polisiýa şular. Ana, şu maşyna mindi, 2 kilometr geçmäkäde öldi diýip jaň edýärler. Aýalyna. Öldi bula diýip jaň edýärler. Bularam howsala düşüp, öl, ölüpdir diýip bolnisa algaýarlar. Bolnisa barsalar, Kak etrabyň bolnisasyna o taýybam ertmändirler. Waý, o ölen adamyny bolnisa äkitmeli dälmi diýip, bular bolnisa äkitmediňizmi diýip barsalar, polisiýa şonda-da äkidipdirler. Özem hususy ulagda, polisiýaň maşynam däl görşüňiz ýaly. Polisiýa hamana polisiýanyň maşyny ýok ýaly, hususy ulagda, soňundanam şo taýda-da depipdirler. Muny ýene bulaň bir tanyş polisiýasy aýdýar. O pahyry diýýär, şo taýda-da depdiler-ow ýene diýýär, öldem ol indi diýýär, ýene depdiler-ow diýýär, ölen kişi bolma, tur dawaý diýip. Ölenden soňam depdiler-ä ony diýýär. Öleninem depdiler-ä watandaşlar. Aýdyň indi size baýdagyň gymmady galdymy? Watanyň, topragyň gymmady galdymy? Gyzy ana men diýdi, şo taýyp meni goýbermeseler menem özümi öldürjek diýdim diýdi. Şular ýaly diýdi, psihologiçki nämä girdim Türkmenistana baramda diýdi. Özem watandaşy. Zordan giripdir ýurda-da. Hem Türkiýäň watandaşy bolansoň meň kakamy öldürdiler diýip her ýere aeroportda her ýerik aýdyp-aýdyp suratyny zadyny görkezip diýýär şeýdip girdim ýurda-da diýýär. Bolmasa maňada müň sany problema döretjek boldular diýýär. Şu wideony paýlaşsaň, şu wideony onda-munda görkezseň seni çykarmarys diýibem ugražat edipdirler Türkmenistanda kada. Şu wideony paýlaşaýsaň, şu wideony görkezäýseň, seni ýurtdan çykarmarys, hawa, seni näme ederis diýip, ugražat edýärler. Ynha, galtaman däl-de näme şular? Galtamanlar diňe bular ýaly ugražat edip bilýär. Başga kim edip bilýär şuny? Hü? Soňundanam Jenaýat bolandan soňam bu polisiýa işgärlerine çäre-de görülmändir. Diňe Mäne Çäçä perewod edipdirler Kaka etrabyndan. Hana häzirem işläp otyrlar diýibem düýnjük ölen ýaşulynyň ýene bir ogly bar şo taýda, eline paltany alyp barypdyr dany menem öldüriň bol, bular henizem işläp ýör-ä diýip, size çäre-de görmediler-ä, bol indi menem öldüriň, meň kakamy öldürdiňiz diýip, şo taýda el Elini kesipdir ol öz elini gahar edip. Indi menem öldüriň, meň kakamy öldürdiňiz, meňem ýaşasym gelenok diýip. Şu wagt ejesi, ogly, gyzy hemmesi ökünýärler. Şo imенно şo jaň edip çagyryp bir iki-üç sagat köşeşdirip goýberäýerlermikä diýip jaň edipdirler. Hemmesem ökünýärler şo çagyrylanyna, polisiýa ýüz tutandyklaryna. Indi Ondan daşaram her ýerik arza ýazýarlar. Her ýerik. Prezidentiň diwanyna çenli. Gaýtam ugražat edip prezidentiň diwanyna ýazan arzasyny yzyna aldyrtýarlar. Ugražat edip. Welaýata, häkimlige, prokuratura her ýerik ýazýarlar. Polisiýaň welaýat polisiýa çenli çykýarlar, peýda berenok. Welaýat polisiýa çenli boşatmaly şu ýolda. Welaýat polisiýa çenli. Ahal Ahal etrap polisiýasynyň Ahal welaýat polisiýasam boşamaly. Kaka etrabyňa tutuş häkimi, prokurory, sülçüsi, onuň ekspertizasy hemmesi ýedi adam bolup ýaňky polisiýaň işgärleri depipdirler. We şolaň içindäki Abdy diýilýäniň kakasy eger şu taýda Şu Abdy diýilýän basylsa siziň başlyklaryňyzam hemmäňizem gidersiňiz diýip ugražat edipdir. Olam. Şu zatlaryň üstüniň ýapylmagyna-da Abdy diýilýäniň kakasam itergi beripdir. Anha ýurdumyzyň gelen derejesi. Indi siz maňa aýdyň. Baýdagyň manysy barmy? Eger o adamlaryň hukugy galmadyk bolsa, olaryň kanuny talaplary ýok bolsa. arza edip bilmeseler, kakasy ölse, oňa hakyny talap edip bilmese, siz ýaşajakmysyňyz şolar ýaly ýerde? Topragyňyzy terk edersiňiz, ol-a baýdak eken. Topragyňyzy terk edersiňiz. Muny her bir adam eder. Şu bir zat haýsy ýurtda bolsa ederler, ol ne toko Türkmenistan. Şo zat Angliýada etsinler, Angliýada-da ederler adamlar. Muny Angliýada adamlar aýaga galar koneçno muny ýaly zat bolsa, beýdip seredip oturmaýarlar-da. Biziň watandaşlarymyz diňe seredip oturarlar. Polisiýanyň we milli howpsuzlygyň buýrugynyň esasynda Baýdagymyzda baýdagymyz, baýdagymyzda baýdagymyz diýip wideo çekerler. A bu adamlaryň nemesi näme boldy onda? Adamyň aladasyny kim etmeli onda? Ýemin ediyorum akyl tutulmasy. Ýani Türkmenistanda bolýan wakalar kelle durýa. Ýani pikir, söz, düşünje ýöretme mümkin däl. Şo ýagdaýda geçdi. Selamünaleyküm. Merhaba. Aleyküm Merhaba selam. Nuri Hoş geldin. nasılsın? Merhaba İyi merhaba sağ Nuri. olun. Teşekkür ederim. Nuri biraz seninle konuşmak istedi. Ben eee, benim dedelerim Nury aga men 400 gideýin, neme bolsa meni bärden diňlärin agam. Bolýa Köp ýa. saklamaýyn. Sag benim boluň size-de sag dede boluň. Size köp köp sag boluň. sağ ol. Buyurun Gürkan Bey. Aha, Nuri benim dedelerim 400 yıl önce Türkmenistan'dan gelme. Ben kendim de Türkmenim. Türk vatandaşıyım. 400 yıl önce. Yani Ha. soyumuz oradan gelme. Ee, senin Ana vatanı orası. aha, senin devlet evet, elbette devlette problemin olabilir, yönetimle problemin olabilir, prezidentle problemin olabilir. Haksızlıkla mücadele edebilirsin. Bunda hiç kimse sana karışamaz. Özgür iraden bu. Evet. Prezidenti söv. Karışmam. Ee, Serdar'ı söv. Karışmam. Derim ki sorunlu ülke sövüyor. Hiç kimse bir şey demez. Ama senden ricam bayrak milleti temsil eder. Bayrak çok şerefli bir şey. Çok kutsal bir şey benim için biliyor musun? İnan yani ben gördüm o videoyu. Yapma. Vallahi yapma. Niye biliyor musun? O bayrağın altında yaşayan şu anda o kadar 5,5-6 milyon Türk vatandaşın var orada senin. Abi Anladın değil onların mi? vatanı yok Yani ama ya. yapma. Vatanı yok abi onların. Vatanı yok ama yani vatanı varsa Ya evet biliyorum. vatanı varsa eşitlik olur abi. Eşitlik yok. Yani düşünsenize şu an siz belki Bir, bilmiyorsunuz. şey, vata, şimdi Şimdi sizler Türkmenistan'ı tanıyorsunuz ama şöyle de bir şey var. Tamam haklısınız bak. Ben zaten milli duyguları olan kişilerden özel olan kişiler de insanlara değer verdiği müddetçe. İnsanlara değer vermesi lazım abi onlar. Şimdi insanın değeri kalmamış abi orada. Yani evet bence biz bir bunun ülkede biz bu e, bir ülkede en çok değer verilmesi gereken şey o da insan olması lazım. Ondan sonra bayraktır, vatandır, prezidenttir, topraktır ama insan olması lazım. bak Şimdi şimdi vatan insanın değeri nedir? kalmamış. Mi- Evet. Ben bunu biliyorum. Bunda bir sorun yok zaten. Bak bunda bir sorun yok. Bunda ben seninle hemfikirim. Bak otururum seninle sabaha kadar o diktatörün ne yaptığını anlatırım. Onda bir sorun yok. Ben Türkmenistan'a gittim. Aşkabat'ta bulundum kendim. Ben biliyorum oradaki insanlar ne çekti, ne yaşadıklarını. Ama sorun o değil Nuri. Sorun evet oradaki halk eziyet içinde yaşıyor ama sorun şurada. Yani bayrak yere atmakla veyahut da bayrağı e, böyle aşağılamakla yani elimine vallahi bir şey geçmez. Sadece kötü tepki toplarsın. İnan kötü tepki toplarsın. Abi ama şöyle de bir Ha şey var o Gürkan Bey. o o, o şey buyurun. Ama şu- o- onun şu ba- ba- bakın e, ben bu yolu şimdi bugün çıkıp yapmış olsam haklısınız. Ya hele bir sana Evet. kardeşim bir seni anlarlar diyebilirsin. Ama şu var abi 5 senedir anlatıyorum da anlatıyorum. Bak Gurbanguly bizim değerlerimizi yer, yer altına aldı, ayak altına aldı. Gurbanguly vilayetleri böldü, parçaladı. Vilayetleri Aşkabat'a sokuyor. Gurbanguly bizim milli değerlerimizi, e, paramızı mesela paramızı eşit bir şekilde paylaşmıyor. Aşkabat'a yatırım yapıyor Evet. ama vilayetlere yapmıyor. Eşitsizlik yapıyor. Dolayısıyla biz Evet. insan yerinde görülmüyoruz artık orada. Bak kendi ülkemizde Bunu çok mülteciyiz inan bak. Aşkabat'ta inan tam samimiyetimle ve bütün kalbimle bunlar sana olsa inanıyorum. bak Ben bildiğim için. Gürkan abi Ama buradaki bunlar mesele ne olmasa biliyor musun? haklısın. Bunlar olmasa Ha? haklısınız. Serdar bak bak Gurbanguly de bu Serdar denilen adam da tamam mı? Rus'un köpeği. Tamam mı kardeşim? Rus'un köpeği. Tamam mı? Abi niye o Rus'tan zaman habersiz bunlar bak hiçbir şey niye o yapamaz. zaman abi bak şöyle bir şey var bak. Lafın kısası şu. Benim yaptığım hata tamam. Ben bayrağı e, direkt cismen, e, cismen e, ayakları altına aldım. Doğru mu? Gurbanguly Evet. Gurbanguly değerlerini ayaklar altına aldı. Kimse ona video çekmedi. Çekemedi de. Ne yurt içindekisi ne de yurt dışındakisi. Çekemedi. Evet. Ama bu adalet mi şimdi? Gurbanguly'ye çekemiyorlar çünkü Ben o, o da bak bayrağın değerlerini kırdı. Ona Nu- çekmiyor. Nuri Ama millet benimkini gördü. Nuri ha? Ama Nuri burada kardeşim bu şöyle bir da şey de bunun söyleyeyim. Bak mesela arkasında ben bizimkilere de de var. ben Onu da ben bizimkilere de kızıyorum. Ben bizimkilere de kızıyorum. Bak bizimkilere de çok kızıyorum ben. Niye kızıyorum biliyor musun bizimkilere? Diyorum ki Türkmen vatandaşı geldiği zaman onlar bizim soydaşlarımız. Onlara süresiz oturum izni ver. Kalsın ülkede. Gönderme vermiyorlar. onları. Tamam mı? Ben bugünkü Vermiyorlar. günde Suriyeli'ye sahip çıkıyorsam, Afgan'a sahip çıkıyorsam Türkmen'e onlardan daha fazla sahip çıkmam gerekiyor. Onları daha fazla desteklemem gerekiyor. Çünkü ben eğer Türksem, bak kardeşim Ama ben Türk bak en oldum. çok ezilen Tamam mı? Türkmenler. Bak en, en çok ezilen Türkmenler ve En çok hatta aynen. ben az önce ben az önce bir tane ha- haber dinlettim abi sen de dinle gözün seveyim. Bu ama çok önemli. Bu çok önemli. Dinleyeyim Bu kardeşim. haber gerçekten e, Türkçe konuşuyor bir de. E, bizim bir Mercan abla diye bir ablamız var Türkiye'de. Sağ olsun e, başı Biliyorum derde giren biliyorum. vatandaşlara yardım ediyor, el uzatıyor. Böyle sürekli bu işlere ayırıyor. Hani birkaç defa kendisini aktivistlikle suçlayanlara bana dedi orospu diyebilirsiniz ama aktivist demeyi biraz hata yaptı ama yine de vatandaşlarımıza el uzatıyor. Ben ona hiç olmazsa eyvallah diyorum. Teşekkür ediyorum. Bak bunun bir tane videosu var. Bunu dinle. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok üzücü bir olay var yani. Çok yani can yakıcı bir olay var. Bunu mutlaka paylaşmam lazım. Devlet ve Amangül 12. Mart 1970. yıl Daşoğuzlu. Şu an adli tıpta cenazesi. Arkadaşlar ölüm sebebi ne biliyor musunuz? Niye bu kadar ya şu an konuşmakta zorlanıyorum. Şu an tansiyonum fırladı. Ölüm sebebi bu yolda yürürken polisler yakalıyor. Ee, denetime denk geliyor. Kaçak durumda. Diyor ki benim evimde pasaportum var diyor. Amasya'da oturuyormuş. Devletuva Amangül. 12. Mart 1970. yıl Daşoğuzlu. Polisler ben diyor eve gidelim diyor. Evde ben evraklarımı göstereceğim diyor. Polisler evine kapısına kadar arabayla götürüyor. Üçüncü katta oturuyormuş Amasya'da. Alıyor şeyini, pasaportunu balkondan kaçarken düşüyor. Polislerden korkup balkondan kaçarken düşüyor ve yapıyor. Yani ölüme gidecek. Arkadaşlar niye bunu? Yani şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani kızar mısınız? Benim tepkim bu şu, şu an. Ya gitseniz de bir güzelim memlekete gidiyorsunuz. Çoluk çocuğunuza gidiyorsunuz. 70. yıl. Yaşlı da var. 56 yaşında. Yani bu kadar 55 yaşında hatta bu kadar korkulacak bir şey mi? Sen evladına gidiyorsun. Anne babana memleketine gidiyorsun. Atlıyor. Polisler dışarıda kapıyor. Atladığı yerde atlayacak düşüyor. Orada da vefat ediyor. Abi bak yani böyle Anladım. korkulacak şey yok ki Şimdi demek olmuyor. Yani orası güzelim memleketin Nuri evine gidiyorsun demeyle de olmuyor. evet. Bak görüyorsun değil mi? Bak kardeşim ben bir şey söyleyeyim. Zaten e, bak geçen bir bayan vardı video çekmişti. Hatta eşini mi kocasını deport edeceklerdi ülkeden. Türkiye'den. Kadın yalvardı. Dedi ki yapmayın. Oraya gönderirseniz öldürecekler kocamı Türkmenistan'a. Yalvardılar resmen. Ama yine de deport oldu. O adamın başına ne geldi kimse bilmiyor. Belki uçaktan iner inmez alıp öldürecekler o adamı. O adam da Belki de siyasi öldürdüler problemler şimdi. içindeydi. Yani belki, belki de öldürdüler bile. Abi Kimse bilemez. Ha, şunu da demek istiyorum. Ba- Bana Türkmenistan'ın ne zararı var ki? Ne zararı var ki bu ülkeden sen onu deport ediyorsun kardeşim? Bak bizde de suç ya var. hocam Bizi, suç bizim. 90 Biz sahip milyon çıkamıyoruz. 90 değil mi? Abi 90 Evet. milyonsunuz ya. 1 milyon. Maalesef. Biz kendimizden utanmalıyız Nuri. Biz kendimizden utanmalıyız ki biz 1 milyon Türkmen'e sahip çıkamıyoruz. Bak 1 milyon Türkmen'e sahip çıkamıyoruz kardeşim. Biz kendimizden utanmalıyız tamam mı? Hakikaten Abi ama kendimizden şu da var. utanmalıyız. Şu da var yani bu serbest vize vardı ya. Bunu e, Türkmenistan tarafı istedi diye Erdoğan da yapmamalıydı. Bak ortalıkta yine sattı. Ben Erdoğan'ın yerine olsam şu an serbest vizeyi tekrar getiririm. Hiç Gurbanguly'e sormam bile. Tekrar getiririm yani. Evet. Gurba ya Sormam kardeşim bile. sen şöyle bir şey var. Bak, bak Sattı sana işte bir şey Güney söyleyeyim. Kıbrıs'ta sattı. Sattı zaten bu adamlarla bu adamlarla biz zaten aynı masaya oturmamız daha hata olur yani. Ben e, düşüncem o. Şimdi ben e, şimdi bizim Zaten millette de sonra şöyle bir algı otururlarsa da ayıp oluşturdular. yani. Tamam mı? Şöyle bir algı oluşturdular tamam mı insanlarda? Türkmenistan bizi masada sattı, Rum kesimini tanıdı diye bütün Türkmen halkını. Ya cahilce düşünmeyin arkadaşlar. Halkın ne suçu var? Yönetici gitti 12 milyar euro için sattı ülkeyi. Tamam sıkıntı yok. Bunda hemfikiriz. Ama Türkmen vatandaşlarının ne suçu var? O ceplerine mi girdi o adamların o para? Yok. O adamların günahı ne? Yani siz bunu eğer bu şekilde Vatandaşların dışlarsanız. keşke oluştu Ha, değil mi? ha, geçen, ha, geçen mesela bizim bir tane milletvekilimiz çıkmış diyor ki vatandaşlarınıza biz bakıyoruz para. La kardeşim bu insanlar çalışıyor emeğiyle para kazanıyor. Sen kendi vatandaşını 8 saat çalıştıramazken bu insanlar 12-13 saat çalışıyor Türkiye'de. Sizin neden haberiniz var? Yani. Yani. Yani bak ben Evde, doğruya evde doğru, çalış. doğruya doğru söylüyorum. Bak doğruya. 12 Ama saat en az 12 saat çalışıyor. ha, 12 Aynen. saat çalışıyor. Ama sen bu insanları, bu insanlar senin her türlü sektöründe tekstil olsun, e, hayvancılık olsun, o olsun. Sen kendi vatandaşın çalışmazken bu insanlar gidip çalışıyor. Sen bu insanları göndermekle çok yanlış yapıyorsun. Sen bu insanlara şey ver, e, böyle süresiz oturum izni ver, vatandaşlık da verme ha bak. Vatandaşlık da ver, süresiz oturum izni ver, kalsın ülkede. 1 milyon Türkmen'e sahip. Ne bileyim Benim, vallahi. benim kızdığım şeyler de işte itirazım da buna yani. Bizim Türkmenlerin Türkiye'de Erdoğan hükümeti Yunanistan'da da Kurbanguly diyor. Bu gariban abi. Yani bizim pasaportlar öyle bir pasaport ki. Ya Bize şimdi gidemiyoruz şimdi hiçbir yere. bak Nuri, Nuri Bize gidemiyor yani. kardeşim. Şimdi Nuri bizimki de diktatörlük yok. Bizimki iyi yine sizinkine bakan da şükürlü. Ama sizinki tam diktatör. Tamam mı? Diktatör olduğunu açık açık dünyaya ilan ediyor bu adam. Ülke benim babamın malı gibi kullanırım ben diyor. Ya size ne diyor? Yani adam resmen o şekilde getiriyor. Yani şimdi ge- orada gençler vardır. Bak eminim o Türkmenistan'daki gençler şu anda işsizdir. Parasız pulsuz geziyordur. Yani ben bunları biliyorum zaten. Bunlarda bir sorunumuz yok. Sadece sorunumuz ne biliyor musun? Yönetim şekli. Zaten sen mutlu olsaydın Türkmenistan'da kalmaz mıydın? Huzurlu olsaydın kalmaz mıydın? Niye gidecektin Kalırdım Avrupa'ya? abi. Kalırdım abi. Ya okey Ha? kalırdım Ha, abi niye ben gidesin? sonuçta Niye burada gidesin? Niye gidesin Avrupa'ya? Yani. Heh, diktatör şey yani sen niye Abi gidesin Avrupa'ya? Veyahut da, veyahut da bu insanlar veyahut da bu insanlar neden Türkiye'ye kaçsınlar? Veyahut da farklı ülkelere kaçsınlar kardeşim? Demek ki insanlar huzurlu değil o ülkede. Abi bak kafeye gidiyorum burada tamam mı? Kafeye gidiyorum. Esmerim ben. Evet. Burada ortadayım yani. Sarışınların ve e, siyah tenli e, Evet. siyah tenli bir toplumda. Onların arasında laf diye Evet. ortadayım yani. Ya Afgansındır, ya Özbeksindir, ya Türksündür yani. Ya da Suriyelisindir. Yani Vallahi. e, ben sevinerek yaşa- yaşamak istiyorum ya. Ama sevinecek bir Ya durum yok şu bunlar da an. gider. Nuri bunlar da gider. Hem de Vallahi bak gidecekler. Türkler Bunlar da gidecekler. Abi ama Türkiye'de hüküm bize yardım yardımcı olmadı ki. Bak, bizim aktivistler şu an Alişerler, Abdullah gözaltındalar. Az çok onları da tanıyorsun. Bak ben bak ben önümüzdeki hafta meclise gideceğim. Bir milletvekiliyle görüşeceğim. Ben bir milletvekiliyle görüşeceğim önümüzdeki hafta. Türkiye'de. Bu Alişerler kardeşim işte. Aha. Bir Millet onlar ya. milletvekilimiz var bizim. Bir milletvekilimiz var. Görüşeceğim onunla. Yani bu konuyu gündeme getireceğim. Diyeceğim ki bak bizim Türkmen halkını niye gönderiyorsunuz? Ben bunu söyleyeceğim. Abi Yani ya. yapabileceğim bir şey var sizin için. Vallahi yaparım. Bak yaparım. Vallahi yaparım. Önemli değil. Ben tutuklansam bile yaparım. Önemli değil benim için. Benim için cezaevine girmek çok önemli bir şey değil kardeşim. Abi Türkiye'de cezaevi korkunç değil hocam. Yani hani giriyorsun çıkıyorsun da o Türkmenistan'da burada eziyet var orada. Ya uyutmuyorlar seni. İşkence var orada. İşkence bu Sednaya hapishanesi yok muydu Suriye'de? Suriye'de Onun Esad aynısı Esad bizde o da oradan diktatördü. Sonunu gördün değil mi? Onun, Sonunu gördün onun değil mi aynısı bizde diktatörün? var oradan beter. Aynen. Sonu, sonunu gördün değil mi Esad diktatörünün ne olduğunu? Aynısı Ya olacak. kaçtı Emin ol. gitti. Babasının mezarlığını çıkarıp üstüne işlediler ya. Babasının mezarlığını. Allah ne bileyim kardeşim ya. Allah Allah her her şeyin hayırlısı bu saatten Abi sonra. yani gözünü seveyim bu Alex dersiniz. Ya orada bir önerge verebilme imkanı var mı? Yani Allah bunlar kardeş ben zaten konuşacağım. Ben o fikrimiz var. Onunla görüşeceğim. Yani hakikaten canım sıkılıyor bu olaylara. Niye canım sıkılıyor biliyor musun? Sen suçsuz insanları deport etme kardeşim. Deport edeceksin. Gelen o pislik yapan insanları, hırsızlık yapan ülkedeki insanları deport et. Ha suç işlediyse deport et. Ona kimse karışmaz. Ama suç işlemeyen Yani insanlar abi yazık bunlar günah zaten yani. Et. abi ömrünü Bunlar zaten çalışan ömrü, insanlar. ömrünü Parasını kazanan insanlar. abi boş vakti işe gidiyor. Gelip gelip de sürekli yayındalar bunlar. Sürekli ya. Ömrünün çoğunu yayında geçiren arkadaşlar bunlar. Ki Türkiye'nin Evet. siyasetine de karışmıyorlar. Türkmenistan'a karışıyorlar işte. Abi karışmazlar Ya zaten bunlar insanlar. Niye karışsınlar ki? Ya abi yani Türkiye'yle alıp veremedikleri de yok ki. Hiçbir şey de demediler yani şu ana kadar. Ama Bunu yaparlarsa var ya bak bunu gönderirlerse yemin ediyorum ben o kalbime nefret tohumunu bir ekerim. Bak ömür boyu ölünceye kadar çıkmaz o benden. Bende çıkmaz valla. Artık yeter ya. Bir değil iki değil. Kaç tanesini gönderdiler zaten. evet. Kaç tanesini? Farhat Durdiyev kardeşimizi gönderdiklerinde Farhat Durdiyev ağlamış. Beni göndermeyin, beni gönderirseniz öldürürler diye. Dinlemediler, verdiler. Ha, tamam onun Evet. Evet. sığınması yok falanmış filanmış ama bir avukat bir birisi dinlemeliydi. Bugün yakaladılar, ertesi gün de yolladılar yani. O kadar hızlı. Evet. Evet. Ama şu an Türkmen halkı da bunu Çok görüyor hocam bak. Benim demem de o değil. Türkmen halkı da içinde nefret tohumunu aynı zamanda. Yani bir böyle tarihi kardeşlik bağı, bir fitne karıştı yani. Artık bu nereden nasıl yapılıyor bu? Bunu yapmamalar lazım ya. Böyle bir hata yapmamalar lazım yani. Biz kardeş bildik Ya ya. zaten Sığındılar artık zaten Türkiye'ye. Nuri Türkmen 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 dediğin insanlar bizim soydaşımız. Ben bunu hiçbir zaman için inkar etmedim. Her zaman da derim yani Türkmen benim soydaşımdır. Yani ben Ya soydaşımı abi nasıl zaten tarihi gönderebilirim? bağımız ortada yani. Ben, de, ben demiyorum ki tarihi bağımız ortada. Oğuz boyundan geliyoruz. Evet. Bak ben Zaten kendim de Türkmenim. Türkmen Benim kelimesinde mesela. Türk, bak Türkmen kelimesinde bile Türk kelimesi var yani. Evet. Daha başka Azerbaycanlarda yok bu. Özbek'te yok bu. Türkmen'de var ama. Türk kelimesi var içinde. İmanlı Türk demek bu da. Ben Azer ama ben Azerbaycanlıyı korumam, Türkmen'i korurum. Türkmen kendi ülkende konuş Türkmenistan'da biz burada çok mutluyuz. Tam da diyor. Yani yok ya. Bunların çoğu fake. Maçta gel desin bir tanesi gelmez, bir tanesi arkasında duramaz onların. Tr Benim tro zaten benim troll arkama tro video çekmişler ya bak. Troll troll aynen. Evet. Bu video çekmişler ya bunların çoğunu baskıyla yaptırdılar biliyor musun bunu? Baskıyla yaptırdılar. Evet. Türkmenistan'da baskıyla buna video çekeceksin. Kimsine para vermişler 500 manat, 800 manat. Evet. Kimisine de yani biraz tanınırlık olan kişilere de yapmazsan kendi vilayetine deport olursun diye. Yani düşünsene Ankaralısın, İstanbul'dasın. İstanbul'dan geri seni Ankara'na ya da Kayseri'ye yollarız diye. Oradan da çıkamazsın diye. Tehdit ediyorlar. O şekilde video çektiriyorlar. Bunların %80'i manipülasyon hocam. Manipülasyon. Evet. Tamali Türk halkı derken Türk halkı bizim ya siz de Türksünüz. Bu bu şeyleri konuşma. Abi lütfen özür dilerim. Semih yaz kardeşim yaz. Hocam bakın Ay, size karşı, Türklere karşı kötü şeyler yazabilirler. Siz onlara bakmayın. Siz o milletvekiline deyin ki kadim dost olan e, iki milletin Türk ve Türkmen Evet. aynı soydaşlarımızın aramıza nefret tohumları ekiliyor şu an. Bunların aktivistleri var. Evet. Bunların bizim zaten başka Maalesef öyle. şu an Öyle bak öyle öyle zaten. Bizim bu yola çıkmamız Öyle hocam zaten. çaresizlik. Çaresizlikten çıktık biz bu yola. Paramız yok hiçbirimizin bak. Cebimizde paramız yok. Avukat parasını kaç gündür topluyoruz bak. Hala 50 bin lira açız var. Kaç gündür para topluyoruz. 5 bin dolar avukat parasını bulalım diye. Yani düşün biz bunu çaresizlikle yapıyoruz. Bizim hiçbir menfaatimiz yok. Gözümüzde makam yok. Makam makam içinde yapmıyoruz. Türkmen halkı ayakta kalsın, vatanımız toprağımız bö- bölünmesin. Millet dağılıyor, dağılıyor. Bak evine gitmemek için polisten kaçıyor. Üçüncü kattan atla, atlamayı göz almış. Düşün yani. Tamam. Nuri ben Ve çıkıyorum. böyle İnşallah bir gelirim yayına yine olur mu? çaresizlikteyken bu çaresizliğimizi iletin lütfen. Türk Türkiye hükümeti lütfen bu çaresizliğimizi kullanmasınlar ya. Bu çaresizliğimizi kullanmasınlar yani. Türkmenistan Eyvallah. hükümetine karşı da Eyvallah. kullanmasınlar. Siyaseti de karıştırmasınlar. Halk Ya özgür zaten gibi Türkmen yaşam halkının istiyor. istediği şey özgürlük. Bir de bir de ailesini geçindirmek istiyor. Başka bir şey istemiyor ya. Huzur istiyor ya. Başka bir şey istemiyor bu Evet. Türkiye'de. Nuri ben çıkıyorum kardeşim. Allah Sen razı bana bir olsun abi. takip at yine konuşuruz olur mu? Ee, şey yap ben sana Tamam abi. takip attım yine konuşuruz yazarım ben sana da. Ee, dediğim gibi sadece dua Tamam. etmek lazım. Yani inşallah her şeyin iyisi olsun insanlar için. Dünyada huzur olsun. Ben bunu isteyen bir insanım ama maalesef ki bazı işte diktatör yönetimler yüzünden halk perişan oluyor. Halka olan oluyor. Yani onlara bir şey olmuyor. Onlar keyfinde yine istedikleri şeyi erişebiliyorlar. istedikleri şeyi alabiliyorlar ama halk maalesef garibanlık ve fakirlik içinde yaşıyor. Ne bileyim vallahi. Yani Orta Asya'nın kaderi bu aslında biliyor musun Nuri? Orta Asya'nın kaderi bu yani. Yani Maalesef hakikaten. ya bu, Bak bu sana şu, buradan sen Orta, Orta Asya'nın kullanmak. kaderi bu. Bugünkü günde Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Özbek'te, Özbek'te aynı. Yani bugünkü günde her yer aynı. Türkiye her- yani Türkiye'de yine biz özgürüz, azatı sözümüz diyebiliyoruz ama e, bugünkü günde Orta Asya'nın genelinde bu var. Genelinde bir yönetim Ama öyle, ama sertliği öyle var. öyle öyle ama Or- Orta Asya'nın içinde de en kötüsü biziz Türkmenler. En kötüsü. Yani öyle Evet, Kazak'ta evet. da Maalesef. Özbek'te de az çok Evet. işler işliyor da bizde hiç işlemiyor yani. Bizde hiç yok. Sıfır. Evet. Hiçbir şey yok bizde. Yani dü- dünyanın belki de en kapalı ülkesiyiz. Dünyanın. Ya zaten bir Güney Kore şey e, Kuzey Kore kapalı, bir Türkmenistan kapalı dünyada. Aynen, aynen. Bu ikisi yani zaten istatistiklere baktığın Kuzey zaman Kore bak, Kuzey Kore, ben Eritrea, bugünkü günde Türkmenistan. Bu bak ikisi beraber geliyor. Nuri ben bugünkü günde ben bugünkü günde Türkmenistan'a gid A- Almanya'ya rahat giderim ama Türkmenistan'a gidemem. İmkanı yok abi. Gitsen de var ya ben sana söyleyeyim. Havaalanından girişte senin kalbine korkunç salarlar. Yok hayır ben Türkmen Senin ya piş, Almanya'ya giderim. pişine Vize adam vize vize katarlar. çok rahat alırım. Ama Türkmenistan'a gidemem. Vize vermezler. Nuri İşte görüşürüz. bize Hayırlı gurur ge- geceler kardeşim. Dikkat et kendine. Vallahi sağ olun. Sağ Allah ol razı kardeşim. olsun. Sağ ol. Sağ ol. Nurhan abi lütfen özelini yazabilir miyim? Yaz kardeşim ben mümkün olduğunca okumaya çalışıyorum. Adamlan gadyra gymmata ýok, oňa da düşündük. Indi şuňa wideo çekiň diýdik, çekerlermika? Şu baýdak meselesi bilen welaýatlylardan etjek haýyştym, daşary ýurtda, Ýewropada sizem öňüňize baýdagyň suratyny goýuň danimjik wideo çekiň. Baýdak üçin wideo çekýänlere çekiň. Diýiň ki, Eý, baýdagymyz al asmanda parlaýar, baýdagymyz şeýle diýýäňiz-de, bu baýdak ynha bu näme onda diýip soraýyň-da gaýrat ediň şol ýaly wideo çekäýiň-de. Size tüýs momendi şu wagt, welaýatlylar ýoly açalyň şu Aşgabat ýoly. Boldy besdir. 2017-nji ýyldaky ýapylyşy bu. 2025-de gezip ýörüs. Sekiz ýyl bäri ýapyk dur Aşgabat. Ne neme? Halka girip bilýär arkaýyn ne ýaşap bilýäs biz. Gurbangulyň öz agzy Bir welaýatdan beýleki welaýata gidip gelmegiň hem ol ýerde wagtynyň bolmagyň tertibiň hem bozulan halatlary ýüze çykdy. Şonuň üçin. Ata Garaýew, Bir welaýatdan başga bir welaýata gitmegiň we ol ýerde bolmagyň tertibiniň diýip bozulan halatlary ýüze çykdy diýýär. Tertip bahanasy bilen bitertiplik edýärler. Tertip adastynda bir zadyň oň tertibi bolmalymy? On ýaly tertip bolmaýar-a. Bir welaýatdan başga bir welaýata gitmegiň tertibi barmyşyn-a. Haýsy ýurtda bar mun ýaly tertip? Tertip ady bilen bitertip gaýtam. Ady tertip, aslynda welin bitertiplik. Serediň. Garaý. Birinji, hemişelik ýaşan ýerinden beýleki welaýata wagtdan gidýän häkimlikler bilen bilelikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak hem-de olara gözegçilik etmek işlerini has-da talabalaýyk ýerine ýetirmek. Bolýan ýerinden başga ýere gitýänleri gözegçilige almak we has-da talap nemeli barlygy güýçlendirmeli diýýär. Näme üçin gelipdir, näme üçin barypdyr, näme üçin gitjek? Şuňa-da tertip diýýärler. E muňa-da çekiň-ä wideo. Baýdagymyzda gölümiz bar, ynha şu göllemimiz. Bar göllemimiz. Ýöne welaýatdan welaýata gidýänleri diýýär, gözegçilige alyň diýýär, Ata Garaýew diýýär. Bu baýdagy basgylamak dälmi bu? Hı? Bilelikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak hem-de olara gözegçilik etmek işlerini has-da talabalaýyk ýerine ýetirmek. Şeýle hem, içerki migrasiýa ýagdaýlaryna gözegçilik etmek işini kämilleşdirmek. Indi welaýatlar, Daşoguz welaýaty. Lebap, Balkan, Mary welaýaty. Dördüňiz-ä 100% häzir girip bileňzok. Içerki migrasiýa diýip hasaplaýar. Barýaňyz welin. Gitmäkäňiz wiza almaly hatda siz. Bir 50 manatmy näme tölegi bar, Aşgabada gitjek men şu-şu sebäpler bilen diýip. O bir wagtlar Guşguýy, Tagtabazar edilişi ýaly. Indi Aşgabady şeýdip otyrlar. Töleg tölemeli, wiza almaly paçti. Ýurda barmak üçin, Aşgabada barmak üçin. Indi muňa-da wideo çekiň-ä. Diňde hormatly Arkadagymyz bolýa Nuranna baýdagy basgylapdyr. Ýöne sizem o Göller bar bäş sany birem Maryňky birem Balkanyňky menem Balkan welaýatyndan. E bular näme üçin onda Aşgabada girip bilenok şu wagt sizem baýdagy basgylaňzokmy diýip wideo çekip bileňizokmy. Tüýs momendi özem şu wagt size. Şulara düşündirmek üçin tüýs momendi. Men nähak ýere iş edemok. Hawa. Nähak adamam öldürilenok. Bir sebäp bolýar, edilýär. Diýmek, meniň edýän işim eger käbirleriniň damaryna basan bolsa, ýöne hakykatdanam milli duýgularyňyza ynjydan bolsam, men ana olardan ötünç soraýan. Ýöne bular ýaly milli duýguly adamlaram şular ýaly zatlara-da wideo çekmeli. Milli duýgusy bolan adamlar. Eger çekmeýän bolsa, siziň o milli duýgyňyz ýokdugy, ýalandygy, Milli howpsuzlyk bilen polisiýanyň buýrugy boýunça wideo çekendigiňiz subutnama bolup galýar. Onda diýmek size ýa pul berip çekdiripdirler, ýa gorkuzyp çekdiripdirler Milli howpsuzlyk bilen polisiýa tarapyndan, ýa-da siz özüňiz süýkenip, onki Parhat tabletkaçy ýaly öz çagasa birini öldürip jenaýat edip türmä gidýär. Bulam bu taýda baýdaga eýe çyk, çagaňa eýe çykawmy baýdaga eýe çykýançaň. Biriniň 19 ýaşly çagasyny bir aý öň bolan waka bulam. Bir aý öň bolan waka. Özi 20 ýyl alyp gidýär şoň çagasy. Diýmek şo 20 ýyly azaltjak bolup çeken bolmalyla. Azaltjak. Wagtlar azaldanlar sizlerem hasabanarsyňyz. Eger şo sebäpden azaldan bolsaňyz ýa azaltsaňyz. Sizlerem irgüç hasap berersiňiz. Eý, arkadagçylar, arkadagyny goraýançylar! Arkadagçylar! Arkadagyň gadagan eden TikTogynda gadagan eden VPN arkadagy goraýaňyzlaý ýöne? Hä? Arkadagyň size gadagan etdi bu TikTok bilen VPN-i. VPN ulanmagam gadagan, TikToga girmegem gadagan. Şo zatlardan geçip gelip ýene arkadagyňyzy goraýaňyzmy? Hı? Ýaşaýas-ow, keýp edýäs, içiň ýanýamy? Duhy ýok çekmäne baýdakçylary, oňa çekmäge diýýär. Dogry aýdýaň, duh barmaý bularda? Arkadag däl, ýeňse dag diýsene Nur aga. Guş dag, hawa, göt dag, aý näme dag diýseň diýibermeli oňa. Hawa, galtaman dag. Lübit нужно roditeley i detey a a ne Arkadaga diýýär. Правильно говорите. Keýp edýänler ýegenler. Dogrudanam keýp edýän-ä ýegenler hä, hözirini görýän-ä şolar. Ýurduň gaýmagyny iýipjik. O göti külüň üstündäkilerem olaň olaň reklamasyny edip ýörler ara. Nädip düşünmeleý muňa? Özä göti külüň üstünde Owal şuny-da käşgä şo ýegenler ýaly ýaşaýan bolsaň keýp edip eliňe müň dollarlyk sagatjyk alyp şo şo suraty goýaýyn-da bir munçuk häzir bir munçuk. Şammy Şammyşkin nirde sen Şammyşkin Şammyşkin eli sagatly gyzyl sagatlyja suraty bar-a ene mende ene gidibilýäňizmi haja şeýdip Elindäki sagadynyň bahasyndan habaryňyz barmy watandaşlar? Hojagulyň ogly Şammy şu. Onuňky sesini diňletdim-ä. Gurhan ursun diýip gepläp, Yslamyň saçyny syryp gaýdan oglan şu. Ine, Yslamyň saçyny syryp gaýdan oglan şu. Muny watandaşlar Yslamyň özüni jezalandyrdylar. Hiç zat etmediler. Ine ýurduň adalaty. Saçyny syryp gaýdan bular urup bolup Süleýman çişigem bar bulaň arasynda. Yslama Balkana deport etdiler. Deport. Öz ýurduňda deport. Balkanda nememi Şammy Hojagulyň ogly nememi bu baýdagymyzda Balkanyň göli ýokdumy ýa? Hü? Balkanyň göli aýrylmy ýa? O näme üçin ony Balkana deport edäýipsiňizlaý o yslamy? Şatgül bar beýleki Şatgül. Şatgül Şatgül Şagulyýewa Gözel Şagulyýewa ejesi meň ejem diýip wideo çekipdi. Şatgül Şagulyýewa. O Şat ýalydy näçe salla şondan Daşoguzda deport edäýipsiňizlaý ony. Ýa Daşoguzyňam göli ýokdumy baýdakda? Daşoguzyň göli ýokmy ýa? DJ Beganam wagtynda Mardan deport etdiňiz. O är-aýal bagşy barda ýazyňsana şony ýaman malades bagşylar Mardan kimaý şolaň ady? Är-aýal är-aýal Azatmy? Azat bilen Mährimi sesini gaýnadyp owadan sesi bar oňam aýalynyňam halk aýdymy zady ýaman gowy aýdýar. Myradöwez Myradöwez bil edil özi. Bularam deport etdiňä wagtynda siz o. Myradöwez bilen şu Bilbili. Mara deport etdiňiz-ä. Toýlara, Aşgabada toýlara çykmaz ýaly etdiňiz-ä. Aý, ne gymmatly Aşgabadyňyz barmyş ýa siziň? Hü? Bilbil Orazowamy ýa Myrat Öwez ikisi aýal, är-aýal özlerem hakyky talant ana. Hakyky talant şolarlaý. Malades. Biziň syýasatymyza zada goşulanoklar konýeşno welin ýöne men indi olaň hukuklaryny gözleýän ýadyma düşensoň. DJ Beganam şon ýalak etdiňiz. DJ Bega Gurbanguly ölmedi. Olar ýa zada ynanan dälsiňiz diýip wideo çekdi ony ertesi gün Aşgabada wiza açyldy. DJ Begany şeýdip Aşgabada getirdiňizä. Wideo çekdi. Hormatly Arkadagymyza internetde çykan maglumatlara Ak Welsapar şular ýalak bir öldi diýip habar çykaranda ölen öl şular ýaly zada ynanan dälsiňiz diýip umyt edýän zat diýip wideo çekdi welin ertesi gün Aşgabada näme etdiňiz? Wiza açdyňyz oňa gelip bilýäň toýa diýdiňiz. Ýa ýa siz pidarazlar milli howpsuzlyk siz pidarazlar Ýurduň aslyna şeýle berilmeli haklaryny siz garşylygynda Gurbangula Serdara tagzym etdirip berýäňiz. Siz şeýle bermeli aslynda şo zatlary. Şeýle aslynda biziň ol hukugymyz. Siz Aşgabatda işlejekmi, ýaşajakmy? Gel onda şu wideony çek. Gel onda şuny et. Şuny etmeseň kowýan diýip şeýdip etýäňiz. Bulam baýdagy basgylamak dälmi adamlar? Hany biziň baýdagymyzda Maryň göli bamy ba? Eger şo göl bilen düşünýän bolsaňyz daraý. Bäş welaýatyň göli barka kim bulara rugsat berýär beýdip içerki migrasiýa diýen bolup bular ýalak hemişelik ýaşaýan ýerinden başga welaýatlarda ýaşaýan ýerine düzgün tertibi Berk gözegçilik etmeli diýip. Kim berýär size o hukugy? Bolýa menä jismini basgyladym. Ol ruhuny basgylada baýdagyň ruhy bara ruhy. Adamlaň nemesinde ruhy bar. Ruhuny basgylap otyra ol. Bamy şu soraglama jogap berip biljek maňa wideo çeken gawnowozlar. Indi muňa-da wideo çekiň-dä indi. Gawnowozlar. Men ýene bir sapar şo ýaňky wideo çekenleri ýatlatjaklaý. Maňa wideo çekenleri. Şular. Watandaşlar şunça çagyryş etdik. Netijesinde görşüňiz ýaly Bir minut. Näme açylany? Şular maňa wideo çekdiňiz. Eý şu haramzadalar size ýüzlenýän efirimi görýän bolsaňyz, haýsyňyz görýän bolsaňyz, boluň indi meniň ýaňky aýdan zatlarymada wideo çekiň-ä bol. Men-ä jismini basgyladym. Ol ruhuny basgylap otyr Gurbangulyňyz çykardy şu zatlary. Serdaram gollap otyr şony. Açardy-da eger Serdar bolsa. Aşgabadyň güni. Ine, şular. Hawa. Indem Milli howpsuzlyk bilen polisiýa şu gün täze gelen maglumata görä, indem talybimiziň Gurbangulyny näme üçin ýatdan çykardyňyz diýip biz ýatlatdyk welin indem Gurbangula çekjek bol çekdirjek bolýarlar talyba talyba garşy. Hemmäňiz jemlenip geliňsene-ow biriňiz, birimi, maňa geliňsene özem. Hemmäň jemlenip geliňsene şu hökümediň taşşakçylary. Efirime gelip, ýüzüňizi açyp, sorag-jogap, diskussiýa edip bilýäňizmi ýa edip bileňzokmy? Ýöne akkuratnyja. Eje, bajy, ol, bul, ony soňa goýaly, soňa goýaly. O zatlary gaýrat edip, mukaddeslere degmänjik pikirimizi ýaryşdyralyň. Edip bilýäniňiz barmy? Hı? Agam wideo çekenlere täzedenem baýdagy bassana diýýä. Ýene ataka. Şu sapara men ýapjak ýaly şuny. Şu wagt kommentariýalar doňdy. Diňe sesim barýar watandaşlar size. Watandaşlar, men Alyşer bilen Abdylla inimiziň Türkmenistana deport edilmezligi üçin eden protestimde şu zady basmak bilen dogry edipdirin, belli bir derejede üns çekipdirin. Adamlar biri ganygyzmalyk edip çeker, ony eder, muny eder, üç gün, bäş gün geçenden soň, bir aý geçenden soň düşünersiňiz, näme üçin edipdir. Ýagny Nury ýöne geçip barýarka edäýipdirmi ýa-da bir sebäbi barmy, men muny düşündirip gelýän. Men bu bilekirem ýutuba goýjak. Ynha, şu gün bir jenaýatyň üstüni açdyk. On ýedinji martda öldürilenem bolsa, şu gün ýedinji maý watandaşlar şuňa çenli şol adamlar wezipesindenem alynmady, jenaýat jogapkärçiligine-de çekilmedi. Şol adamlaram öldürdi. Şol adamlaryň atlaram Farhat bilen Abdy diýip bir iki sany adam. Olaryňam atlary, at familiýasy bilen ýene aýdýan, Ataýew Abdyrahman Toýlyýewiç bilen Oraznazarow Parahat Baýnazarowiç. Parahadyň nomery 65 15 45 44, Ataýew Abdynyň nomeram 861 48 56 48. Ynha şular Jenaýat eden adamlar Kaka etrabyndan diňe Mäne-Çäçe perewod edilipdirler. Ana, bar eden çäreleri şo bolupdyr. Kaka etrabyň häkimine-de ýazypdyrlar, Kaka etrabyň prokuraturasyna-da ýazypdyrlar. Aý, milli howpsuzlygam bilýär bu zatlary. Welaýat polisiýada ýazypdyrlar, Ahal welaýat polisiýa, prezidentiň diwanyna-da ýazypdyrlar, henizem işläp ýör diýip, düýnjük ogly baryp, şo polisiýaň öňüne baryp, elini paltaly baryp, bular meň kakamy öldürdiler, henizem işläp ýörler-ä, boluň indi menem öldüriň diýip barypdyr. Gahar edibem elini. Ine adama bolan gymmat. Adama bolan gymmat ynha. We siz ýene gidýäňizde milli howpsuzlyga iň bolmanda şu zada men çekip biljek däl, maňa näme etseň edäý, kowsaň kowaý Aşgabatdan diýip bilmeýän bolsaňyz, bu dünýäň o dünýesi bardyr, ahyret bardyr, Bu dünýede hasaplaşyp ýetişmesegem o dünýede alarys sizden hökmany suratda. Hökmany suratda. Ýüzüňizem belli, adyňyzam belli, suratyňyzam belli. Munam beýleki watandaşlaram gördüler. Indi şular ýaly zada wideo çekip bilmeseňiz, sizler öz bedeniňizi, öz ruhuňyzy milli howpsuzlyga 500 manada, 800 manada satan adamlar bolýaňyz. Heleý sypat suratyny aýda diýýä. Bu hajyda gezip ýör watandaşlar özünede hajy diýdirýä. Biziň hajymyz Şammy hajymyz Hojagulyň ogly Şammy. Öňki uprawdelam prezidentiň maslahatçysy tudy sudy karoçi Gurbangulyň sag eli Hojagulyň ogly Şammy Yslamyň saçyny syran oglan Hajy aga. Hawa, häzirem Türkiýede gezip ýör watandaşlar. Çykarypdyrlar aga ony, Türkiýede gezip ýör häzirem. Şammy, Türkiýede näme etmäne geldiň, keýp etmäne geldiňmi o rezidentlerde? Hü? Ýadyma düşýär, näme park şo? Otellaňyz bar o taýda. Türkiýä goýberipdirler-ä muny gaýtam. Yslama deport etdiler Balkana, Aşgabada gelmez ýalak etdiler. Muňa-da bar inim, janyň sag bolsun, men şu bir aý ortalykda ýokdum, ony muňa-da Türkiýä goýberipdirler-ä muny. Hajy köpeldi. Aý, Türkmenistanda diýe tagam bir-birine hajy diýdirýärler diýe. Hajy aga-da hajy aga bir-birlerine. Prezident, ýegen, garyndaş, sumaklaryň hemmesi bir-birine Hajy aga diýip ýüzlenýärler. Hajy, hemmesi hajy. Yslama-da şeýdip ýigrenç döredýärler yslam dinine. Aý şular hajy bolsa men ära musulmanam däl diýdirýärler-dä soň. Kemalyň bir million dollarlyk sagady bar oglum. Şu elindäkisi näçe käreý şuny bilýän barmy ýa şu sagada gowja serediň. Şu sagat näçe million dollarlykka? Gowja serediň hany. Şu gyzyl gyzyl sagat. 150 müň barmyka? Elindäki gyzylja sagada serediň hany. 100 müň dollar özüm alyp berdim diýýär. 500 manat berip, 800 manat berip adamlara wideo çekdirýäňiz-ä, gorkuzyp. Tak, urodyň sypatsyz, meýmenetsiz aýyraýyn-da şu taýdan. Bar, musoryňa git. Rolex bolsa 2 million bardyr diýýär. Gurbanguly ýok bolsa Gurbanguly ýok bolsa ýurda iň pes aýlyk 1000 dollar bolar diýýär. Hawa. Gurbanguly ýok bolsa halkymyz gowy ýaşaýar, hiç kim kösenmezem, garyplygam ýok bolar diýip ýazypdyr. Dogry aýtýaňyz. Aýdyljak zatlar aýdyldy watandaşlar. Ertir talybyň efirinde görüşeris. Bu jenaýata bu jenaýatyňam soňy nähilek bolýar? Henize çenlem oturýan bolsa bizem ýene aýtmaga dowam ederis. Çäre görmeseler, agyrsyna çydasalar müň ýaşasyn. Biz tanadyp bir galaly nähili ýurtda ýaşaýanyňyzy watandaşlar. Hawa. Ýöne bigaýratlar, binamyslar bize wideo çekýänler ine bu ölüm üçin wideo çekmezler. Bolmasa adamyň jany hemme zatdan gymmatly bolmaz. Adamyň jany. Adam diýilýän zadyň özi dünýäniň ependisi. Dünýäniň ependisi adam. Haýwanlar, ot, tebigat, howa, deňiz, güneş, planeta adama hyzmat edýär. Bir adamyny öldüren tutuş adamzady öldüren ýalydyr diýilýär şoň üçin. Bizde welin birnäçe adamlar öldürilip dur. Bu zatlaryň soňy bolar diýip hökmany suratda garaşýan. Ynsaply wyždanly adamlar wideo çekersiňiz diýip garaşýas. Eger çekmeseňiz milli howpsuzlyga we polisiýa gulluk edýändigiňizi subut edýäňiz. We ikiýüzlüdigiňizi subut edýäňiz. Indi çekiň bu zatlara-da wideo. Hawa. Ýutubda-da goýjak watandaşlar. Nesip bolsa şu gün ertir muny. Janyňyz sag bolsun. Hawa, Arkadaga şöhrat, Gahrymana şöhrat diýip ýazsyňyz. Gaýrat ediň, Arkadagyň gadagan eden TikTogynda gadagan eden VPN-i bilen ýazmaň. Ýa aýdyň, Arkadagym men ýazjak bolyn, arman VPN-im ýok-da. Siz girmek gadagan etdiňiz-dä diýiň iň bolmanda. Ýa-da milli howpsuzlyk sorasa. Hawa. VPN-im ýok. TikTogam gadagan etdiňiz, men-ä girmäne-de gorkýan diýiň wara. Hawa. Türkmenbaşy bolsady bu häzir gowy bolardymyka diýýän. Az bolýan aý ýok öwürlip bolmazdy. Öwürlip bolmazdy. Çünki olam hiç kim ynanman başlady soň o waka. Biziň parlamentden başga we bir çykalgamyz ýok. Parlament respublika geçmeli watandaşlar. 140 sany deputatlar ýurdy dolandyrmalam, mejlisde maslahatam etmeli, gerek bolsa Türkiýäň mejlisi ýaly gygyryşmaly, kagyz zyňyşmaly ýöne halk üçin kanunlar çykarmalylanym. Ýerine ýetiriji häkimiýetdenem mejlis talap etmeli. Şu kanunlary ýerine ýetir. Biri kanun çykarmaly, biri ýerine ýetirmeli. Kazyýetem aýratyn bolup, olam bir üçünji güýç bolup ýurtda. Kazyýet näme üçin öňünde ilik ýok kazylaň öňünde näme üçin ilik ýok? Çünki kazylar öňüni iliklemeli däl hiç kimiň öňünde şoň üçin ýok watandaşlar. Kazylaň öňünde şoň üçin ilik ýokdur üns berseňiz. Hiç kimiň öňünde öňüni ýapmaýar şeýdip. Öňüni ýapmaýar. Kostum jalbary bolan adamlaň iligi bardyr. Bolýa. Janyňyz sag bolsun watandaşlar. Samyrdama diýýän seni blok edýän. Bar ejeň nämesine tarap deport. Haçanda normalny at bilen normalny zatlar ýazmany öwrenseň şonda gelersiň. Hawa. Guýrugyňyza basdym bilýän. Ýene çekdiriň maňa wideo. Ýene. Men milli duýgusy bolan adamlardan ötünç soraýan. Ýöne olaram wideo çekip bilmeseler şu zatlara, olaryňam milli duýgusynyň ýokdugynyň subutnamasy. Şu zatlara wideo çekip bilseňiz, ana şol adamlardan men ötünç soraýan. Ýöne o prikaz boýunça buýruk boýunça işleýänlerden o siziň meni bagyşlaň siz ýaly 500 manada 800 manada eglip ýören şlýuha däl men. Siz gitdiňiz dänim hökümediň beren puluna ýa-da gorkujyňyza wideo çekdiňiz. Adamlar üstüňizden gülýärow siziň. Çekenler, wideo çekenler üstüňizden gülýärler men size aýdaýyn. Öl diýýär öli bilýän bolsaň diýýär. Üstüňizden adamlar gülýärem. Adamlar düşünip otyr çünki meniň nähak zat etmejegimi bilip otyr. Men baýdakdanam ýokarda tutýan adamzady. Siz baýdak bilen Gurhanam deňäp otyrsyňyz. Baýdak bilen Gurhanam deňäp otyrsyňyz arap. Bularyň baýdagam Gurhanam nyrhsyzdyr diýip daýynow haramzada. Goşgy düzen bolýa Kerim Hally. Ana men Kurhana görä hereket men edýän ekenim, sizä Kurhana görä ýaşaňyzok ekeni. Men Kurhana görä ýaşaýan ekenim, iň bolmanda hakykatlary bilseňizem gizlemäň diýýä Gurhan. Aýdýan men. Kerim Hally aýdyp görkezdim bir gezek. Siziň eliňize material berdim. Hommat aga üçin wideo çekiň indi. Eger şu wideony çekip bilseňiz, şu çeken adamlardan men ötünç soraýan. Liçno adyny tutup. Seniň eger ruhuňy ynjydan bolsam bagyşlanyň diýip. Ýöne ony edip bilmersiňiz. Ony edip bilmersiňiz. Ýa olar ýaly sizde mertlik ýok. Olar ýaly erdemlik ýok sizde. Bolýa. Birem bara gowy zat aýtjak. Oglan çagaňyz bolsa adyna Erdem dakyň. Ýaman owadan at görýän men şony. Erdem. Erdemli bolmak. Ýaman owadan at şo. Erdem. Bolýa janyňyz sag bolsun watandaşlar. Saglykda görşeliň. Ertir Talyp efir açýa. Talybyňkyda görşeris. Heýterlerim sizlerem görşeris. Milli howpsuzlyk sizlerede garaşýas. Polisiýa işgärleri sizlerede garaşýas. Hawa, ýene täze täze atlaram berjekdiris o taýda. Haýsy milli howpsuzlygyň işgärleri näme edip ýör, polisiýaňkylar näme edip ýör. Kim kime wideo çekdirdip ýör. Janyňyz sag bolsun watandaşlar saglykda görşeliň. Türkmenistanda birinji adam sen tutuş halky galdyran diýýär. Sag boluň minnetdar. Sag boluň. Allah sizem gorasyn enşallah. Allah bardyr bilimizi Allaha bagladyk. Şükürler bolsun. Ýüregimize guýupdyrlar şu zatlary wagtynda alypdyrys şol şol bilimi, şol ylymy. Şoň üçinem bizi dogry ýoldan ýitirmejek zatdyr şol. Bor onda watandaşlar saglygyňyz. Alyşer Türkmenistana gitdimi? Ýok-ow watandaşlar. Ýok zatlar tapmaň. Ýaňy bir türk watandaşam geldi, deputat bilen bir görüşmegim bar diýdi indiki hepde. Şoňa barjak, şo taýda-da gozgajak şu meseläni diýdi. Deputata çenli çykjak diýdi, Türkiýäň deputatlaryny. Tagam çykyldy ýeneräkleri-de ýöne ýene-de şu näçe ýerden tutmaly-la watandaşlar, bir ýerden däl-de. Diňe bir adwokata seredip oturmaly dälde iki ýerden üç ýerden ministr, deputat, adwokat ugradyp durmaly. Maňa zapros ibermäň bilelikde efir diýip men efiri tagam ýapjak bolup durun. Bolýa sag boluň onda watandaşlar saglygyňyz saglykda görşeliň Allah sizem gorasyn maşgalaňyza agzybirlik dileýän sag boluň.